Joş Makdauell we Şon Makdauell ýöne bir agaç ussasy däl. Giriş Bir wagtlar, 1976-njy ýylda men 12 sany depderçe, 48 sagat boş wagt we kän kofe bilen ýaraglanyp, ýöne bir agaç ussasy däl atly size mälim bolan kitabymy ýazmaga başlanymda, onuň Isanyň yzyna eýerijilere öz imanlary babatdaky soraglara jogap bermäge we Isanyň tassyklamalaryny çyn ýürekden öwrenmäge synanyşýanlary ruhlandyrar diýip umyt edipdim. Men hatda özümi hudaýsyzlykdan imana bolan şahsy ýol baradaky taryhyň 15 milliondan hem köpräk nusga bilen bütin dünýä ýaýraýar, ýüze golaý dile terjime ediler we imanyň mümkinçiliklerini has çynlakaý öwrenmeklige okyjylara ruhlandyrar diýip arzuw hem etmändim. Haçanda kimdir biri öz durmuşyny meniň kitabymyň üýtgändigi hakynda gürrüň bereninde, men mundan lezzet alyp kiçigöwünlilik bilen şatlanýaryn. Ýöne men Ýöne bir agaç ussasy däl atly kitabymyň ilkinji gezek peýda bolanyndan bäri dünýäde näçe zatlaryň bolup geçendigine haýran galýaryn. Isa Mesihiň taryhy şahsyýetine nuruny saçýan açyşlar edildi we häzirem dowam etýär. Meşhur medeniýetde imanyň soňy we Hudaýyň heläkçiligi hakda edebiýatlar çap etýän täze hudaýsyzlar peýda boldy. Häzirki zaman nesliň has täze problemalary we saýlawyň täze mümkinçilikleri bilen iş salyşýandygyna seretmezden, ol, Isa kim? Onuň Hudaýyň Ogludygyna nähili subutnamalar bar? Eger-de, bu hakykat bolsa-da, onda bu meniň durmuşymy nädip üýtgedip biler? diýen soraglary bermegini dowam etýär. Şunuň bilen baglanyşyklykda, men Ýöne bir agaç ussasy däl atly kitabymy 21-nji asyra degişlilikde täzelemegi çözdüm. Şonuň üçin hem men meşhur lektor, mugallym we Mukaddes Kitaby işlerini goraýjy bolan oglum Şondan bu kitabyň üstünde özüm bilen bile işlemegini haýyş etdim. Soň özüniň baý akademik bilimlerini, onuň filosofiýa we ylahyýet magistri derejesi bar, şeýle-de özüniň ýazyjylyk tejribesini ulandy we şeýdip, imany biziň postmodernizm döwrümize teklip etmäge maňa kömek etdi. Biz bilelikde täze baby ýazdyk, ara alyp maslahatlaşmak üçin materialy we soraglary işläp düzdük. Mowzuga täze garaýyş bilen seretdik. Netijede täze redaksiýa peýda boldy. Ýöne onda barybir başdaky faktlara jikme-jik seretmeklik we hakykady çyn ýürekden agtarmaklyk saklanyldy. Şon ikimiz bu kitabyň ruhy aýdyňlygy agtarýan täze nesle özüniň özgerdiji täsirini etmegini çyn ýürekden isleýäris. Birinji bap. Meniň taryhym. On üçünji asyryň filosofiýa Foma Akwinskiý her bir jan bagt bilen durmuşyň manysyny küýseýär diýip ýazypdyr. Ilkinji gezek bu küýsegi men ýetginjek wagtym duýupdym. Men bagtly bolmagy isledim. Öz durmuşymyň maňa eýe bolmagyny isläpdim. Meni her bir adamy birahat etýän üç sorag aladalandyrýardy. Men kim? Men näme üçin ýaşaýaryn? Men nirä barýaryn? Men bu soraglara jogap almak isleýärdim. Şonuň üçinem hem entek ýaş talypkam bulara jogap gözleýärdim. Men öz pikirimçe imanly diýip hasap eden adamlarymyň arasynda ulaldym. Şonuň üçinem ähli öz soraglaryma ýygnakda jogap tapyp bilerin diýip çözdüm. Şeýdip hemmelerden hem erjellik bilen ýygnaga gatnap başladym. Men daňdanam, gündizem, hatda agşamlaryna-da ýygnaga gatnardym. Emma men başga ýygnagy saýlan bolsam gerek, çünki men özümiň onuň içinde başyndakysyndan erbet duýardym. Men Miçigan ştatynyň fermeriniň maşgalasynda ösüp ulalypdym we özüme, Eger bir zat işlemese, onda o zatdan azat bolmaly diýýän aň-düşünjeli oňa pikirini miras alypdym. Şonuň üçin men dinden boýun towladym. Onsoň durmuşymyň manysyny gözlegde özüme bilim kömek eder diýip çözdüm we uniwersitete okuwa girdim. Tizara men professorlaryň iň halanylmadyk talyby boldum. Men olaryň otaglaryna kürsäp girip. öz soraglaryma jogap bermeklerini talap etýärdim. Olar meni uzakdan görüp, çyralary öçürýärdiler, perdeleri ýapýardylar we gapylary bekleýärdiler. Uniwersitetde kän zady öwrenip bolýar. Emma men özümiň agtarýan jogaplarymy tapyp bilmedim. Professorlarda-da, meniň talyp ýoldaşlarymda-da meniňki ýaly lapykeçlikler we jogaby alynmadyk soraglar bardy. Bir gezek men talyp şäherçesinde köýnegine Meniň yzym bilen gitmäň, men azaşdym diýen ýazylgy bir oglany gördüm. Şonda men uniwersitetdäkileriň hemmeleriniň-de şeýle ýazylgy köýnek geýmelidikleri hakda oýlandym. Men özüme bilimiň kömek edip bilmejekdigini çözdüm. Onsoň men jemgyýetde abraýa eýe bolmak bilen, bagt we durmuşymyň manysyny taparyn diýip, oýlandym. Nähilidir bir ajaýyp iş tapyp, oňa özümi bagyş edip, bütin uniwersitetinde şöhratlanmak isledim. Uniwersitetdäki iň tanymal adamlar talyp liderleridirler. Hut olar maddy soraglara ýolbaşçylyk etýärdiler. Şonuň üçin men talyp guramalarynda dürli wezipeleri eýelemekligi gazandym. Talyp şäherçesinde hemmeleri tanamak, wajyp kararlary kabul etmek, öz islegiň boýunça leksiýalary we dürli çäreleri gurnap uniwersitetiň we talyplarynyň serişdelerini paýlaşdyrmak gaty gyzyklydy. Emma özüniň wajyplygynyň duýgusyndan gelýän şatlyk tiz geçip gitdi. Düýnki geçen gije sebäpli, adatça, kelle agyry bilen oýanýardym we ýene-de şeýle bäş gijäni geçirmelidigi hakynda men gorky bilen oýlanýardym. Duşenbeden anna çenli men manysyz enteýärdim. Diňe anna, şenbe we ýekşenbe gününiň oturyşyklary bilen ýaşaýardym. Duşenbe güni bolsa bu manysyz döwür ýene-de başlanýardy. Men öz durmuşymyň manysyzdygyny boýun almaýardym. Men beýle ederden gaty tekepbirdim. Hemmeler meniň uniwersitetde iň bagtly adamdygym hakda pikir etýärdiler. Olar meniň bagtymyň hakyky däldigi hakda güman hem etmeýärdiler. Meniň bagtym ýagdaýlara baglydy. Eger bary şowly bolsa, men özümi gaty oňat duýardym. Eger-de bary şowsuz bolsa, onda men özümi işi şowuna düşmedik adam hasaplaýardym, ýöne muny hiç kime görkezmeýärdim. Men tolkunlaryň erki bilen hereketlendirilýän okeandaky gaýygy ýatlaýardym. Mende rul ýokdy, şeýle-de gözegçilik hem ugur ýokdy. Emma men töweregimde başgaça ýaşaýan hiç kimi-de görmeýärdim. Özüme nädip başgaça ýaşap bolýandygy hakynda gürrüň berer ýaly adam tapyp bilmeýärdim. Men heläkçilige sezewar bolýardym. Ýok, hatda ondanam beter şol wagtlar alyp baran durmuşymy beýan eder ýaly has güýçli söz bar, dowzah. Takmynan şol wagtlar men sekiz talyp bilen iki mugallymdan ybarat bolan bir topar adama üns berdim. Olar beýlekilerden gaty tapawutlanýardylar. Olar edil özleriniň kimdiklerini we nirä gitýändiklerini bilýän ýalydylar. Berk ynamly adamlary tapmak ýakymly. Olar bilen gürrüňdeş bolmaklyk maňa ýaraýar. Hatda olaryň ynamlary bilen men ylalaşmaýan hem bolsam, şonda-da bir zada ynanyp, öz ynamlarymy berk tassyklaýan adamlar maňa ýaraýar. Maňa ähli zat düşnükli boldy. Bu adamlarda mende bolmadyk zat bar. Olar juda bagtlydylar. Olaryň bagty uniwersitet durmuşynyň aladalary bilen ýagdaýlaryna bagly däldi. Olaryň bagty hemişelikdi. Olarda saglygyň içki çeşmesi bar ýalydy we men hut şol çeşme hakda oýlanmaga başladym. Bu topardaky ýene bir zat olaryň biri-birlerine bolan gatnaşyklary we özlerini alyp baryşlary meniň ünsümi özüne çekdi. Olar hakykatdan-da çyn ýürekden biri-birlerini söýýärdiler. Diňe bir biri-birlerini däl, eýsem öz toparlaryna girmedikleri-de söýýärdiler. Ýok, bu ýöne boş gürrüňler däldi. Bu adamlar daş-töweregindäkileriň mätäçliklerini we problemalaryny çözmäge kömek edip, olaryň durmuşlaryna gatnaşýardylar. Meniň üçin bularyň bary asla özgedi. Emma meni olara güýçli çekýärdi. Adamlaryň aglabasy ýaly, haçanda men özümde ýok zada eýe bolmagy islänimde, ony nädip alyp boljakdygyna düşünmäge synanyşýaryn. Şeýdip, men bu geň adamlar bilen dostlaşmagy ýüregime düwdüm. Iki hepdeden soň men talyplaryň maslahatynda stoluň başynda oturyp. bu toparyň agzalary bilen gürleşdim. Gürrüň Hudaý hakda gitdi. Men gaty şübheçildim we özümi ynamsyz duýdum. Şonuň üçin hem gaharlandym. Oturyja arka berip, oturamda, bu gürrüňler özüme ýaramaýan ýaly alyp bardym. Mesihilik, Ha-ha, diýip men nägilelik bilen aýtdym. Bu, aň-düşünjeli adam üçin däl-de, pikirlenip bilmeýän gowşaklar üçindir. Elbetde, bu bütin batyrsyramaklygyň astynda özümiň täze tanyşlarymyň syryny bilmek islegim durdy. Emma özümiň mätäçligimiň neneň uludygyny görkezmeklige meniň tekepbirligim rugsat bermeýärdi. Bu mowzuk meni aladalandyrýardy. Emma men muny boýun almak islemeýärdim. Şonuň üçin men bir owadan talyp gyza tarap öwrülip, hemişe men ähli mesihi gyzlar owadan däl diýip hasaplaýardym, şeýle diýdim, Aýtsaňyzlaň, siz uniwersitetdäki beýleki talyplardyr mugallymlardan näme bilen tapawutlanýarsyňyz? Siziň durmuşyňyzy näme özgertdi? Bu gyz sarsman we çekinmän göni meniň gözlerime seretdi-de, özüniň talyplar şäherçesindäki aň-düşünjeli gürrüňdeşlik döwründe hiç-de eşitmek islemedik iki sözümi aýtdy, Isa Mesih! Isa Mesih! diýip men gaýtaladym. Haýyş etýän, beýle samsyklygy maňa aýtmasana! Men dinden doýgundyryn. Men ýygnakdan doýgundyryn. Men Mukaddes Kitapdan doýgundyryn. Ol gyz dessine garşy çykdy. Men din hakda däl, Isa Mesih hakda diýýärin. Gyz maňa özümiň hiç haçan bilmedik zadymy görkezdi. Mesihilik bu din däl. Din bu, adamlaryň oňat işler arkaly Hudaýa ýol goýmaga bolan synanyşygydyr. Mesihilik, bu Hudaýyň Isa Mesih arkaly adamlara gelmegidir. Men muňa ynanmak hakda pikir hem etmeýärdim. Ýöne gyzyň batyrgaýlygy bilen onuň ynamlylygy maňa täsir etdi we men şeýle gatnaşygym üçin ondan ötünç soradym. Emma men din bilen imanly adamlardan ýadadym diýip düşündirdim. Men munuň bilen umumy zada eýe bolmak islemeýärin. Şonda meniň täze dostlarym maňa akyla sygmajak zady teklip etdiler. Olar maňa Isanyň Hudaýyň Ogludygy, Onuň adam teninde, hakyky adamlaryň arasynda ýaşandygy, Onuň adamzadyň günäsi üçin haçda ölendigi, Onuň jaýlanyp, üç günden soň ölülerden direlendigi, Onuň häzirem diri bolup, adamlaryň durmuşyny şu gün hem üýtgedip bilýändigi baradaky tassyklamalaryny aň-düşünje taýdan jikme-jik barlag geçirmekligi teklip etdiler. Şonda men munuň degişmedigi hakda oýlanypdym. Meniň sagdyn düşünjäm mesihiligiň hyýaly rowaýatlarda esaslanýandygyny aýtýardy. Men diňe tentek adam Isanyň ölülerden direlendigi baradaky toslama ynanmaga ukyply diýip hasaplaýardym. Adatça men mesihileri kül-peýkum etmek üçin olaryň çykyşlaryna garaşardym. Eger mesihiniň beýnisinde egri-bugry gasyn bolup bilýän bolsa-da, ol ýekelikden ölerdi diýip oýlanýardym. Emma men dostlarymyň teklibini kabul etdim, ýöne muny esasan-da, olaryň nädogrulyklaryny subut etmek niýetim bilen etdim. Men bütin mesihi taryhy öz esasynda hiç hili esasa eýe bolup bilmez diýip ynamlydym. Men kanuny öwrendim we subutnamalar hakda käbir zatlary bilýärdim. Şeýdip men mesihiligiň esaslaryny jikme-jik öwrenip, onsoň bu dostlarymyň ýalan dinini derbi-dagyn etmäge synanyşdym. Men Mukaddes Kitapdan başlamagy çözdüm. Men şuny berk bilýärdim, Mukaddes Kitaba ynanyp bolmaýandygynyň jedelsiz subutnamalaryny tapdygym welin, mesihiligiň bütin ulgamy çagşar. Elbetde, mesihiler maňa öz kitaplarynda näme hakda ýazylandygyny, ýagny Isanyň boý gyzdan doglandygyny, Onuň täsinlikler döredip, ölülerden direlendigini aýdypdylar. Emma mundan näme peýda bar? Eger-de men Mukaddes Kitabyň taryhy taýdan şübheligini subut etsedim, munuň bilen birlikde men bütin mesihiligiň dini arzuwçylaryň boş arzuwdygyny subut ederdim. Men meselä çynlakaý çemeleşdim. Barlaglary ençeme aýlap geçirdim. Taryhy edebiýatlaryň kän ýeri bolan Ýewropanyň kitaphanalarynda işlemek üçin men hatda okuwymdan rugsat hem aldym. Ahyrynda men subutnamalary tapdym. Olar gaty kändi. Eger. Ol subutnamalary öz gözüm bilen görmedik bolsadym, onda men olara ynanmazdym. Netijede men diňe bir netijä gelip bildim. Eger men aň-düşünje taýdan dogruçyl galmagy isleýän bolsam, onda men Köne we Täze Ähtiň resminamalarynyň ähli gadymyýet resminamalaryndan taryhy taýdan dogrudyklaryny boýun almalydyryn. Eger bu subutnamalar anyk bolsa, onda Isa hakda, ýagny özümiň şol kiçijik gulçulyk astyndaky ýurduň göze ilmeýän şäherjiginden bolan Galyberse-de, özi hakda gaty ýokary pikirde bolan agaç ussasy bolan bu adam hakda näme diýip bolar? Men Isa Mesihiň ýöne bir agaç ussasy däldigini boýun almaga mejbur boldum. Ol özüni kim diýip atlandyrýan bolsa, hut şonuň özüdi. Bu barlaglar diňe bir meniň gatnaşyklarymy üýtgetmän, eýsem özümi bagt we durmuşymyň manysyny agtarmaga mejbur eden üç soraglaryma jogap tapmaga-da kömek etdi. Emma Pol Harweýiň aýdyşy ýaly, bu hakda biraz soň gürrüň ederis. Bu hakda men size kitabyň soňunda gürrüň bererin. Mesihiligiň hyýaly rowaýat, arzuwçylaryň boş arzuwy we sadalaryň ýalan däldigini bilmegiňiz üçin ilki bilen men özümiň barlaglarymyň döwründe esasy maglumatlarymy paýlaşmak isleýärin. Hawa, mesihilik hyýaly rowaýat, arzuwçylaryň boş arzuwy we sadalaryň ýalany däldir. Bu hakykat. Bu hakykaty boýun alyp, siziň hem tizara men kim, meniň etmeli işim näme, meniň maksatnamam näme diýen üç sany wajyp soraglara jogap tapjakdygyňyza kepil etýärin. Ikinji bap. Isa näme bilen beýlekilerden tapawutlanýar? Mukaddes Kitap we mesihilik bilen bagly bolan subutnamalary özümiň aýan edenimden biraz wagt geçenden soň, men Londonda takside barýarkam, sürüjä Isa hakda bir zatlar diýdim. Ol dessine maňa jogap berdi. Men din hakda gürrüň etmegi halamaýaryn, esasan-da Isa hakda. Ýaş mesihi gyzyň öz durmuşyny Isa Mesihiň özgerdendigi hakynda eşidenimde, edil şunuň ýaly özümiň jogap berendigimi ýatlaman bilmedim. Isa adynyň özi adamlary alada goýýan ýalydy. Bu at olary utandyrýar, gaharlandyrýar, mowzugy çalyşmaklyk islegini döretýär. Siz Hudaý hakda arkaýyn gürläp bilersiňiz we hiç kim hem gaharlanmaz. Emma Isanyň adyny tutuň welin, adamlar gürrüňini tamamlamak islärler. Näme üçin Isanyň ady bilen tapawutlylykda, Buddanyň, Muhammediň ýa-da Konfusiniň atlary adamlary gaharlandyrmaýar? Meniň pikirimçe, sebäp bu din serdarlaryň özlerini hudaýlar diýip atlandyrmadyklarynda bolsa gerek. Hut şu mowzukda Isa bilen olaryň arasynda uly tapawut bar. Isany tanan adamlar bu nasyraly agaç ussasynyň özi hakda täsin tassyklamalary aýdýandygyna tiz düşünýändirler. Özüni ýöne adaty pygamber ýa-da mugallym diýmeýändigi düşnüklidi. Ol açyk-aýdyň hudaýlyga bäsdeşlik etýärdi. Ol özüni halas bolma eltýän ýeke-täk ýol we günäleriň bagyşlanmagynyň ýeke-täk çeşmesi diýip görkezdi. Adamlar hem diňe Hudaýyň şeýle etmäge hakynyň bardygyny bilýärdiler. Köp adamlar üçin şu gün hem Isanyň özüniň Hudaýyň Oglulygy baradaky tassyklamasy çürt-kesik bolmagyna galýar. Biziň döwrümiz üçin bu gaty bolgusyz ýaly eşidilýär. Biz muňa ynanmak islemeýäris. Ýöne sorag biziň nämä ynanmak isleýändigimizde däl-de, Isanyň özüniň kim diýip atlandyrýandygyndadyr. Onuň bu tassyklamalary dogrumy? Ine, men özümiň uniwersitet dostlarymyň çakylygyny kabul edenimde, nämäni anyklamak isledim. Men Isany tassyklamalarynyň dogrudygynyň derejesini anyklamak maksadym bilen Täze Ähtiň resminamalary hakdaky maglumatlary ýygnap, olary öwrenip başladym. Ilki bilen men Isa Mesihiň Hudaýdygy baradaky tassyklamanyň arkasynda anyk nämäniň durandygyna düşünmek maksadym bilen, Isanyň Hudaýlygy diýen jümläniň derňewini geçirdim. Roçester ylahyýet seminariýasynyň öňki prezidenti Augustus N. Strong özüniň ulgamlaýyn ylahyýetinde Hudaýy edil Onda ähli zatlaryň öz gözbaşyny alýan, Onda bar bolan we Onda hem gutarýan çäksiz kämil Ruh hökmünde kesgitleýär. Hudaýyň şeýle kesgitlemesi diňe bir mesihiler däl, Eýsem musulmanlar bilen ýewreýleri-de goşmak bilen ähli teizmlere degişlidir. Teizm Hudaýyň şahsyýetdigini we onuň älemi oýlap döredendigini öwretýär. Şu wagt bolsa Hudaý älemi gorap, oňa ýolbaşçylyk etýär. Emma mesihi teizmde bu kesgitlemä ýene bir pursat goşulýar. Hudaý edil Nasyraly Isa höküminde tene eýe boldy. Isa Mesih bu at we familiýa däl. Hakykatda bu at hem titul. Isa ady Ýeşuwa grek sözünden gelip çykyp, Ýahwe halasgär ýa-da Reb halas etýär diýmegi aňlatýar. Mesih tituly mesh edilen diýmegi aňlatýan grek sözünden gelip çykýar. Ýewreýçe Maşiah, Danyýel dokuzynjy bap 26-njy aýaty seret. Mesih tituly patyşa we ruhany ýaly iki wezipä görkezýär. Başgaça aýdanymyzda, ol Isanyň Köne Ähit pygamberliklerinde wada berlen ruhany we patyşadygyny görkezýär. Bu tassyklama Isanyň şahsyýetine we mesihiligiň özüne dogry düşünmek üçin gaty wajypdyr. Täze Ähtde Mesihiň Hudaýdygy anyk aýdylýandyr. Isa hakda aýdylan tassyklamalaryň aglabasy diňe Hudaýa degişli edilip bilinýändir. Mysal üçin, käbir ýewreýlerde Isa göni Hudaý diýlen bu merhemet bize hudaýsyzlygy, dünýewi we höwesleri ret edip, mübärek umydymyz bolan Beýik Hudaý we Halasgärimiz Mesih Isanyň şöhrat içinde gelmegine garaşyp, Titus ikinji bap on üçünji, şeýle-de Ýahýa birinji bap Rimliler dokuzynjy bap bäşinji aýat, Ýewreýler birinji bap sekizinji aýat, Birinji Ýahýa bäşinji bap ýigriminji, 21-nji aýatlara seret. Mukaddes Kitapda ol babatda diňe Hudaýa degişli bolan kesgitlemeler ulanylýar. Isa edil öň hem bar bolan Ýahýa birinji bap ikinji aýata, sekizinji bap 58-nji aýata, on ýedinji bap bäşinji, 24-nji aýatlara seret. Hemme ýerde bar bolan Matta, on sekizinji bap, ýigriminji aýata, 28-nji bap, ýigriminji aýata, seret, ähli zady görýän, Matta, on ýedinji bap, 22-nji, 27-nji aýata, Ýahýa, dördünji bap, on altynjy, on sekizinji aýata, altynjy bap, 64-nji aýata seret. Ähli zady başarýan, Matta, sekizinji bap, 26-njy, 27-nji aýata, Luka, dördünji bap, 38-nji, 41-nji aýata, Ýedinji bap on dördünji on bäşinji aýata, sekizinji bap 24-nji 25-nji aýata, Ylham birinji bap sekizinji aýata seret. Baky durmuşa eýe bolan, Birinji Ýahýa bäşinji bap 22-nji aýat, on ikinji bap 20-nji aýata seret, höküminde görkezilendir. Isa diňe Hudaýa goýulmaly hormat bilen seždäni kabul etýär. Şeýtan bilen jedelde, ol, Öz Hudaýyň Rebbe sežde et diňe Oňa gulluk et diýip, ýazylgydyr diýýär. Matta dördünji bap onunjy aýat. Ol edil, Hudaý hökümine seždäni kabul etdi. Matta on dördünji bap 33-nji aýat, 28-nji bap dokuzynjy aýaty seret. Käwagtlar bolsa, özüne edil Hudaý höküminde sežde etmeklerini talap etdi. Ýahýa bäşinji bap 23-nji aýata, Ýewreýler birinji bap altynjy aýata, Ylham bäşinji bap sekizinji, on dördünji aýatlara seret. Isanyň yzyna erenleriň köpüsi ýeke-täk Hudaýa ynanýan imanly ýehudylardylar. Olar süňk we ýiliklerine çenli monoteistdirdiler, ýagny ýeke Hudaýa ynanýanlardylar. Ýöne aşakdaky mysallardan görnüşi ýaly, olar Isany edil tende gelen Hudaý höküminde boýun alýarlar. Özüniň giňişleýin rawinçilik Dini mugallymçylyk bilimine görä, resul Pawlus aslynda hudaýlyk häsiýeti Isa degişli edip, nasyraly adama sežde edip, oňa Reb diýip ýüzlenmeli däldi. Emma Pawlus hut şeýle etdi. Ol Isa Hudaý diýip, boýun alyp, şeýle diýýär, Özüňize we Reb Hudaýyň Öz gany bilen edinen ýygnagyny bakmak üçin, Mukaddes Ruhuň sizi içinde gözegçi edip goýan tutuş sürüsine göz-gulak boluň. Resullar işi, 20-nji bap, 28-nji aýat. Isa özüne kim diýip pikir etýändikleri hakda öz şägirtlerinden soranynda, Simun Petrus, Sen diri Hudaýyň Ogly Mesihsiň diýip jogap berdi. Petrusyň şeýle boýun almasyna Isa garşy çykmady. Tersine ol şägirdiniň sözlerini tassyklap, olaryň çeşmesine görkezdi. Sen diri Hudaýyň Ogly Mesihsiň diýip jogap berdi. Petrusyň şeýle boýun almasyna Isa garşy çykmady. Tersine, ol şägirdiniň sözlerini tassyklap, olaryň çeşmesini görkezdi. Sen bagtlysyň, eý, Ýunus ogly Simun! Çünki muňa saňa aýan eden ynsan däl-de, gökdäki Atamdyr. Matta on altynjy bap on ýedinji aýat. Isanyň ýakyn dostlarynyň biri bolan Marta oňa, Hawa, ýa Reb, men Seniň Hudaýyň dünýä inen Ogly Mesihdigine iman etdim diýýär. Ýahýa on birinji bap 27 ýedinji aýat. Nasyradan nämedir bir oňat zadyň çykyp bilmejekdigine ynamly bolan Natanaýel hem gönümenlik bilen Isa şeýle diýýär, Mugallym, Sen Hudaýyň Oglusyň, Sen Ysraýylyň Patyşasysyň. Ýahýa birinji bap 49-njy aýat. Haçanda irki şägirtleriň biri bolan Stefanusy taşlanlarynda, ol, Ýa Reb, Isa meniň ruhumy kabul et diýýär. Resullar işi, ýedinji bap 59-njy aýat. Ýewreýlere ýazylan hatyň awtory Ogly hakda, Eý Hudaý, Seniň tagtyň bakydyr. Ýewreýler birinji bap sekizinji aýat. Diýmegi bilen Mesihi Hudaý diýip atlandyrýar. Şeýle-de sizde imansyz diýip atlandyrylýan Tomusyň şaýatlygy bar. Belki-de Tomus talyp bolandyr. Tomus şeýle diýýär, Men onuň ellerinde çüýleriň yzyny görüp, şol yzlara barmaklarymy degirmesem, böwrüne elimi degirmesem, asla ynanmaryn. Ýahýa ýigriminji bap 25-nji aýat. Men oňa düşünýärin. Ol şeýle diýmek isläpdi, Diňläň, günde kimdir biri ölülerden direlýän we onsoňam özüne tende gelen Hudaý diýýän däldir. Eger siz meniň muňa ynanmagymy isleýän bolsaňyz, onda maňa subutnama gerek bolar. Tomusyň Isa hakdaky öz şübhelerini beýleki şägirtlere gürrüň bereninden sekiz günden soň, Isa gelip, olaryň ortasynda durdy-da, Size parahatlyk! diýdi. Onsoň Isa Tomusyň ýanyna baryp, oňa, Barmagyňy bu ýere degir, ellerimi gör, eliňi uzat-da, böwrüme degir, imansyz bolma, imanly bol diýdi. Ýahýa ýigriminji bap, 26 altynjy, 27 ýedinji aýat. Isa, Özüni Tomusyň Hudaýy diýip boýun alanyna garşy däldi. Ol Tomus onuň sežde edendigi üçin däl-de, imansyzlygy üçin käýedi. Bu ýerde tankytçy Isanyň Hudaýlygy baradaky tassyklamalaryň barynyň Isanyň özünden däl-de, beýleki adamlar tarapdan aýdylan diýip garşy çykyp biler. Isanyň döwründe ýaşan adamlar, edil şu günki biz ýaly ol hakda nädogry düşünjä eýediler. Adamlar oňa hudaýlygy degişli edipdirler. Emma Isanyň özi muňa hiç-de ymtylmandyr. Ýöne eger-de biz Täze Ähti ünsli okasak, onda Isanyň özüniň hem şeýle tassyklamalary edinendigi aýan ederis. Şeýle aýatlar Mukaddes Kitapda kän we olaryň manylary bizde şübhe galdyrmaýar. Isa özüni Hudaý diýip atlandyrypmy ýa-da ýok diýen soraga jogap tapmak maksady bilen Mukaddes Kitaby öwrenen bir telekeçi şeýle diýýär, Täze Äht okap, Isanyň özüni Hudaý diýip atlandyrmandyr diýen netijä gelmeklik bu gündiziň güni ýekeje-de bulutsyz mawy asmana seredip durup, Güni görmeýärin diýmek bilen barabardyr. Ýahýanyň Hoş Habarynda biz Isanyň ýehudylar topary bilen eden jedeli hakda okaýarys. Jedel Isanyň kesel adamy Sabat güni sagalandygy zerarly peýda bolýar. Ýehudylara Sabat güni işlemeklik gadagan edilipdi. Bu işi Sabat güni edenligi üçin ýehudylar Isany yzarladylar. Ony öldürjek boldular. Emma Isa olara, Meniň Atam henize çen işläp ýör, Men hem işleýärin diýip jogap berdi. Şu sebäpden, ýehudylar öňküden-de beter ony öldürmegiň küýüne düşdüler. Çünki ol diňe Sabat gününi bozmak bilen çäklenmän, eýsem, Hudaýa Atam diýip, özüni Hudaýa deňeýärdi. Ýahýa bäşinji bap, on altynjy, on sekizinji aýatlar. Siz maňa, Gulak assana, Joş, men intek hiç hili subutnamalary görmeýärin. Isa Hudaýa, Meniň Atam diýýär. Bolanda näme? Ähli mesihiler Hudaýa Atam diýýärler. Emma bu olary Hudaýyň adyna eýe bolmak isleglerini görkezýän däldir ahyryn diýip maňa garşy çykyp bilersiňiz. Emma Isanyň döwründäki ýehudylar Isanyň sözleriniň biziň gözden sypdyrýan manysyna düşünýärdiler. Haçanda biz nähilidir bir resminamany öwrenenimizde, biz bu resminamanyň iberilen adamynyň ýa-da adamlarynyň dilini we medeniýetini ünsden sypdyrmaly däldiris. Şu pursatda bolsa, gürrüň ýehudy medeniýeti hakda gitýär. Bu sözleri eşidýänler bolsa, ýehudy dini ýolbaşçylardyr. Isanyň sözlerinde dogrudanam bir zat bardy welin. Bu zat garşy çykmany döretdi. Şu sebäpden ýehudylar, öňküden-de beter, ony öldürmegiň küýüne düşdüler. Çünki ol diňe Sabat gününi bozmak bilen çäklenmän, eýsem Hudaýa Atam diýip özüni Hudaýa deňeýärdi. Ýahýa bäşinji bap on sekizinji aýat. Onuň sözlerine näme şeýle garşy çykmany döretdikä? Geliň, bu bölegi ünsli syn edip, 2000 ýyl mundan ozal Isanyň bu sözlerine ýehudylaryň öz medeniýetlerine nähili düşünendikleri hakda oýlanalyň. Bar gürrüň Isanyň biziň Atamyz diýmän, meniň Atam diýenindedi. Olaryň dilleriniň düzgünlerine laýyklykda, Isanyň bu sözleri onuň özüniň Hudaýa deňlige bolan talabyny aňlatýardy. Ýehudylar Hudaýa meniň Atam diýmeýärdiler. Eger-de diýenlerinde-de, hökman gökdäki sözüni goşýardylar. Emma Isa muny goşmaýar. Ol Hudaýa Meniň Atam diýmegi bilen ýehudylar tarapdan gönümel düşünilip bilinýän tassyklamany aýtýar. Isanyň, Meniň Atam henize çenli işläp ýör, Men hem işleýärin diýmegi ýehudy dinini ýolbaşçylarynyň göz alnynda has-da erbedi boldy. Ýagny Isa şeýle diýmegi bilen, özüniň etýän işini Hudaýyň etýän işi bilen bir hatarda goýýar. Bu onuň özüne Hudaýyň Ogly diýlen ada bolan talabyny tassyklaýardy. Netijede ýehudy ýolbaşçylarynyň Isa bolan ýigrençleri has-da güýjedi. Eger olar şu wagta çenli Ony ýöne yzarlan bolsalar, indi bolsa Ony öldürmäge synanyşýarlar. Isa özüniň Hudaýyň Ogly höküminde Onuň bilen deňdigini däl-de, eýsem Atasy bilen birdigini hem tassyklady. Iýerusalimde ybadathananyň açylyşynyň ýyllyk baýramy döwründe ýehudy ýolbaşçylarynyň käbirleri Isanyň ýanyna baryp, Ondan Mesih senmi ýa-da ýok diýip soraýarlar. Isa olara jogap berip, sözüni şeýle tamamlaýar, Atam ikimiz birdiris. Ýahýa onunjy bap otuzynjy aýat. Ýehudylar ony daşlajak bolup, ýene ýerden daş aldylar. Isa olara, Men Atam tarapyndan size köp ýagşylyklar etdim. Bularyň haýsysy üçin siz meni daşlajak bolýarsyňyz? diýdi. Ýahýa onunjy bap 31-nji, 32-nji aýatlar. Isanyň öz Atasy bilen birligi baradaky tassyklamasyna garşy ýehudylaryň näme üçin şeýle hereket edendiklerine siz geň galýansyňyz. Öz döwrüniň grek dilini bilýänleriň iň meşhury bolan A. T. Robertson şeýle ýazýar, Ýagny grek dilindäki bir sözi orta jynsdaky sözdür. Şeýlelikde bu ýerde gürrüň şahsyýet bilen maksadyň birligi däl-de, eýsem barlyk ýa-da tebigatyň birligi hakda gitýändir. Şeýle-de, Robertson ýene bu çürt-kesik tassyklama Isanyň Hudaý bilen özüniň, Ogluň, arasyndaky aýratyn gatnaşyklaň bolan talabynyň iň ýokary derejesidir diýýär. Bu sözlemde ýehudylaryň Isanyň özüniň Hudaýlygy baradaky tassyklamasyny aýdyň edişindäkileri mälim. Melburndaky Ridli kollejiniň öňki müdiri bolan Leon Morris şeýle ýazýar, Ýehudylar Isanyň sözlerini diňe Hudaýa dil ýetirmek höküminde bahalandyryp bilýärdiler we olar Onuň üstünden höküm çykarmak islediler. Kanunda Hudaýa dil ýetirme üçin daşlap öldürmeklik jezasynyň berilmelidigi hakda aýdylýardy, Lewiler ýigrimi dördünji bap, on altynjy aýada seret. Emma bu adamlar kanuna eýermek islemeýärdiler. Olar hökümetiň nähilidir bir karara gelmegi üçin Isa garşy günäkärleme taýýarlamaýardylar. Gazap donuny geýnen ýehudylar şol bir wagtyň özünde hem kazylar, hem-de jellatlar bolmaga synanyşýardylar. Hudaýa dil ýetirendigi üçin, ýehudylar Isany daşlap öldürmek isleýärdiler we bu olaryň Isanyň özüniň Hudaýdygy barada anyk düşünendiklerini aňlatýar. Emma biz näme üçin olar taklanyp, onuň tassyklamasy dogry bolup bilermikä diýip, oýlanmadylar diýip soraýarys. Isa özüniň Hudaý bilen bir tebigata we bir barlyga eýedigi hakynda hemişe aýtýardy. Ol, Meni tanaýan bolsaňyz, Meniň Atamda tanardyňyz. Ýahýa sekizinji bap on dokuzynjy aýat, diýip, batyrgaýlyk bilen tassyklady. Meni ýigrenýän, Meniň Atamy-da ýigrenýändir. Ýahýa on bäşinji bap ýigrimi üçünji aýat. Ata hormat goýanlar, Ogla-da hormat goýmalydyrlar. Ogla hormat goýmaýan adam, Ony ýollan Ata-da hormat goýýan däldir. Ýahýa bäşinji bap ýigrimi üçünji aýat. Bu aýdylanlardan Isanyň Özüni ýöne bir adam hasap etmändigi kesgitli görnüp dur. Ol Özüniň Hudaýa. deňdigini tassyklady. Isa Hudaýa ýöne ýakyn bolupdyr ýa-da ony gowy bilipdir diýip hasaplaýanlar, Onuň Ogla hormat goýmaýan adam, Ony ýollan Ata-da hormat goýýan däldir diýen sözleriniň üstünde gowuja oýlanmalydyr. Men Günbatar Wirginiýanyň uniwersitetleriniň birinde edebiýat sapagynda ders berýärkäm, bir professor meniň sözümi bölüp, Isanyň özüniň Hudaýdygyny aýtýan ýeke-täk Hoş Habar, bu Ýahýanyň Hoş Habary we ol iň soňky bolup ýazylypdyr diýdi. Soň ol özüni dowam edip, iň gadymy Hoş Habar bolan Markusyň Hoş Habarynda Isanyň özüni ýekeje gezek hem Hudaý diýip atlandyrmandygyny aýtdy. Muňa jogap edip, men Markusyň Hoş Habarynda Isanyň günäleri bagyşlamaga ukyplydygyny aýtýandygyny ýatlap geçdim. Isa olaryň imanyny görüp, Ysmaza, Oglum, seniň günäleriň ötüldi diýdi. Markus, ikinji bap, bäşinji aýat. Şeýle-de, Luka ýedinji bap, 48-nji, 50-nji aýatlara seret. Ýehudylaryň dini taglymatyna laýyklykda, diňe Hudaý şeýle diýip bilerdi. Işaýa, 43-nji bap, 25-nji aýatda, Günäleri bagyşlamak diňe Hudaýyň işi diýilýär. Haçan-da kanunçylar bu adamyň günälerini Isanyň bagyşlandygyny görenlerinde, olar gaty gaharlandylar. Bu adam näme üçin beýle gepleýär? Ol Hudaýa dil ýetirýär. Günäleri ýalňyz Hudaýdan başga kim ötüp biljek? Markus, ikinji bap, ýedinji aýat. Şonda Isa olardan, Ysmaza haýsyny aýtmak aňsat, Günäleriň ötüldi diýmekmi ýa-da Tur, düşegiňi al-da, ýöre diýmek diýip sorady. Wikilifiň Mukaddes Kitapda düşündirmesine laýyklykda, bu jogap berlip bilmeýän soragdy. Bu jümleleriň ikisini-de aýtmak aňsat, emma bularyň islendigini aýtmak üçin Hudaýdan güýç gerek. Elbetde, özüniň paş edilmeginden gaçmak islän ýalançy birinjini aýtmak aňsat diýip hasap ederdi. Isa özünde gerek bolan ygtyýarlygyň bardygyny hemmeleriň bilmegi üçin bu adama şypa berdi. Dini serkerdeler hem ony Hudaýa dil ýetirmekde günäkärlediler. Dallas Mukaddes Kitap seminariýasynyň düýbüni tutujy we onuň birinji prezidenti Lýuis Piri Jeffer şeýle ýazýar, Ýer ýüzünde hiç kim hem günäleri bagyşlamaga ygtybarly däldir. Hiç kimiň hem günäleri bagyşlamaga haky ýokdur. Özüne garşy günä edilenden başga hiç kim hem günäleri bagyşlap bilýän däldir. Haçanda Isa günäleri bagyşlanynda, ol adama degişli bolmadyk hukuklary ulandy. Hudaýdan başga hiç kimiň hem günäleri bagyşlap bilmeýändigi sebäpli, munuň yzysüre bu günäleri bagyşlan Isanyň Hudaýdygyny subut etýär. Biraz wagt men günäleriň bagyşlanmagy hakynda oýlandym, emma bu meniň üçin düşnüksiz bolup galdy. Bir gezek filosofiýa sapagynda men Isanyň Hudaýdygy hakyndaky soraga jogap berip, Markus ikinji bap bäşinji mysaly getirdim. Diňleýjilerimiň biri Isanyň günäleri geçendigi onuň Hudaýdygyny asla subut etmeýändigini aýdyp maňa garşy çykdy. Isa özüniň Hudaýdygyny talap etmezden, adamlaryň günälerini bagyşlap bilerdi diýip, bu diňleýji sözüni dowam etdi. Adamlar hemişe bir-birlerine bagyşlaýarlar. Bu adamyň aýdanlary hakda oýlanyp durup, men birden soraga jogap tapdym. Isanyň özüniň şeýle alyp barşyna, dini serkerdeleriň näme üçin şeýle jogap berendiklerine men düşündim. Hawa, adam, Men seni bagyşlaýaryn diýip biler. Eger siz maňa garşy günä eden bolsaňyz, onda men siziň günäňizi ötüp bilerin. Emma, eger siz kimdir birine garşy günä etseňiz welin, sizi bagyşlamaga meniň hakym ýok. Ysmaz adam, Isa atly adama garşy günä etmändi. Olar hiç haçan hem duşan däldiler. Ysmaz Hudaýa garşy günä edipdi. Onsoň Isa gelip, Öz ygtyýarlygy bilen seniň günäleriň ötüldi diýýär. Hawa, biz özümize garşy edilen günäni bagyşlap bileris. Emma Hudaýa garşy edilen günäleri Hudaýyň özünden başga hiç kim hem bagyşlap bilýän däldir. Isa bolsa hut şeýle etdi. Nasyraly agaç ussasynyň şeýle gödek tassyklamasyna ýehudylaryň beýle gaharlanandyklary geň zat däl. Özüniň günäleri bagyşlap bilýändigi baradaky tassyklamasy Isanyň diňe Hudaýa degişli bolan hukugy talap etmegin aňlatýardy. Isanyň özüniň Hudaýyň Ogly diýip atlandyran ýene bir başga pursat, onuň höküm ediş pursaty. Markus, on dördünji bap, altmyşynjy, 64-nji aýady seret. Şol höküm edilmede Isa özüniň Hudaýdygy barada. birnäçe has aýdyň tassyklamalary aýtýar. Baş ruhany mejlisiň ortasynda ýokaryk galyp, Isa sorag berip, şeýle diýdi, Sen asla jogap berjek dälmiň? Bu adamlaryň saňa garşy berýän güwäligi näme? Ol dymdy, hiç bir jogap bermedi. Baş ruhany ýene ondan, Mübärek Hudaýyň Ogly Mesih senmi? diýip sorady. Isa, Mendirin. Siz Ynsan Oglunyň gudratly Hudaýyň sagynda oturanyny, gögüň bulutlary bilen gelýänini görersiňiz diýdi. Markus on dördünji bap altmyşynjy 62 nji aýatlar. Ilki bilen Isa jogap bermek islemedi. Şonuň üçin ony ant içmäge mejbur etdiler. Isa jogap bermäge mejbur boldy. We Isanyň şeýle edendigine men gaty şat. Mübärek Hudaýyň Ogly Mesih senmi? diýen soraga ol tassyklama bilen jogap berdi. Isanyň gögüň bulutlary bilen gelýän Ynsan Oglulygy baradaky ýatlama Danyýel ýedinji bap on üçünji, on dördünji aýada görkezýändir. Gije şol görnüşimde Ynsan Ogluna meňzeş biriniň gögüň bulutlary bilen gelýändigini gördüm. Ol owaldan bar bolanyň ýanyna ýakynlaşyp, onuň huzuryna getirildi. Ähli halklar, milletler we uruglar oňa gulluk etsinler diýip, oňa hökümdarlyk, şöhrat we patyşalyk berildi. Onuň hökümdarlygy sowulmaz baky hökümdarlykdyr. Patyşalygy hiç wagt ýykylmajak patyşalykdyr. Giňden ýaýran ýalňyşlyga seretmezden, Ynsan Ogly jümlesi Isany adam tebigaty däl-de, eýsem onuň hut Hudaýlygy hakynda aýdýandyr. Haçan-da, Isa özüne Ynsan Ogly diýeninde, ol, elbetde, özüniň hudaýlyk häsiýeti hakynda aýdypdy. Özleriniň Isa onuň öz ornuny beriň atly kitabynda Rob Boýmen bilen Ed Komazewski munuň nädip Daniýeliň düýşüne dahylyň bardygyny düşündirýärler. Daniýeliň düýşündäki adam keşbine meňzeş bolan keşp özüniň kazylyk ygtyýaryna eýe bolup, baky patyşalyga hökümdarlyk etýär. Bu ýerde çüýreme we bagly bolmaklyk hakda hiç zat hem diýilmeýär. Keşbiň gögüň bulutlary bilen gelýändigi baradaky beýannama hem bu keşbiň hudaýlyk häsiýetini görkezýär. Çünki Köne Ähtiň beýleki ýerlerinde bulutlarda gezýän meňzetme diňe Hudaý üçin ulanylýar. Şeýlelik bilen, Danyýel ýedinji bap on üçünji aýata salgylanyp, Isa özüniň Hudaýdygyny tassyklady. Özüniň Hudaýyň tagynda oturyp, asyrlar boýy ähli adamlaryň üstünden ýokary ygtyýara eýe bolan kişidigini açyk-aýdyň aýan etdi. Ýehudy ýolbaşçylarynyň şeýle gazaplanandyklary geň zat däl. Isa özüne Hudaý diýip, ýehudy ýolbaşçylarynyň pikiriçe, ol Hudaýa dil ýetirdi. Isanyň şaýatlarynyň derňewi onuň özüne, birinji, mübärek Hudaýyň Ogly, ikinji, Hudaýyň sagynda oturyp, üçünji, bulutlarda geljek Ynsan Ogly diýip atlandyrandygyny görkezýär. Bu tassyklamalaryň her biriniň geljekki Mesihi hakdaky mese-mälimdir. Bu üç delilleriň döreden täsiri gaty wajypdyr. Ýehudy maslahaty bolan Sinedrion bu üç delilleriň hemmesine gowy düşünýär we baş ruhany geýmini ýyrtyp, Bize başga güwä nämä gerek? Markus on dördünji bap 63 nji aýat, diýýär. Olaryň bary bu sözleriň baryny Isanyň Öz agzyndan eşidipdirler. Isanyň özi özüni höküm etýärdi. Şkotland Ýardaky jenaýat derňewler bölümine başlyklyk eden ser Robert Anderson şeýle diýýär. Duşmançylykly gatnaşykdan başga hiç bir şaýatlyk şeýle oňat ynandyrýan däldir we Isanyň hudaýlyga bolan talaby onuň duşmanlarynyň hereketlerinden görünýändigi şübhesizdir. Biz ýehudylaryň sowatsyz ýabany adamlaryň bir taýpasy bolan däldiklerini ýadymyzda saklamalydyrys. Olar gaty sowatly we gaty hudaýhon halkdy. Bu günä ýöňkeme esasynda Sinedrion, ýagny bir asyryň beýik ýehudy filosofy Gamaliil we onuň tarsusly, ady belli bolan Saul atly şägirdini öz içine almagy bilen, ady belli dini serkerdelerden ybarat bolan bu beýik milli mejlis Isa jeza bermegi çözdi. Şeýlelik bilen, Isanyň özi hakda näme diýmek isländigi aýdyňdyr. Onuň jogabynyň özüni Hudaýa deňemek hökmünde ýehudylaryň kabul edendiklerini biz görýäris. Olarda iki mümkinçilik bardy, onuň tassyklamalaryny ýa Hudaýa dil ýetirme hökmünde kabul etmek ýa-da ony Hudaý diýip boýun almaklykdyr. Kazylar üçin bary aýdyňdy. Şeýle bir aýdyňdy welin, ýagny olar ony haja çüýläp, onuň üstünden güldüler. Çünki ol Hudaýa bil baglap, Men Hudaýyň Ogly diýipdi. Matta 27-nji, 43-nji aýaty seret. Kembrij uniwersitetiniň ylahyýet boýunça professory GB. Swit baş ruhanynyň ýyrtylan geýminiň manysyny düşündirýär. Şahsy nägilelik pursatlarynda geýimlerini ýyrtmagy kanun baş ruhana gadagan etýärdi, Lewiler onunjy bap altynjy aýat, 21-nji bap onunjy aýat. Emma kazy höküminde çykyş edende, özüniň ýanynda aýdylan Hudaýa dil ýetirmäge bolan özüniň elhenjini görkezmek maksady bilen ruhany geýimlerini ýyrtmalydy. Aljyraňňylyga düşen kazynyň birden ýeňillik tapandygy aýdyň. Degerli şaýatlyklary tapmaklygyň wajyplygy öz-özünden ýitdi. Günäkärlenýäniň özi özüni günäkärledi. Biz munuň adaty höküm edilme bolan däldigine düşünip başlaýarys. Ýurist Irwin Linton şeýle belläp geçýär, Günäkärlenýäniň eden işi däl-de, onuň şahsyýeti derňelýän höküm çykarma gaty geň. Isa garşy ýöňkelen günäkärlemeler, kazynyň ýanynda onuň günäkärdigine esas bolan boýun almalar ýa-da şaýatlyklar rim häkimi tarapyndan edilen soraglar, jeza berlen pursatyndaky haça ýazylan ýazgy bularyň bary Isanyň şahsyýeti we onuň kimdigi baradaky soraglar bilen baglydy. Mesih Mesih barada näme pikir etýärsiňiz? Ol kimiň ogly? Nýu-Ýorkuň ýokary sudunyň öňki işgäri Uilem Jeý Geýnor Isanyň höküm edilmegine bagyşlanan gürrüňinde şeýle diýýär, Ýagny Hudaýa dil ýetirmeklik Sinedrion tarapyndan Isa garşy ýöňkelen günäkärlemeleriň ýekejesi-de Ýahýa onunjy bap 33-nji aýata salgylanyp, Geýnor şeýle diýýär, Isanyň höküm edilip, Oňa jeza berilmeginiň ýeke-täk sebäbi Hudaýa dil ýetirmeklik bolandygy hoş habarlardan aýdyň. Isa adatdan daşary güýje eýedigini tassyklaýardy. Bu bolsa adamzat üçin Hudaýa dil ýetirmeklikdi. Sudlaryň köpüsinde günäkärlenýäni onuň eden işi üçin höküm etýärler. Emma Isa bilen beýle bolmady. Ony özüne kim diýen bolsa, hut şonuň üçin hem höküm etdiler. Isanyň özüniň Hudaý diýip atlandyrandygyny bize ynandyrmak üçin onuň üstünden çykarylan hökümiň özi ýeterli boldy. Onuň kazylary onuň bu tassyklamasyny eşitdiler. Haja çüýlenen güni hem onuň duşmanlary onuň özüne tendäki Hudaý diýendigini ýatlatýarlar. Şunuň ýaly baş ruhanylar-da kanunçylar we ýaşulular bilen ony masgaralap, şeýle diýişýärdiler, Özgeleri halas etdi, ýöne özüni halas edip bilmeýär. Ol Ysraýylyň patyşasy bolsa, goý häzir haçdan aşak insin-de, biz-de oňa iman edeli. Hudaýa sygynýardy. Hudaý ony halaýan bolsa, goý häzir ony halas etsin. Çünki ol, Men Hudaýyň Ogludyryn diýýärdi. Matta 27-nji bap, 41-nji, 43-nji aýatlar. Üçünji bap. Reb ýalançy ýa-da dälimi? Eger şu gün internetde Isanyň adyny gözlesek, dessine 181 million salgynama taparys. Diňe bir türkmen dilinde däl, beýleki dillerde hem. Eger-de Amazon com sahypasyna Isanyň adyny ýazsak, ol hakdaky kitaplaryň 261 474-sini taparys. Bizde şeýle bir kän dürli-dürli pikirler bar welin, şonda-da taryhy Isa ynanmagymyzy dowam edip bilerismi? Köp adamlar Isa hakda Hudaý höküminde däl-de, diňe oňat, ahlakly adam ýa-da kän çynlakaý hakykatlary aýdan akylly pygamber hakda pikir etmek isleýärler. Köplenç alymlar aň-düşünjeli pikir etmek arkaly ýeke-täk netijä gelip bolýandygyny aýtýarlar. Köpler bolsa, ýöne ylalaşyp, kellelerini yraýarlar we hatda özleriniň bu pikiriniň neneň ýalňyşdygyna düşünmek hem islemeýärler. Isa özüne Hudaý diýdi we onuň üçin özüne kim diýen bolsa, adamlaryň hem hut muňa ynanmaklary gaty wajypdy. Biz oňa ýa ynanýarys, ýa-da ynanmaýarys. Ol bize aralykda üçünji mümkinçilik galdyrmaýar. Onuň özüni kim diýip atlandyran bolsa, şeýle diýip atlandyrylan ýöne oňat adam ýa-da pygamberleriň biri bolup bilýän däldir. Şeýle hasaplamak üçin bizde mümkinçilik ýok we Isa beýle mümkinçiligi bize bermäge synanyşmandy. Kembrij uniwersitetiniň professory we bir wagtky agnostik. Karl Stiwens Lýuis muňa gaty gowy düşünýärdi. Ol şeýle ýazýar, Bu ýerde men adamlaryň käwagtlar men Isany ahlaklygyň beýik mugallymyny hökmünde kabul etmäge taýyn, emma hiç haçan hem onuň hudaýlyga bolan talabyny kabul etmerin diýip pikirlenilmän aýdan sözlerini saklamaga synanyşýaryn. Hut şu sözleri biz diýmeli däldiris. Adaty däl we Isanyň aýdan sözlerini diýen adam ýöne bir ahlaklygyň beýik mugallymy bolup bilýän däldir. Ol ýa-da däli bolmaly, edil özüne gaýnadylan ýumurtga diýýän ýaly, ýa-da ol dowzahdan çykan şeýtan bolmalydyr. Siz saýlaw etmelisiňiz. Ýa-da bu adam Hudaýyň Ogly bolupdyr we häzir hem bar, ýa-da ol däli bolupdyr. Lýuis sözüni dowam edip şeýle diýýär, Siz ony edil däli höküminde kowup bilersiňiz. Siz onuň ýüzüne tüýkürip, ony öldürip bilersiňiz. Ýa-da onuň aýaklaryna ýykylyp, oňa Rebbim we Hudaýym diýip bilersiňiz. Ýöne, geliň hamala ol ahlaklygyň beýik mugallymy bolupdyr diýen ýaly biderekligi diýmäliň. Ol bize beýle mümkinçiligi bermeýär. Ol beýle etmäge asla synanyşmady. 28 ýyllap Täze Ähtiň tankydy derňewi bilen meşgullanan Kembrij uniwersitetiniň professory PJA Hort şeýle ýazýar, Onuň diýýänleri özüniň şeýle bir beýany we bir bölegi bolupdy welin, olar Hudaýyň eli bilen ýazylan ýa-da pygamber tarapyndan aýdylan abstrakt hakykat ýaly maňa eýe däldi. Eger-de onuň diýýänlerinden onuň özüni aýryp taşlasak, onda onuň aýdanlarynyň bary dargap gider. Ýels uniwersitetiniň mesihiligiň taryhçysy bolan Kennet Skott Laturet bolsa, şeýle diýýär, Isa beýle tanymal eden onuň taglymatlary däl, ýogsa-da ony tanymal eder ýaly taglymatlary ýeterlidi. Bar gürrüň taglymatyň onuň şahsyýeti bilen birikmegindedi. Olary biri-birinden aýryp bolýan däldir. Laturet şeýle netije çykarýar, Injili ünsli okaýan her bir adam Isanyň özi bilen öz taglymaty bölünmeýän bir zatdygyny nygtandygy aýdyň bolýandyr. Ol beýik mugallymdy. Ýöne diňe bir beýik mugallym däl, onuň Hudaýyň Patyşalygy, adamyň özüni alyp barşy we Hudaý hakdaky taglymatlary gaty wajyp, emma olaryň düýp manysyny ýoýman, onuň özünden aýryp bolýan däldir. Isa özüne Hudaý diýdi. Onuň diýenleri ýa hakykat, ýa-da ýalan bolmalydy we Isanyň Siz maňa kim diýýärsiňiz? Matta on altynjy bap on bäşinji aýat. Diýip soranyndaky öz şägirdinden garaýşy ýaly, hemmeler hem onuň diýýänlerine hut şeýle ünsli bolmalydyrlar. Bu soraga jogabyň birnäçe mümkinçilikleri bardyr. Birinjiden, goý, diýeliň onuň hudaýlyga bolan talaplary ýalan bolupdyr diýeliň. Şeýle bolanda, bizde diňe iki mümkinçilik bar. Isa özüniň diýýänleriniň ýalandygyny ýa-da bilipdir, ýa-da bilmändir. Geliň bu mümkinçilikleriň her birini aýratyn derňäliň we bizde nähili subutnamalaryň bardygyna seredeliň. Isa ýalançy bolupmy? Eger Isa öz tassyklamalaryny aýtmagy bilen özüniň Hudaý däldigini bilen bolsa, onda ol ýalan sözläp, bilgiçleýin öz şägirtlerini aldapdyr. Emma eger ol ýalançy bolan bolsa, diýmek ol ikiýüzli hem bolupdyr. Çünki bahasynyň nähili bolýandygyna seretmezden, ak ýürek bolmalydygyny beýlekilere öwretipdi. Hatda ondan hem beteri, ol betniýetli bolupdyr. Çünki ol beýlekilere öz ykballaryny bakyýetde özüne ynanmalydyklaryny öwredipdir. Eger ol öz wadalaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa we bu hakda bilen bolsa, diýmek ol gaty erbet bolupdyr. Çünki öz şägirtlerine ýalan umyt beripdir. Ahyrsoňy ol samsyk hem bolaýmalydy, çünki hut hudaýlyga bolan talaby ony haja çüýlemäge alyp bardy. Hiç bolmanda soňky pursatda ol özüni halas etmek maksady bilen bu talabyny inkär edip bilerdi. Haçanda adamlar Isanyň ýöne ahlaklygyň oňat mugallym bolupdyr diýenlerini eşidenimde, gaty geň galýaryn. Geliň realist bolalyň. Nädip ahlaklygyň beýik mugallymy özüniň kimdigi baradaky gaty wajyp soraga nädip bilgeşleýin adamlary ýalana uýduryp bilerdi? Isa bilgeşleýin adamlary aldapdyr diýen netije biziň öz barada we onuň durmuşy bilen taglymatynyň netijeleri hakda bilýänlerimize laýyk gelmeýär. Isanyň ady wagyz edilen hemme ýerlerde adamlaryň we bütin halklaryň durmuşlary oňat tarapa öwrüldi. Arakhorlar arak içmesini taşladylar. Ogrular ak ýürek. Gaharly adamlar, söýgi geçirijiler we jenaýatçylar adalatly boldular. Beýik Britaniýanyň iň meşhur taryhçylarynyň biri we mesihiligiň aýgytly garşydaşy bolan Uilýam Lekki mesihiligiň dünýä etýän hakyky täsirini görüpdir. Ol şeýle ýazýar, Geçen şu on sekiz asyryň içinde bolup geçen ähli özgermeler arkaly adamlaryň ýüreklerinde hyjuwly söýgini döretmeklik mesihilige miýesser edipdir. Ol, Mesihilik ähli asyrlar, halklar, gylyk-häsiýetler we şertler üçin gaty täsir ediji boldy. Oňa diş etmekligiň ýöne bir beýik mysaly bolman, eýsem ony iş ýüzünde aýan etmeklik üçin güýçli itergi boldy. Bu şahsyýetiň eden işleriniň gysga üç ýylyň hakyndaky Ýönekeýje ýatlamalar adamzadyň dikelmegi we ýumşamagy üçin pelsepeçileriň ähli gürrüňleri bilen ahlakçylaryň çakylyklaryndan hem kän täsir etdi. Taryhçy Filip Şaff şeýle diýýär, Eger bu şaýatlyk hakyky bolmasa, onda ol görnüp duran Hudaýa dil ýetirmeklik ýa-da samsyklyk bolmalydyr. Birinji gipoteza hemmeler tarapdan boýun alnan Isanyň ähli sözlerinde we işlerinde aýan bolan Onuň ahlak arassalygyna we mertebesine laýyk gelmeýär. Şeýle aýdyň we sagdyn aňyň bolup duranynda şeýle wajyp soragda öz-özüňi aldamaklyk hem mümkin zat däl. Sagdyn düşünjäni hiç haçan ýitirmedik biri nädip işjeň we däli bolup bilsin? Günüň bulutlardan ýokary bolşy kimin, ol hem ähli kynçylyklardan we yzarlamalardan üstün bolup, olara arkaýynlyk bilen döz geldi. Ol küşgürjilikli soraglara hemişe-de akyldarlyk bilen jogap berdi. Ol arkaýynlyk we aň ýetirmeklik bilen özüniň haçda öldüriljekdigini, üçülenji güni ölümden direljekdigini, Mukaddes Ruhuň injekdigini, Iýerusalimiň derbi-dagyn ediljekdigini öňünden aýtdy we onuň aýdanlarynyň bary ýerine ýetdi. Şeýle gaýtalanmajak doly yzygiderli, kämil ynsany, şol bir wagtyň özünde, beýikligi boýunça ynsanlykdan gaty üstün bolan şahsyýet ýalan ýa-da oýlap tapylan bolup bilmezdi. Şeýle ýagdaýda aýdylyşy ýaly, şahyr gahrymandan has-da beýik boldy. Isany oýlap tapmak üçin Isadan hem uly bolmaly. Başga bir ýerde, Şaf Isanyň ýalançy bolmandygyna has-da ynandyryjy subutnama getirýär. Logikanyň sagdyn düşünjäniň we tejribäniň hatyrasyna, ýalançy, ýagny aldawçy, öz-özüni söýýän, günäli adam nädip başdan ahyryna çenli taryhda arassa we mertebeli şahsyýetiň keşbini şeýle hakyky ýagdaýda oýlap tapyp bildikä? Nädip ol deňi-taýy bolmadyk oňat işleriň we ahlak taýdan beýikligiň meýilnamasyny düzüp, ony ýerine ýetirip bildi? Öz halkynyň we döwrüniň güýçli ynamlaryna seretmezden, nädip ol bu meýilnamanyň hatyrasyna öz janyny pida etdi? Eger Isa adamlaryň öz yzyna eýerip, özüniň Hudaýdygyna olaryň ynanmaklaryny islän bolsa, onda näme üçin ol ýehudylara bardy? Uly bolmadyk ýurtdaky az ilatly, owadan bolan adaty agaç ussasy näme üçin beýle etsin? Ýeke-täk Hudaýa berk ynanýan halka barmak nämä gerekdi? Näme üçin Isa kän hudaýlara we olaryň butlaryna ynanýan Müsüre ýa-da Gresiýa barmady? Isa ýaly ýaşan, Isa ýaly tälim beren, Isa ýaly ölen ýalançy bolup bilýän däldir. Geliň başga mümkinçilige seredeliň. Isa samsyk boldumy? Eger siz Isanyň ýalançy bolandygynyň mümkin däldigi hakdaky netijä gelen bolsaňyz, ol özüni Hudaý hasaplap azaşan dälmikä? Ahyrsoňy akýürek bolubam, ýalňyşyp hem bolýandyr. Ýöne biz şuny berk ýadymyzda saklamalydyrys. Eger-de adam ýalňyşyp, özüni Hudaý hasaplaýan bolsa, aýratynam, ýeke Hudaýa ynanylýan jemgyýetde we hemmeleriň ykballarynyň diňe özüne baglydygyny tassyklaýan bolsa, onda bu ýöne bir hyýaly islegler däl-de, eýsem öz-özüni aldamaklyk we däliniň samsyklygy hem bolýandyr. Isa Mesih däli bolup bilermi? Şu gün özüni Hudaý diýip hasaplaýan adama, edil özüne Napoleon diýýän adama bolşy kimin serederdiler. Biz ony özüni aldaýan däli diýip hasaplap, Entäk ony hiç kime zyýan ýetirip ýetişmäkä, ony däliler öýüne iberdik. Ýöne Isanyň hereketlerinde şeýle däliligi tassyklaýan hiç hili kadadan çykma ýa-da geň zat görmeýäris. Eger ol däli bolan bolsa, onda onuň özüniň alyp barşy. we özüne erk edip bilmekligi gaty geň galdyryjy bolupdyr. Meşhur psihiatrlar Artur Noýs bilen Lorens Kolb özleriniň Häzirki döwür kliniki psihiatriýa atly işlerinde däli adamy hereketjeň durmuş ýagdaýlaryna däl-de, edil autizme ýykgyn bolan adam höküminde beýan etýärler. Däli adam hakyky dünýäden gaçmak isleýär. Geliň, hakykata göni bakalyň. Adaty adam üçin özüni Hudaý diýip yglan etmeklik, bu hakyky dünýäden gaçmaklykdyr. Isa hakda bilenime esaslanyp, onuň akyl taýdan sagdyn däldigini göz öňüne getirmek kyn. Ol şu wagta çenli aýdylan parasatly sözleriň iň parasatlylaryny aýtdy. Onuň sözleri köpleri akyl taýdan gulçulykdan azat etdi. Makaster ylahyýet kollejiniň ulgamlaýyn ylahyýet professory Klark N. Pinok şeýle soraýar, Ýogsa ol özüniň hususy beýikligi hakdaky arzuwlar bilen özüni aldap, ruhy hassa, bilmän, aldaýan we däli bolaýdymyka? Emma onuň taglymatynyň çuňlugy, onuň akyl taýdan bütinleý sagdyndygy hakda aýtýar. Eger-de biz onuň ýaly akyl taýdan sagdyn bolsadyk, Kaliforniýa uniwersitetiniň bir talyby onuň psihologiýa professorynyň sapakda şeýle diýýändigini aýtdy, Meniň müşderilerimiň köpleri üçin Mukaddes Kitaby ellerine alyp, Isanyň taglymatlaryndan käbir zatlary okamaklyk ýeterli bolar. Bu olaryň mätäç bolýan ruhlandyrmalarynyň barydyr. Psiholog doktor Gerri Kollins şeýle düşündirýär, Isa söýgüden doludy, emma özüniň ejirlerine özüne päsgel bermegine rugsat bermedi. Özüni dabaraly märekäniň gurşandygyna seretmezden, ol tekepbir däldi. Özüniň durmuşynyň ýönekeý bolan däldigine seretmezden, ol sabyrlylygy saklady. Ol özüniň näme etýändigine we nirä gitýändigine hemişe-de özüne hasap berýärdi. Ol adamlar hakda alada etýärdi. Şol sanda, Ol şol jemgyýetde ikinji derejeli hasaplanylýan aýallar we çagalar hakda hem alada etdi. Ol adamlaryň günälerine gözüni ýumman, olary kabul etmäge ukyplydy. Ol adamlar üçin wajyp bolan jogaplary berip, olaryň mätäçlikleriniň öwezini dolýardy. Umuman, men Isanyň özümiz üçin mälim bolan akyl taýdan kesel bilen kesellemesiniň hiç hili alamatlaryny görmeýärin. Ol meniň tanaýanlarymdan, şol sanda meniň özümden-de has sagdyn bolupdyr. Isanyň taglymatynyň çuňlugyny duýan psihiatr JT. Fişer şeýle tassyklaýar, Eger-de, şu wagta çenli mälim bolan iň tanymal psihologlar bilen psihiatrlaryň makalalarynda akyl taýdan arassalyk temasynda ýazanlarynyň ählisini ýygnamaga synanyşsaň, ýagny bularyň baryny bir ýere ýygnap, olaryň üstünde oňatja işläp, olardan ähli boş sözleri aýryp, onsoň munuň üstüne iň meşhur şahyrlaryň bize beren akyldarlyklarynyň ujypsyzjasyny goşsaň, onda Isanyň dagdaky wagzynyň tagaşyksyz we doly däl beýannamasyny alarys. Deňeşdirilende bolsa, bu Isanyň dagdaky wagzynyň asyl nusgasyndan has erbet bolar. 2000 ýyllap dünýä adamlaryň şeýle ýadaman we ýere urunýan soraglarynyň baryna jogaplary elinde saklap dur. Ine, optimizmden, akyl taýdan saglykdan we kanagatlanmadan doly bolan adamyň üstünlikli durmuşynyň meýilnamasy. Karl Stiwens Lýuis şeýle ýazýar, Isanyň durmuşyna, sözlerine we eden täsirine mesihilikden başga hiç hili düşündirme bermek taryhy taýdan gaty kyn. Çuňluk bilen sagdynlygyň arasyndaky gapma-garşylyk, eger ol dogrudanam Hudaý bolmadyk bolsa, onda onuň ahlak taglymaty bilen şol beýikligi küýsemekligine başga kanagatlandyryjy jogap tapyp bolýan däldir. Şonuň üçinem adamyň geň galmasy bilen döreýän mesihilige garşy gipotezler yzly-yzyna biri-birini çalyşýar. Filip Şaff şeýle pikirlenýär, Asman ýaly dury, dag howasy kimin arassa, gylyç ýaly kesgir, kämil halda sagdyn we güýçli, hemişe ýaragly we hemişe özüne erk etýän, şeýle aň-düşünje özüniň hususy şahsyýeti we etmeli işi babatda şeýle çürt-kesik we çynlakaý aldanma düşüp bilerdimi? Muny göz öňüne getirmek gaty kyn. Isa Reb bolupmy? Mysal üçin, men Isa ýalançy we däli bolupdyr diýen netijä gelip bilmeýärin. Diňe bir mümkinçilik galýar. Ol özüni tassyklaýşy ýaly, Hudaýyň Ogly Mesih bolupdyr we bolmagyny dowam etýär. Emma, logika bilen subutnamalara seretmezden, köp adamlar beýle netijä gelmeýärler. Den Braun özüniň Kod da Winçi atly kitabynda şeýle ýazýar, Isany resmi taýdan Hudaýyň Ogly diýip boýun alyp, Konstantin Isany ygtyýarlygy jedelsiz bolan adam dünýäsinden daşardaky hudaýlyga öwürýär. Ýazyjy Braun Isa Mesihiň hudaýlygynyň Nikeý soborynda oýlanylyp tapylandygyna adamlaryň ynanmaklaryny isleýär. Bu faktyň biziň döwrümizde höwes bilen ara alnyp maslahatlaşandygyna seretmezden, taryhy resminamalary öwrenýän Mukaddes Kitaby barlaýjylaryň 99,9 göterimi muny ret etýärler. Ine näme sebäpden. Täze Ähit, Isanyň Hudaýdygyna bolan ynamyň iň gadymy şaýatlyklaryny özünde saklaýandyr. Ikinji baba seret. Bu resminamalaryň bary Isanyň durmuşynda bolup geçen wakalardan bary-ýogy birnäçe onýyllykdan soň, ýagşy, bir asyryň içinde ýazylyp, Nikeý soborynda 200 ýyldan hem gowrak ir ýazylypdyr. Olaryň dürli adamlar tarapyndan dürli maksatlar bilen ýazylandygyna seretmezden, hemmesiniň bir mowzuk bilen, ýagny Isanyň Hudaýdygy bilen birleşýändigine şübhe ýokdur. Nikeý soboryndan ir ýaşap geçen ýygnagyň atalary Täze Ähit döwründen soň ýüzünji ýyllarda, emma Nikeý soboryndan öň 325-nji ýylda ýaşap geçen irki mesihi akyldarlary bolupdyrlar. Olaryň arasynda Iustin Ejir çekiji, Antioniýaly Ignatiý we Irineý ýaly tanymal şahsyýetler bolupdyr. Olaryň bary biragyzdan Isany Hudaý hasaplapdyrlar. Ine, olaryň işlerinden käbir parçalar. Antioniýaly Ignatiý, Isanyň doglanyndan soň 110-njy ýyl, Tendäki Hudaý, adam keşbinde gelen Hudaýyň Özi, Iustin ejir çekiji, Isanyň doglanyndan soň 100 165-nji ýyllar. Hudaýyň ilkinji doglan Sözi bolmagy bilen, Ol Hudaýyň Özüdir. Irineý, Isanyň doglanyndan soň 177-nji ýyl, Ata, Hudaýdyr we Ogul hem Hudaýdyr. Çünki Hudaýdan doglanyň özi-de Hudaýdyr. Sardisli Militon, Isanyň doglanyndan soň 177-nji ýyllar töweregi. Ol adamdy, ýöne ol Hudaýyň Özüdir. Nikeý soboryndan öň hem Isany Hudaý hasaplandyklarynyň iň ynamly subutnamasy bolup, mesihi däl awtorlaryň aýdan sözleri bolsa gerek. Grek satira ýazyjysy Lukian Samosatskiý Isanyň doglanyndan soň 177-nji ýyllar töweregi we Rim gubernatory Pliniý Kiçi, 112-nji ýyllar töweregi, Isany mesihileriň Hudaý hasaplandyklary hakda aýdyň gürrüň berilýär. Mesihileriň Isa Hudaý hökümine ynanandyklary üçin, Pliniý olary yzarlapdyr. Onsoň Pliniý şeýle boýun alýar, Olar Mesihi Hudaý höküminde kabul edip, kesgitli günler daňa çenli ýygnanyşýarlar we nobatma-nobat aýdymlar aýtýarlar. Şu we başga-da kän faktlaryň esasynda Isa täzeden seredip atly kitabyň awtorlary şeýle netije çykarýarlar, Özüniň öň ynanmadyk zadyna ynanmaga mejbur etdirýän maslahata Konstantiniň eýeren bolmagyny göz öňüne getirmeklik iň oňat ýagdaýda samsyklyk bolardy. Haçanda men bu babyň mazmunyny ýehudylar ýa-da musulmanlar bilen ara alyp maslahatlaşanymda, olaryň jogaplary gaty gyzykly bolupdy. Men olara Isanyň Özi hakda aýdan tassyklamalaryny aýtýaryn. Onsoň olara şu üç ýalançy, däli ýa-da Reb mümkinçiligi teklip etýärin. Haçanda men olardan Isany ýalançy diýip hasap etýärsiňizmi diýip soranymda, olar, Ýok diýýärler. Haçanda men, Siz ony däli hasaplaýarsyňyzmy? diýip soranymda, olar, Elbetde, ýok diýýärler. Siz onuň Hudaýdygyna ynanýarsyňyzmy? Men demimi dürsäp ýetişmäkäm, olar maňa, Elbetde, ýok! Diýýärler. Ýöne dördünji mümkinçilik ýok. Gürrüň, mümkinçilikleriň haýsysynyň mümkindiginde däldir, çünki üçüsiniň islendigi hem mümkindir. Ýöne gürrüň şundadyr, bularyň üçüsiniň haýsysy hakykata has ýakyn? Siz Injili beýik ahlak mugallymlary bilen pygamberleriň işleri duran tekjede bir hatarda goýup bilmersiňiz. Beýle mümkinçilik ýok. Isa ýa ýalançy, ýa-da däli, ýa-da ol Reb, siz saýlaw etmelisiňiz. Siziň Isa babatdaky kararymyz biderek aň maşyklary bolmaly däldir. Resul Ýahýa şeýle ýazýar, Ýöne bular siziň Isanyň Hudaýyň Ogly Mesihdigine iman etmegiňiz we iman edip, Onuň ady bilen ýaşaýşa gowuşmagyňyz üçin ýazyldy. Ýahýa ýigriminji bap 31-nji aýat. Bary Isanyň Rebdiginiň peýdasyna aýdyň şaýatlyk etýändir. Dördünji bap. Ylym näme diýýär? Diňe ylmy tarapdan subut edip bolýan zat hakykat diýip, köp adamlar Isa Mesihe iman etmekden boýun towlamaga çalyşýarlar. Eger adam Isanyň Hudaýdygyny ýa-da Onuň ölümden direlendigini ylymy taýdan subut edip bilmeýän bolsa, onda 21-nji asyryň akyldarlary Ony Halasgär hökmünde kabul etmek islemeýärler. Filosofiýa ýa-da taryh sapaklarynda maňa köplenç, Siz muny ylmy taýdan subut edip bilýärsiňizmi? diýip sorag berýärler. Adatça men olara, Ýok, men alym däl diýýärin. Şonda men hemme talyplaryň gülüp biri-birlerine, Onda bu hakda diýere zat ýok ýa-da Bar zady ynam bilen kabul etmeli bolaýjaga meňzeýär. Köp iman göz öňünde tutulýar diýişýänlerini eşidýärin. Bir gezek men Bostona uçanymda, ýanymda oturan adama özümiň näme üçin Isanyň Hudaýdygyna ynanýandygymy gürrüň berdim. Biziň gapdalymyzdan geçip barýan uçarman gürrüňimizi eşidip, maňa ýüzlendi. Siziň imanyňyzyň bir ýetmezçiligi bar. Ol nähili ýetmezçilik? diýip, men ondan soradym. Siz ony ylmy taýdan subut edip bilmeýärsiňiz, diýip, ol hem maňa jogap berdi. Meni häzirki zaman adamlarynyň pikirlenişleriniň yzygidersizligi gaty geň galdyrýar. Bu uçarman eger bir zady ylmy taýdan subut edip bolmasa, onda bu hakykat däl diýýän söz döwrüniň wekilleriniň köplerine meňzeýär. Ýöne biziň hakykat höküminde kabul etýän faktlarymyzyň köpüsi ylmy usullara berlip bilýän däldir. Biz nähilidir bir taryhy gahrymany ýa-da wakany ylmy taýdan subut edip bilmeris. Emma bu subutnamanyň mümkin däldigini aňlatmaýar. Biz ylmy subutnama bilen meniň sud taryhy subutnamalar diýýänimiň arasyndaky tapawuda düşünmelidiris. Muny düşündirmäge maňa rugsat beriň. Ylmy subutnama, bir zadyň fakt hökmünde munuň dogrudygyna şübhelenýän adamyň bolmagynda wakanyň gaýtalamagy arkaly tassyklamagyna esaslanandyr. Bularyň bary barlag edilýän ýerde geçirilýär, bu ýerde syn edilýär, maglumatlar bellenip alynýar we gipotezler empiriki taýdan tassyklanylýar. Ylmy usul öz-özünden hadysalaryň we tejribeleriň barlagy bilen ýa-da ençeme gezek geçirilen synlamalara bagly. Garwardyň öňki prezidenti doktor Jeýms W. Kaunent şeýle ýazýar, Ylym bu tejribeler we synlamalar arkaly işläp taýýarlanylan düşünjeleriň we konseptual shemalaryň özara baglanyşykly hatarydyr we bu öz gezeginde indiki tejribeler bilen synlamalara eltýändir. Gipotezany barlag edilen tejribeler arkaly barlamak häzirki zaman ylmy usullarynyň esasy tehnikalarynyň biridir. Mysal üçin, suwuň ýüzünde sabyn ýüzmeýär diýip biri aýtýar. Men bolsa ýüzýär diýýärin we özümiň mamladygymy subut etmek üçin men şübhelenýäni aşhana alyp barýaryn. Legene 20 santimetr derejede we 28 gradusly suw guýýaryn, onsoň oňa sabyn atýaryn. Biz syn etýäris. Maglumatlary barlaýarys we meniň gipotezamy empiriki taýdan tassyklaýarys. Sabyn suwuň ýüzünde ýüzýär. Eger ylmy usul faktlaryň subutnamasynyň ýeke-täk usuly bolsady, onda siz özüňiziň agşam telewizor görendigiňizi ýa-da şu gün günortanlyk naharyny edinendigiňizi subut edip bilmezdiňiz. Siz barlanylýan ýerde bu bolan wakalary gaýtalap bilmersiňiz. Bu ýerde gürrüň sud taryhy diýilýän subutnamalar hakda gitýär we bu subutnamalar haýsydyr bir faktyň hakykatdygyna şübhelenmek üçin aň-düşünjeli sebäbiň ýokdugyny görkezýär. Sud taryhy subutnamalar şaýatlyklaryň üç görnüşine esaslanýandyr, dilden aýdylana, ýazylanlara we ýarag, ok ýa-da depderçe ýaly subutnamalara. Bu usul arkaly siz özüňiziň günortanlyk naharyny edinendigiňizi şübhesiz subut edip bilersiňiz. Sizi dostlaryňyz gördüler. Sizi restoran hyzmatkäri ýadynda saklady we sizde hasap kagyz saklandy. Ylmy usul diňe gaýtalanýan zatlar üçin ulanylyp bilinýändir. Ol şahsyýetleriň hakyky bolandygyny ýa-da taryhdaky wakalaryň dogrudygyny subut etmek ýa-da. ýalana çykarmak üçin ulanylyp bilinýän däldir. Ylmy usul bize, dogrudanam Jorj Waşington ýaşapmy? Martin Lýuter King adamlaryň hukuklary üçin göreşipmi? Nasyraly Isa kim bolupdyr? Barri Bond basketbol boýunça rekord goýupmy? Isa Mesih ölülerden direldimi? Diýen soraglara jogap bermäge kömek edip bilýän däldir. Bu soraglar ylmy usulyň mümkinçiliginden daşdadyr we biz olaryň hakykatdygyny taryhy taýdan subut etmelidiris. Başgaça aýdanymyzda, tebigatdaky gaýtalanýan hadysalary agtarmak we düşündirmek üçin synlama, maglumatlary ýygnamaga, gipotezlere, deduksiýa we tejribe bilen tassyklamaklyga esaslanan ylmy usul ölülerden direlmekligi subut edip bolýarmy? Ylym diňe garşy çykýarmy? Ylym Hudaýyň bardygyny ýalana çykaryp bilýärmi? diýen soraglara gutarnykly jogap berip bilmeýär. Indiki bapda meniň oglum Şon soňky diýenimiziň mümkindigine ynanýan täze ateistleriň tassyklamalaryna seredip geçeris. Bäşinji bap. Täze ateizm problemasy. Men Şon kafede wanilli süýt kokteýl içip otyrkam, özüne çekiji ady bolan kitap okap oturan bir ýaş aýala gözüm düşdi. Sary daşly kitabyň ýüzüne kümüş reňkli harplar bilen Hudaý beýik däl. Nädip din bar zady zäherleýär. Awtory Kristofor Hitçens. Şeýle haýbatly ady okap, gyzyklanyp men kitabyň näme hakdadygyny aýaldan soramagy ýüregime düwdüm. Ol höwes bilen maňa diniň dünýä taryhynda iň beýik ýamanlyk bolandygy, ylmyň, ynamyň doly samsyklykdygyny subut edendigi we adamlaryň hudaýsyz hem oňat bolup bilýändikleri hakda kän gürrüň berdi. Bu ýaş aýal mamlamy? Belki-de din dogrudanam adama päsgel berýändir? Ylym, Hudaýyň ýokdugyny subut edip bildimi? Eger hemmeler ateist bolsalar, dünýä oňat bolarmyka? Ateizm, elbetde, täze zat däl. Isa Mesihiň gelmezinden müň ýyl ozal ýaşap geçen Dawut şa öz ýüreginde Hudaý ýok diýip aýdan adamy beýan edipdir. Mezmur on üçünji bap birinji aýat. Hudaýyň bardygyny ret etýän adamlar hemişe-de bardylar we hemişe-de bolarlar. Ateistler köplenç öz garaýyşlary hakda gürrüň etýärdiler. Emma biziň döwrümize çenli-de jemgyýetçilik pikirinde olaryň täsiri gaty az ýetýärdi. Ýaňy-ýakynda jemgyýetçilik sahnasynda başarjaň, erjellikden doly we gaty urşagan ateistleriň topary peýda boldy. Olaryň ateizmiň taryhyndaky täsiri gaty uly boldy. Bir ýyldan gowrak wagt içinde bu mowzuk barada üç kitap gaty meşhurlyga eýe boldy. Hüjümi Sem Harris özüniň Mesihi halka hat 2006-njy atly kitaby bilen başlady. Onuň yzyny Riçard Daukins Hudaýyň hyýalda göze görünmegi 2006-njy atly kitaby bilen dowam etdi we ahyrsoňy Kristofer Hitçens Hudaý beýik däl 2007-nji atly kitaby bilen at gazandy. Bu üç kitaplaryň hemmesi gowy satyn alnyp, eýýäm hepdeler däl-de, eýsem birnäçe aýlap gaty meşhur kitaplaryň içinde birinji orny eýeleýärler. Mysal üçin, Hudaý beýik däl atly kitap çap edileninden bir aýdan soň, Nýu-Ýork Taýms gazetiniň sanawynda iň meşhur kitaplaryň birinji ornuny eýeledi. Çap edileninden ýedi hepdäniň içinde onuň 300 müň nusgasy satyn alyndy. Täze ateistler diýilýänleriň täsiri diňe bir çaphana dünýäsinde giňden ýaýramady. Olar makalalar ýazyp, talyplaryň alnynda çykyş etdiler, söhbetdeşliklere gatnaşdylar, radio we telewideniýede çykyş etdiler, Ýutuba-da sansyz-sajaksyz wideolar goýdular. Olar Hudaýy agtarýanlary ençemesini aldawa saldylar, ençeme imanlylary ynamdan gaçyrdylar. Jemgyýetçilik pikirini bilmek üçin ýaňy-ýakynda geçirilen sorag-jogaplar amerikalylaryň gitdigiçe köpüsiniň özleriniň ateistler we agnostikler diýip atlandyrylýandyklaryny görkezdi. Täze ateistleriň maksatlary ýönekeý, ynamyň aň-düşünjeli esasyny dargadyp, Hudaýa ynanýanlary ynamdan gaçyrmak. Olar nämedir bir täze zat tapdylarmy? Olar Hudaýyň ýokdugyny subut etýän täze subutnamalary tapdylarmy? Täze ateizmi täze etýän zat näme? Täze äheňde aýdylan köne aýdym. Meşhur britan žurnalisti. Malkolm Makareç bir gezek şeýle diýipdir, Ýagny ähli täzelikler, bu bary-ýogy köne zatlary täze adamlaryň başdan geçirmekleridir. Bir zat täze bolup görnüp biler, emma bu, ol zadyň hakykatdanam täzedigini aňlatýan däldir. Täze ateizm mesihiligiň esaslaryny ýumrary ýaly, ylym, filosofiýa we taryh babatda hiç hili täze açyşlara eýe däldir. Täze ateistleriň delilnamalarynyň köp bölegi Fridriň Nişşe, Zigmund Freýd, Karl Marks we Britran Rassel ýaly köne ateistlerden alnandyr. Ýöne käbir gatnaşykda täze ateistler tapawutlydyrlar. Birinjiden, täze ateizm gaty arzan düşýär. Geçen döwürlerdäki ateistler Hudaýy inkär etmekligiň neneň agyr netijeleri berjekdigini gaty gowy düşünýärdiler. Olar biziň Hudaýsyz sowuk, garaňky we manysyz äleme eýe boljakdygymyza düşünýärdiler. Köne ateistleriň köpüsi Hudaýyň ölümini aglapdylar, çünki munuň günbatar medeniýetiniň esaslaryny dargatýandygyna düşünýärdiler. Ekzistensialist Alber Kamýu Hudaýyň ölüminiň manysy, şatlygy we ýaşamak üçin durmuşy mynasyp etýän ähli zatlary ýitirmekligi aňlatýandygyny boýun alypdyr. Täze ateistler tersine, Hudaýyň ölümine şatlanýarlar, ýöne dinden el çekip, gowy hatda oňat ýaşap bolýar diýip, täze ateistler pikir etýärler. Şeýle, ýumşak ateizm özüne çynlakaý seretmezlige alyp barýandyr diýip, Jorjtaun uniwersitetiniň professory Jon Ott aýtýar. Häzirki döwür täze ateistleri bir darwinizme eýerip, Santa Klausdan boýun towlaýşymyz ýaly, Hudaýdan hem aňsatlyk bilen boýun towlap bileris we şol bir wagtyň özünde biz nämäniň aň-düşünjeli we ahlaklydygy baradaky gözýetimlerimizi hasaba alyp, özümiziň günbatar medeniýetimiziň doly dargamaýandygyna syn edip bileris diýip hasaplaýarlar. Köne ateistler hiç bolmanda eger biz öz ateizmimizde dogrudanam ak ýürek bolsak, onda özümiziň günbatar medeniýetimizdäki Hudaý baradaky pikiriň başynda jemlenen ahyýetleriň we gymmatlyklaryň öz gurnaýjy merkezi bilen ýok bolup gitjekdigine düşünýärdiler. Ikinjiden, beýleki ateizmiň görnüşlerinden tapawutlylykda, täze ateizm dini ynama çydam edip bilmeýär. Onuň wekilleri din ýöne bir adam tarapyndan oýlanyp tapylman, eýsem bar zady zäherleýär, şonuň üçinem ol ýok edilmeli diýip hasaplaýarlar. Özüniň mesihi halkyna bolan hatynda Sem Harris şeýle diýýär, Dini hukuklara hormat goýmaklyk biziň ähli dinleriň ekstremistlerini kabul etmegimizi talap etýär. Harris liberal we aram imanlylar uçarlarda binalara urulmaýarlar, emma hut olaryň dözümliligi şeýle ekstremizmi goldaýar diýip hasaplaýar. Munuň yzysüre ony köki bilen ýok etmeli. Eger täze ateistler özlerinikä ýetsediler, onda ynsap azatlygy geçmişdäki taryhy bolardy. Üçünjiden, täze ateistler gazap bilen mesihilere hüjüm etýärler. Şeýle-de, olar buddizmi, yslamy, mormonçylygy we beýleki dinleri tankytlaýarlar. Emma olaryň esasy nyşany, Mukaddes Kitabyň Hudaýy Riçard Daukins şeýle boýun alýar, Eger men bir ýerde ýörite görkezmeýän bolsam, onda ilki bilen mesihiligi göz öňünde tutýandyryn. Eger siz täze ateistleriň kitaplaryny okasaňyz, Süleýman patyşanyň sözlerini ýadyňyzda saklamak wajypdyr. Dawasyny ilkinji aýdan hakly görünýändir, ýöne soňra goňşusy gelip ony synlar. Süleýmanyň pähimleri on sekizinji bap on ýedinji aýat. Başgaça aýdanymyzda, eger siz diňe bir tarapy diňleseňiz, subutnamalar ynandyryjy bolup görnüp bilýändir. Ýöne eger beýleki tarapy diňleseňiz, köplenç olar şowsuzlyga duçar bolýarlar. Täze ateistler, siz tä beýleki tarapy diňleýänçäňiz, ynandyryjy gürleýärler. Ine, beýleki tarapyň pikiri. Ateizm dinden akylly diýip hasaplap bolarmy? Täze ateistler ateizm akyla esaslanan diýip berk ynanýarlar. Hitçense laýyklykda din diňe ynamda esaslanandyr, ateizm bolsa ynam talap etmeýär. Çünki ilki bilen ol empriki ylmy subutnamalara esaslanandyr. Biz ateizmiň ýa-da teizmiň haýsynyň ylmy maglumatlara has laýyk gelýändigi hakda entek gürrüň ederis. Emma ilki bilen. Biz has wajyp soraga jogap bermelidiris. Tebigat dünýäsi näme üçin paýhasly? Eýnşteýn bir gezek şeýle belläpdir, Dünýädäki iň aň ýetirip bolmaýan zat, bu onuň aň ýetirilip bilinmezligidir. Eýnşteýn ylymdaky iň esasy zada, has takygy, onuň ylmyň, tebigatyň dünýäsi baradaky nähilidir bir filosofiki çaklamalara esaslanandygyna düşünipdir. Bu çaklamalar tertipli we aň ýetirip bilinýän hakyky daşky dünýäniň bardygyny öz içine alýandyr we biz oňa aň ýetirip bilýändiris. Ylym bu başlangyçlar bolmanda bolup bilýän däldir. Bu ýerde ateist üçin aýratyn çylşyrymly dilemma ýüze çykýandyr. Eger aň Darwiniň kör we material ewolýusiýasy prosesinde dörän bolsa onda näme üçin biz asla oňa ynanmalydyrys? Ylym bu soraga jogap berip bilmeýär. Çünki onuň özi bu çaklamada esaslanandyr. Hatda Çarlz Darwin hem bu problema göz ýetiripdir. Hemişe elhenç şübhe döreýär. Aşak tertipden bolan haýwanyň aňyndan dörän adam aňynyň çykaran netijeleri anykmy? Olar gymmata eýemi? Eger maýmunda asla ynam bar bolsa, onda kimdir biri onuň ynamlaryna bil baglarmyka? Täze ateistler öz aňlarynyň ukyplaryna gaty güýçli ynanýarlar. Emma olaryň ateistik dünýägaraýyşlary şeýle ynamyň esaslaryny dargatýar. Eger Darwiniň ewolýusiýasy dogry bolsa, onda biz özümiziň kognitiw ukyplarymyza ynanmaly bolardyk. Çünki olar ýolbaşçylyk edilmeýän, irrasional, prosesiň netijesidir. Templeton baýragyna mynasyp bolan lukman Pol Dewis şeýle diýýär, Ateistler tebigatyň kanunlary oýlanyşykly däl we älem bolgusyz diýip tassyklaýarlar. Alym hökmünde maňa muny kabul etmek gaty kyn. Älemiň logiki we tertipli häsiýetiniň berk ýerleşen üýtgewsiz, oýlanyşykly esasy hökman bolmalydyr. Ateizm şeýle oýlanyşykly esasy bermeýär. Tersine, ateizm ony dargatýar. Teizm bolsa şeýle esasy berýär. Ýöne bir älemiň oýlanyşyklydygy teizme has laýyk gelmän, eýsem bu ýerde çuň baglanyşyk bar. Älemiň oýlanyşyklydygy Hudaýyň bardygyny göz öňünde tutýandyr. Ylym dine garşy çykýarmy? Ylym, din bilen ýüzýyllyklaryň içinde söweşdi. Hiç bolmanda, muňa bize täze ateistler ynandyrýarlar. Din ylmyň ösmegine päsgel berdi diýip köpler ynanýarlar. Ýöne bu hyýaly rowaýat. Iş ýüzünde bolsa, älemiň tertiplidigini tassyklaýan adamzat aňyna bolan ünsi öňe süren we Hudaýyň dördenine düşünenimizde Onuň şöhratlanýandygy baradaky taglymaty gollaýan hut mesihi dünýägaraýyş häzirki zaman ylmy rewolýusiýa üçin esas döretdi. Gadymyýetiň alymlarynyň köpüsi hut özleriniň mesihi dünýägaraýşy sebäpli tebigaty barlamaklyga mejbur boldy. Özüniň Ylym we häzirki zaman atly içinde britan matematigi we filosof Alfred Nort Uaýted häzirki zaman ylmynyň ilki bilen Hudaýyň aňlydygyna orta asyr ynamy sebäpli ösendigi baradaky netijä gelýär. Häzirki zaman ylmy boşlukdan peýda bolmady. Onuň ösmegine esli derejede hut mesihilik goşant goşdy. Ilkinji alymlaryň aglabasynyň teistler bolandyklary geň däl. Olaryň arasynda takyk ylmyň ilkinjileri bolan Frensis Bekon, 1561-nji, 1626-njy, Logan Kepler, 1571-nji, 1630-njy, Blez Paskal, 1623-nji, 1662-nji, Robert Boýl, 1627-nji, 1691-nji, Isak Nýuton, 1642-nji, 1727-nji we Lui Paster, 1822-nji, 1895-nji, bar. Olaryň köpüsi üçin Hudaýa bolan ynam tebigatynyň dünýäsini barlamaklyga itergi beren esasy sebäp boldy. Bekon tebigatyň dünýäsi syrlardan doly we olary öwrenmeklige Hudaý bizden garaşýar diýip hasap edipdir. Kepler bolsa özüniň ylym bilen meşgullanmagynyň sebäbini şeýle beýan edipdir, Daşky dünýäni öwrenmekligiň ählisiniň esasy meselesi, bu Hudaýyň onda ýerleşdiren oýlanyşykly tertibi bilen sazlaşygyny açmaklykdyr we olar bize. matematikanyň dilinde ýetirilip bilinýändir. Hiçens ylmyň bu ilkinji alymlarynyň dinini, ynamlaryny wajyp diýip hasaplamaýar we şol döwrüň alymy üçin ýöne başga mümkinçilik bolmandyr diýip tassyklaýar. Emma bu Hiçensi gaty gyzykly ýagdaýda galdyrýar, eger Hudaýa ynanýanlary jemgyýeti ösdürmeklikdäki, mysal üçin häzirki zaman ylmyny ösdürmek ýaly oňat goşantlary üçin magtamak mümkin bolmasa, çünki şol wagtlar hemmeler Hudaýa ynanýardylar, onda nädip olary Hudaýyň ady hatyrasyna amala aşyrylan erbetliklerde nädip günäkärläp bolar? Bu göze görnüp duran adalatsyzlyk. Täze ateistler ynanýanlaryň oňat işlerini boýun almak islemän, diňe olaryň ýalňyşlyklaryny boýun alýarlar. Diniň bar zady zäherleýändigini subut etmek üçin Hitchens tersine subut etýänlere üns bermeýär. Ol muny bilgiçleýin etýär. Ateizm dinden has-da ylmymy? Täze ateistleriň ynamlylyklary biz esasy faktdan gelip çykýar. Olar ylym biziň tarapymyzda diýip hasaplaýarlar. Sem Harris şeýle diýýär, Mukaddes Kitap Hudaýyna bolan ynam biziň ylymy taýdan ösýän dünýämizde özüne goldama tapmaýar. Hitçinse laýyklykda, ylym näçe ösdügiçe, Hudaý üçin orun şonça-da az galýandyr. Emma bu dogrudanam şeýlemi? Hudaý biziň ylmy düşünjelerimiziň çäginden çykan bir zat diýip täze ateistler bizi ynandyrmaga synanyşanlarynda, soňky ýyllardaky ylmy açyşlar bu garaýşy ýalana çykarýar. Iş ýüzünde soňky ýarym asyryň iň görnükli ateistleriniň biri bolan Entoni Fluý hut şu sebäbe görä, ýaňy-ýakynda Hudaý baradaky öz pikirini üýtgetdi. Belki-de Fluýdan başga-da kän meşhur ateistler bardyr. Emma Flýunyň täsiri özüne deň bolan tapmady. Ol Oksforddaky Sokrat klubunda özüniň Ylahyýet we galplaşdyrma atly meşhur leksiýasyny okady. Karls Stiwens Lýuis bolsa şol wagt bu klubuň başlygydy. Netijede onuň leksiýasy soňky ýarym asyryň iň meşhur filosofik makalasy boldy. Özüniň köp sanly kitaplarynda we leksiýalarynda ol häzirki zaman ateizmiň mowzugyny ara alyp maslahatlaşýar. Birden 2004-nji ýylda Flýu täsin tassyklama aýtýar. Hudaý bar bolmaly. Indi Flýu şeýle hasaplaýar, ýagny dünýäniň bardygynyň iň oňat düşündirmesi bu nähilidir bir hudaýlyk güýjüň bardygydyr. Näme üçin ol pikirini üýtgetdikä? Flýu şeýle ýazýar, Bu soraga bolan gysga jogap bu häzirki zaman ylmy barlaglarynyň esasynda meniň dünýägaraýşymda dörän dünýäniň suraty. Ylym biziň tarapymyzda diýip, täze ateistler tassyklamaga erklidirler. Emma subutnamalar tersine şaýatlyk etýändir. Geliň, ylmyň hiç-de subut edip bilmedik, emma Hudaýyň bardygynyň peýdasyna bolan iki sany aktual ylmy syra seredip geçeliň. Durmuşyň peýda boluş syry. Ylmy problemalaryň iň syrlarynyň biri, bu durmuşyň peýda bolmagy. Ylmy jemgyýet bu syra bir agyzdan, çözülmedik diýip jogap berýär. Garwardly himik Jorj Uarças bir gezek şeýle belleýär, Ýagny durmuşyň gelip çykyşy baradaky sorag entäk çözülmedik ylmy problemalaryň iň beýikleriniň biridir. Durmuşyň gelip çykyşynyň syr bolup galýandygyny Sem Harris hem boýun alýar. Durmuşyň gelip çykyşy bilen bagly bolan problema, bu iş ýüzünde maglumat bilen bagly bolan problemadyr. 1953-nji ýylda DNK-nyň düzüminiň aýan edilmegi bilen alymlar diri zatlaryň gurnalyşynyň we ösüşiniň genetiki maglumat bilen dolandyrylýandygyna ilkinji gezek düşündiler. Ine näme üçin Nobel baýragynyň laureaty Dewid Baltimor özüniň köp gezek gaýtalaýan sözünde häzirki zaman biologiýasyny maglumat baradaky ylym diýip atlandyrdy. Diri organizmlerde näçe maglumat bar? Riçard Daukinsine laýyklykda kiçijik amýobanyň öýjüginiň ýadrosynda maglumatlar Britan ensiklopediýasynyň ähli tomlaryndakydan hem kändir. Adamyň DNK-synda bolsa onuň göwrümi ondan-da ençeme esse kändir. Emma DNK bu ýöne bir maglumaty saklaýjy däl. Beýleki öýjükli sistemalar bilen bilelikde ol edil kompýuter ýaly maglumatlary işleýär. Şonuň üçinem Bill Geýts DNK-nyň kompýuter programmasy bilen deňeşdirýär. Ýöne ol DNK. adam tarapyndan oýlap tapylan islendik programmalardan has-da kämildir. Durmuşyň nähili peýda bolandygynyň mälim däldigini ateistler höwes bilen boýun alýarlar. Dawkins durmuşyň döremeginiň asla mümkin däldigini boýun alýar, emma soňy bilen täsin netijä gelip, Bu gaty bagtly tötänlik diýýär. Şowuna düşdi, ine bar bolany. Bu dogrudanam iň oýlanyşykly düşündirişmikä? Maglumat ýolbaşçylyk edilmeýän, irrasional, material prosesiniň netijesinde döredimikä? DNK-nyň maglumaty düzümi öňki ateist Entoni Flýunyň Hudaýa bolan öz pikirini üýtgemeginiň esasy sebäpleriniň biridir. Ol şeýle netijä gelýär, Biziň ýer ýüzünde syn etýän şeýle maksada laýyk, öz-özüni dowam etdirýän durmuşyň peýda bolmagynyň ýeke-täk kanagatlanarly düşündirilişi, bu çäksiz aklyň bolmaklygydyr. Eger-de biz kosmosdan öz çylşyrymlylygy bilen Britan ensiklopediýasyndan üstün bolan hat alsadyk, onda biziň üçin bu öz dünýämizden daşda nähilidir bir akylyň bardygynyň subutnamasy bolardy. Britan ensiklopediýasyndan hem ençeme esse kän maglumaty özünde saklaýan adamyň DNK-synyň oýlanyşykly düşündirilişi Hudaýyň aklydyr. Älemiň sazlanmasy. Göz öňüne getiriň, ýagny siz dag ýodasy boýunça barýarsyňyz, welin birden öňüňizden taşlanan bir kepbe çykýar. Onuň içine girip, siz nämedir bir geň zady görýärsiňiz. Sowadyjy siziň halaýan tagamyňyzdan doly. Temperatura edil siziň halaýşyňyz ýaly. Siziň halaýan sazyňyz eşidilip dur. Stoluň üstünde siziň halaýan kitaplaryňyz, žurnallaryňyz we diskleriňiz goýlupdyr. Siz näme pikir edersiňiz? Munuň tötänlik däl-de, kimdir biriniň siziň geleriňize garaşandygyna sizde şübhe döremez. Hut şeýle ýagdaýyň hem bütin älemde bolup geçýändigine soňky onýyllyklaryň içinde alymlar düşünip başladylar. Älem ýörite biziň üçin oýlanyp tapylany ýaly, fizik Frimen J. Daýson şeýle diýýär, Haçan-da biz älemi öwrenip, ondaky näçe fiziki-astronomiki tötänlikleriň biziň ýagşylygymyz üçindigine düşünenimizde, haýsydyr manyda bize edil älemiň biziň peýda bolmagymyza garaşany ýaly bolup görünýär. Ine, näme sebäpden britan astronomy Fred Hoýl eger faktlary sagdyn pikir-garaýşy bilen düşündirseň, onda fizika hem edil himiýa we biologiýa ýaly ýokary aňyň kanunlary boýunça gurnalan we tebigatda hiç hili kör güýçler ýokdur. Durmuşyň edil päkiniň ýüzi ýaly balansirlenendigi bilen ylalaşýarlar. Geliň bir iki sany mysala seredip geçeliň. Birinjiden, eger grawitasiýa kanunlar hiç bolmanda azajyk başgaça hereket etýän bolsady, onda älemde ýaşaýyş bolup bilmezdi. Dartyş güýji tebigatyň beýleki güýçlerine on üsti kyrkdan bire, ýagny on trillion bolşy ýaly gatnaşyk etmelidir. Ikinjiden, Kembrijiň fizigi Stiwen Hoking şeýle belleýär, Ýagny, eger-de uly partlamadan soň materiýanyň ýaýramagynyň tizligi bir sekuntdan soň 100 millionmillion milliondan bire bolan az bolan bolsady, onda älem häzirki göwrümine ýetmezinden ozal dargardy. Berk kesgitli häsiýetnamalara eýe bolan älem hemişelikleriniň azyndan on dokuzsy bar. Şeýle ýagdaýda biziň bar bolmaklygymyzyň ähtimallygy gaty ujypsyzja bolýandygy düşnükli. Oksfordly fizik Rojer Penrouz şeýle netijä gelýär, ýagny eger tebigatyň gaty takyk düzülen ähli kanunlaryny ýygnasak, biz olary ýazyp bilmezdik. Çünki belgileriň sany älemdäki elementar bölejikleriň sanyndan uly bolardy. Niýetiň bardygynyň peýdasyna subutnamalar şeýle bir ynandyryjy welin, Arizona döwlet uniwersitetiniň ady belli fizigi Pol Dewis biziň älemimiziň biologik taýdan adamlara laýyk gelýän, ýörite döredilendir, durmuş pyçagyň tygynda saklanýandyr diýen jümle ýeterli derejede anyk däl, älemiň şeýle ýiti bolary ýaly tygly pyçagy ýokdur. Dewis şeýle diýýär, Ýagny eger älemiň gurluşynyň bu täsin kämilligini kabul etmeseň, hiç bir ylmy düşündiriş doly bolup bilmez. Käbirleri ençeme älemiň bardygy hakda aýdyp, muny älemiň gurluşynyň kämilligini kabul etmejek bolýarlar. Emma bizde. Olaryň bardygyny subut etýän empriki subutnamalar ýok. Älemiň näme üçin beýle kämil gurnalandygynyň iň oýlanyşykly we logiki düşündirilişi, bu ony Ýaradyjy Hudaýyň şeýle edip ýaradandygydyr. Täze ateistler diniň heläkleýjidigini aýdyp, Mukaddes Kitap Hudaýynyň häsiýetini rehimsizlik bilen tankytlaýarlar. Ahlaklylyk Hudaýsyz hem bolup biler diýip, olar gaty sesleri bilen tassyklaýarlar. Daukinse laýyklykda oňat ýa-da erbet bolmagymyz üçin bize Hudaý gerek däldir. Täze ateistler höwes bilen dini ýamanlyk hökmünde höküm edip, ylmy ýagşylyk hökmünde alkyşlaýarlar. Emma bu ýerde çylşyrymly dilema döreýär, eger Hudaý bolmasa, onda ahlak borçnamalary nireden gelipdir? Daukinsiň tassyklaýşy ýaly, eger tebigy, fiziki dünýäden başga hiç zat bolmaýan bolsa, onda ýamanlyk näme? Ahlak gymmatlyklaryň edil beýiklik, giňlik we agram ýaly fiziki häsiýetleri ýok ahyryn. Onda olaryň hakykydygyny biz nädip tassyklap bileris? Ateizmiň problemasy şunda jemlenendir, ýagny ýagşylygyň nähilidir bir transdent ahlak standartyna eýe bolman, ýamanlygyň nämedigini kesgitlemek gaty kyndyr. Adatça ýamanlyk ýagşylygyň garşysy diýip düşündirilýärdi. Egrini kesgitlemek üçin dogrynyň standartynyň gerek bolşy ýaly, ýamanlygy kesgitlemek üçinem ýagşylygyň standarty gerek bolýar. Karl Stiwens Lewis meşhur sözleri aýdypdyr, Ýagny haçan-da sizi dogry barada düşünjäňiz bolanynda, diňe şonda siz taýaga egri diýmäge hakyňyz bardyr. Şuňa meňzeşlikde, eger ýagşylyk bolmasa, onda ýamanlyk hem bolup bilýän däldir. Emma, täze ateistleriň tassyklaýyşlary ýaly, Hudaý bolmasa, onda ýagşylyk näme? Eger Gudratygüýçli Hudaý bolmasa, onda ahlagyň obýektiw bar bolmagynyň mümkin däldigini dünýäden öten ateist JL. Mekki hem boýun alypdyr. Obýektiw ahlak gymmatlyklaryň bolmaklygy Hudaýa ynanmak üçin degerli sebäpdir. Şeýle ýönekeý zat hakda oýlanyň. Birinji, eger obýektiw ahlak gymmatlyklar bar bolsa, onda Hudaý bolmalydyr. Ikinji, obýektiw ahlak gymmatlyklar bar. Üçünji, munuň yzysüre, Hudaý bar. Biz obýektiw ahlak gymmatlyklaryň bardygyny bilýäris. Mysal üçin, gyzyklanma sebäpli çagany gynamagyň ýamandygyna bize ynandyrmagyň geregi ýok. Ähli aň-düşünjeli adamlar bu hakda bilýärler. Munuň yzysüre, eger ahlak gymmatlyklar bar bolsa, onda Hudaý hem bolmalydyr. Özüniň jemgyýetiniň alnyndaky gürrüňlerinde özüniň garşydaşlaryna ateistiň ýerine ýetirmäge ukyply bolmadyk hiç bolmanda ýekeje ahlak herekede mysal getirmeklerini talap etýär. Elbetde, beýle hereket ýok. Köp ateistler oňat, rehimli we hyzmatsöýer. Emma Hitçens wajyp bir zady ünsden sypdyrýar, nädip ateizm ahlak taýdan jogapkärçilik duýgusyny döredip bilýär? Eger Hudaý bolmasa, onda ýagşylyk bilen ýamanlyk nämä esaslanýar? Ateizm bu hakda bize hiç zat diýmeýär. Şeýlelikde, nähili ýaňsyly eşidilse-de, Hudaýyň bardygyna bolan iň giňden ýaýran garşylyklaryň biri, oňa ynanmaklyk üçin iň degerli sebäpleriň birine öwrülýär duruberýär. Mesihilik näme? Näletmi? Öňler ateistler dini ýalan zat hasaplaýardylar. Täze ateistler bolsa, oňa diňe bir ýalan diýmän, eýsem ýamanlyk hem diýýärler. Sem Harris diňe hem geçmişdäki hem-de häzirki wagtdaky adamlaryň arasyndaky gapma-garşylyklaryň esasy geçmişi diýýär. Täze ateistler Galileýi yzarlamagy, haçly uruşlaryň elhençliklerini, inkwizisiýany, geçmişdäki Salemdäki hökümleri şeýle-de häzirki wagtdaky katolik ruhanylarynyň çagalara etýän bihaýalyklaryny mysal höküminde getirip, mesihiligiň gaty gödekligi hakda kän aýtýarlar. Isa Mesihiň hatyrasyna adamlaryň elhenç zatlary edendiklerine şübhe ýokdur. Emma eger käbir adamlar Isa Mesihiň taglymatyna garşy hereket eden bolsalar, onda näme üçin biz mesihiligi günäkärlemelidiris? Eýsem, Isa jadygöýleri ýakmagyň tarapdary boldumy? Eýsem, Isa taglymatdan çykanlary yzarlap, olary ýençmegi. Öz şägirtlerine buýurdymy? Elbetde, ýok. Iş ýüzünde, Isa munuň tersine öwretdi. Ol bize öz duşmanlarymyzy söýmekligi, Matta bäşinji bap 44-nji aýat, jemgyýetiň hasap etmedik adamlaryna kömek etmegimizi, Matta sekizinji bap üçünji aýat, beýlekiler üçin öz janymyzy pida etmegimizi, Ýahýa on bäşinji bap on üçünji aýat, buýurdy. Eger adamlar dogrudanam Isa ýaly ýaşan bolsadylar, zorluk bireýýäm geçmişde galardy. Özüniň Mesihiligi beýle beýik etýän zat näme? diýen kitabynda Dinis Suza täze ateistleriň dininiň hatyrasyna amala aşyrylan jenaýatlyklary gaty güýçli beýgeldip, ateizmiň hatyrasyna amala aşyrylan, ondan has-da çynlakaý jenaýatlyklar hakda ýatlaryndan çykarandyklaryny subut etýär. Mysal üçin, Salemde höküm döwründe 100 müň adamyň ölendigini Sem Harris tassyklaýar. Iş ýüzünde näçe adam ýogaldy? Ýüzlerçe, müňlerçe, on müňlerçe. Hakykatda, ol ýerde ýogalanlaryň sany 25 müňden kän däldi. Emma ateistler üçin munuň ähmiýeti barmy? Şuny ýatda saklamak wajyp. Gürrüň aýry-aýry ateistleriň oňat adamlar bolup bilýändiklerinde ýa-da däldiklerinde däl. Elbetde, bolup bilerler. Şeýle adamlar kändir. Sorag eger ateizmi öňde baryjy filosofiýa hökmünde kabul etseň, onuň oňat ýa-da erbetdiginde däl. Eger munuň üstünde oýlansaň onda şu pikir has aýdyň bolýar. Ateizm ýaly hiç bir dünýägaraýyş hem dünýäde şunuň ýaly kän betbagtlygy we gan dökmekligi döretmedi. Aýratynam, kommunistik Hytaý, kommunistik Russiýa we milletparaz Germaniýa ýaly ateistik režimli ýurtlarda ýigriminji asyrda gaty kän adam öldürildi. Olaryň sany ençeme milliondyr. Munuň bilen hiç zat hem deňeşdirilip bilýän däldir. Prinston uniwersitetinde filosofiýa doktory derejesini alan dünýewi ýehudy Dewid Berlinski şeýle hasaplaýar, Ýagny bu jenaýatçylyklaryň esasy sebäpleriniň biri bu ahyrky jogapkärçiligiň ýoklugydy. Ne Gitler, ne Stalin, ne Mao, ne SS, ne-de Gestapo özleriniň etýän işlerine Hudaý seretýändir diýip ynanmadylar. Elbetde mesihiler hem erbet hereketler etdiler we muňa seretmezden, mesihiligiň umumy mirasy oňatdyr. Mesihiler ilkinji keselhanalary gurdular, Gyzyl Haç döretdiler, gulçulygy ýok etdiler, uniwersitetler döretdiler we häzirki zaman ylmynyň ilkinjileri boldular. Adamzada azatlygy getiren hereketiň taryhyny yzarlap, biz olaryň geçmişinde hemişe diýen ýaly hoş habary görýäris. Netijeler. Soňky netijeleri etmek bilen biziň täze ateistlerdäki tapyp bilýän ýeke-täk zadymyz, bu olaryň eýeleýän orunlarydyr. Özleriniň joşgunly sözlerine seretmezden olar ylymy taryhda ýa-da filosofiýada hiç bir täze zat açmadylar. Ateizmiň nämedir bir zady ýa-da aýratynam mesihiligi inkär etýän hiç zat açmadylar. Aslyýetinde ýagdaý tersine. Biz öýjügiň gurluşyny näçe ünsli öwrendigimizçe we älemiň syrlaryna näçe çuň aralaşdygymyzça, şonça-da onda Hudaýyň niýetini görýäris. 3000 ýyla golaý mundan ozal mezmurçy şeýle diýipdir, Gökler Hudaýyň şöhratyny yglan etýär, gök gümmezi elleriniň işinden habar berýär. Gün söz sözleýär, ertirki güne gije bilim berýär, indiki gijä. Mezmur on sekizinji bap ikinji, üçünji aýatlar. Zeburyň awtory öz mezmurynda neneň aýdyň sözleýär. Hudaýyň ýaradanlaryny öwrenip onuň özüni tanap bolýar. Ýöne bu kitapda aýdylyşy ýaly ol özüni ýöne bir agaç ussasy bolmadyk Isa Mesihiň şahsyýetinde özüni has-da aýdyň aýan etdi. Biz bolsa muny köre körlük bilen däl-de, eýsem ynandyryjy subutnamalaryň esasynda kabul etýäris. Biz Isanyň Hudaýyň Ogludygyny subut edip bilerismi? Muny etmek üçin sud taryhy usuldan peýdalanmak gerekdir. Biziň esasy soragymyz şeýle, biz Täze Ähtiň şaýatlyklaryna we subutnamalaryna ynanyp bilerismi? Mesihi imanynda meni joşy özüne çekýän aýratyn zat, bu kör we sowatsyz ynam däl-de, sagdyn düşünjä esaslanan ynamdyr. Her gezek Mukaddes Kitap bize iman eden adam hakda gürrüň berende, bu oýlanyşykly ynamdyr. Isa, Siz hakykady bilersiňiz diýdi. Ýahýa sekizinji bap, 32-nji aýat. Ýagny, ol sowatsyzlykda bolarsyňyz diýmedi ahyryn. Haçanda ondan, Kanunda iň uly tabşyryk näme? diýip soranlarynda, ol Hudaýyň Rebbi bütin ýüregiň, bütin janyň, bütin düşünjäň bilen söý diýdi. Matta ýigrimi ikinji, 36-njy, 37-nji bap. Köp adamlaryň problemasy olaryň Hudaýy diňe ýürekleri bilen söýýändiklerindedir. Isa Mesih hakdaky hakykat hiç haçan hem olaryň aňlaryna baryp ýetmeýär. Hudaýy söýmegimiz üçin, bize ýüregiň we Ony saýlamagymyz üçin hem erkin berlişi ýaly, Ony tanamagymyz üçin hem bize aň berlendir. Mukaddes Ruh hem Ol baradaky düşünjäniň aňymyza ýetmegine kömek etýär. Biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzyň hakyky bolmagy üçin we Ony şöhratlandyryp bilmegimiz üçin Isanyň agzap geçenleriniň üçüsini hem hereketlendirmelidiris. Siziň bilen ýagdaýyňyz nähilidigini bilmeýärin, emma meniň ýüregim aňymyň terk etýänine şatlanyp bilmeýär. Meniň ýüregim bilen aňym bilelikde işlemeklik üçin ýaradylandyr. Isa Mesihe öz Rebbi we Halasgäri höküminde ynanmaklygy üçin hiç kime-de aň-düşünje taýdan öz-özüni öldürmeklige hiç kim hiç haçan hem çagyrmady. Indiki dört baplarda biz ýazylan resminamalaryň, şeýle-de dilden aýdylan şaýatlyklardyr Isany görenleriň gürrüňleriniň peýdasyny bizde şaýatlyklaryň bardygyna seredip geçeris. Altynjy bap. Mukaddes Kitabyň habary dogrumy? Täze Ähit Isa hakyndaky maglumatyň birinji derejeli taryhy çeşmesidir. Şonuň üçin hem soňky iki asyryň içinde köp tankytçylar Mukaddes Kitap resminamalarynyň dogrudygyny inkär etýärler. Olar hemişe Mukaddes Kitapda ýazylanlaryň taryhy taýdan esaslanmadykdygyny, arheologik açyşlardyr barlaglaryň onuň dogry däldigini subut edendigini tassyklaýarlar. Haçan-da men Joş, Arizona uniwersitetinde leksiýa okanymda, leksiýadan soň meniň ýanyma bir edebiýat professory gelip şeýle diýdi, Jenap Makdaull, siz öz tassyklamalaryňyzy bireýýäm könelen iki asyryň resminamalaryna esaslandyrýarsyňyz. Şu gün men öz sapagymda Täze Ähtiň Isanyň durmuşyndan ençeme ýyllar soň ýazylandygyny subut etdim, şonuň üçinem ol anyk we dogry bolup bilýän däldir. Men oňa şeýle jogap berdim, Jenap, men siziň garaýşyňyza düşünýärin we haýsy işlere ony esaslandyrýandygyňyzy hem bilýärin, emma iş ýüzünde bolsa, ýaňy-ýakynda tapylan resminamalar Täze Ähtiň Isanyň durmuşyndan soň indiki nesil döwründe ýazylandygyny aýdyň görkezýär. Bu professor öz pikirini nemes tankytçysy bolan Ferdinand Kristian Bauryň işlerine esaslandyrýar. Baur Täze Ähtiň aglaba böleginiň Isanyň durmuşy bilen bu gürrüňleriň ýazylan döwrüniň uzak aralygynda peýda bolan hyýaly rowaýatlardyr hekaýalaryň esasynda iki asyryň soňunda ýazylandygyny tassyklaýar. Emma ýigrimi asyrda arheologik açyşlar Täze Ähtiň golýazmalarynyň takyklygyny tassyklady. Gadymy papiruslar Jon Raýlnstyň golýazmasy Isa Mesihiň doglanyndan soň 130-njy ýyl Çester Bittiniň golýazmasy 155-nji ýyl Bodmer II-niň golýazmasy 200-nji ýyl Isa bilen saklanyp gelen has soňky golýazmalaryň arasyndaky boşlugy doldurdy. Ýelsk ylahyýet mekdebine Mukaddes Kitap ylahyýetinden ençeme ýyllap ders beren Miller Barrows şeýle diýýär, Täze Ähit grek diliniň aýan edilen papiruslaryň dili bilen deňeşdirmeleriniň netijesiniň ýene biri bu Täze Ähtiň tekstiniň anyk geçirilendigine bolan ynamlylygyň berkemegidir. Şeýle tapyndylar Mukaddes Kitaba ynanýan alymlaryň ynamlaryny berkitdi. Bütindünýä meşhurlyga eýe bolan Mukaddes Kitap arheology Uilýam Olbraýt şeýle ýazýar, Täze Ähtiň haýsydyr bir kitaby Isa doglandan soňky segseninji ýyldan soň ýazylypdyr diýip, başga hiç hili degerli esas ýokdur diýip, biz eýýäm ynam bilen aýdyp bileris. Bu iň çürt-kesik tankytçylaryň. şu gün degişli etýän 130-njy we 150-nji ýyllardan iki nesil öňki döwürdir. Ol muny özüniň Mesihilik şu gün atly neşirýatyna beren söhbetleşiginde şeýle gaýtalaýar. Meniň pikirim boýunça, Täze Ähtiň ähli kitaplary Isanyň doglanyndan soňky bir asyryň kyrkynjy we segseninji ýyllarynyň arasynda suwa çümdürilen ýehudylar tarapyndan ýazylypdyr. Takmynan Isanyň doglanyndan soň ellinji we 75-nji ýyllaryň arasynda bolsa gerek. Ýer ýüzünde ýaşan ähli arheologlaryň arasynda iň görnüklileriniň biri bolan jenap Uilýam Remsi Resullaryň işleri kitabynyň bir asyrda däl-de, iki asyryň ortalarynda peýda bolupdyr diýip öwretýän nemes taryhy mekdebinde tälim alypdyr. Resullaryň işleri kitabynyň häzirki zaman tankydy bilen tanyş bolup, Remsi onda şol döwrüň, Isanyň doglanyndan soňky ellinji ýylyň wakalary dogry beýan edilip bilinmez, ýagny bu kitap taryhçynyň ünsüne mynasyp däl diýen karary kabul etýär. Şonuň üçin hem Kiçi Aziýanyň taryhyny öwrenip, Remsi Täze Ähte aňsat üns bermeýär. Emma geçirilen barlaglar wagtyň geçmegi bilen Resullaryň işleri kitabynyň awtory bolan Lukanyň işlerine üns bermeklige Remsini mejbur etdi. Arheolog Lukanyň nähili talapkärçilik, anyklylyk bilen taryhy jikme-jikleri beýan etýändigini görýär we ýuwaş-ýuwaşdan onuň, Remsiniň, Resullaryň işleri kitabyna bolan gatnaşygy üýtgedip başlaýar. Ol şeýle karara gelmäge mejbur bolýar. Luka ýokary derejeli taryhçy. Bu awtory taryhçylaryň iň meşhurlarynyň hataryna goşmak gerek. Bu kitabyň hatda iň ownuk zatlardaky takyklygy zerarly, Remzi ahyrsoňy Resullaryň işleri kitabynyň iki asyr däl-de, bir asyryň ortalarynda ýazylan resminamadygy bilen ylalaşdy. Köp liberal alymlar Täze Ähtiň has irki döwründe ýazylandygy bilen ylalaşmaga mejbur boldular. Aradan çykan iňlis ruhany gözegçisi bolan Jon Robinson özüniň Täze Ähtiň senelerine täzeden göz aýlap atly kitabyna gaty çürt-kesik netijelere gelýär. Onuň barlaglary bütin Täze Ähtiň Iýerusalimiň ýykylmagyndan ozal Isanyň doglanyndan soň ýetmişinji ýyllarda ýazylandygy barada karara gelýär. Şu gün Mukaddes Kitap ýazgylarynyň arkasynda duran gadymy ebedi formatlary we dilden aýdylan hekaýatlary derňeýän tankytçylar bu materialyň Hoş Habar görnüşinde ýazylanyna çenli agyzdan-agza geçirilendigini aýtýarlar. Agyzdan-agza geçirilmegiň wagtynyň özleriniň öňräk pikir edişlerinden gysga bolandygy bilen ylalaşýandyklaryna seretmezden, şonda-da olar Hoş Habaryň gürrüňleri bu halk edebiýatynyň bir görnüşi, hekaýat, gürrüň, hyýaly rowaýat, tymsal diýip hasaplaýarlar. Dilden aýtmagyň ösdürilmegi baradaky teoriýa garşy çykmalaryň esaslarynyň biri bolup, tankytçylar tarapdan göz öňünde tutulýan faktlaryň ýoýulmagynyň döremegi üçin täze äht wakalary bilen olaryň ýazylmagynyň arasyndaky döwrüň ýeterli derejede uzyn bolmandygy hyzmat etýändir. Bu döwrüň gysgadygy hakda aýtmak bilen, reformator ylahyýet seminariýasynyň Täze Äht professory Simon Kistmeýker şeýle ýazýar, Adatça, sada medeniýetiň wekilleriniň arasynda halk döredijiliginiň ýygnamagy üçin kän nesil talap etýär. Bu asyrlary öz içine alýan ýuwaş-ýuwaşdan bolup geçýän ýagdaýdyr. Emma, eger tankytçylara ynansaň, onda biz hoş habarlarda beýan edilenleriň bir nesliň hem ömründen az wagt aralygynda oýlanyp tapylyp, ýygnalandygy hakda netije çykarmaly bolýandyr. Eger problema formaty tankytlamak garaýşy boýunça çemeleşseň, onda aýry-aýry hoş habaryň formirlenmegine tizlendirilen herekediň teleskopik proýeksiýasy höküminde düşünmek gerekdir. Dublin uniwersitetinde ençeme ýyllap ylahyýet professory bolan A. Maknil tankytçylaryň dilden geçirmeklik baradaky pikirine garşy çykýar. Ol tankytçylaryň Isanyň sözlerini ýeterli derejede ünsli öwrenmeýändiklerini görkezýär. Ýehudy medeniýetinde mugallymyň sözleriniň berk saklanmagy we geçirilmegi gaty wajyp hasaplanýardy. Mysal üçin, Birinji Korintoslar, ýedinji bap onunjy aýat, on ikinji bap 25-nji-de berk saklanylýan däbiň bardygy görünýär. Adatça ýehudy şägirtler dini mugallymlaryň taglymatyny ýatlarynda saklaýardylar. Oňat şägirt ýekeje-de damja akmaýan möhürlenen gaba meňzemelidi. Eger Mukaddes Kitaby derňeýji iňlis Ç. F. Berniniň Biziň Rebbimiziň poeziýasy atly içinde beýan edilen teoriýa ynansaň, onda Rebbiň taglymatynyň aglaba böleginiň ýatda saklamak üçin arameý dilinde poeziýa görnüşinde ýazylandygyny saklap bileris. Şeýle medeniýetde, galyberse-de, şeýle gysga wagt aralygynda hakyky faktlara laýyk gelmeýän rowaýatlaryň döremegi mümkin. Beýleki alymlar munuň bilen ylalaşýarlar. Günbatar Miçigan uniwersitetiniň gadymy taryh professory Pol L. Meýer şeýle ýazýar, Mesihilik uzak wagt aralygynda özüniň Pesah baradaky hyýaly rowaýatyny oýlap tapypdyr ýa-da çeşmeler bolan wakalardan soň ençeme ýyllardan soň ýazylypdyr diýip tassyklaýan delilnamalar ýöne faktlara gabat gelmeýär. Olbraýt şeýle ýazýar, Diňe taryhy usullary inkär etýän häzirki zaman alymlary tankytçylaryň hoş habar däbini gurşap alan pikirleri ýaly pikirleri döredip bilýändirler. Meşhur arheolog Isanyň aýdanlarynyň mazmunyny we anyk aýdylyşyny güýçli ýoýary ýaly, 20, 50 ýyl kän wagt däl diýen netijä gelýär. Us News World Report üçin dini makalalaryň awtory bolan Jefferi L. Şeller şeýle ýazýar, Mukaddes Kitap bilen onuň çeşmeleri berk taryhy esasda durandyr. Dört hoş habarmy ýa-da 20? Den Braun özüniň bütin dünýä meşhur bolan Kod da Winçi atly trillerinde şeýle gödek tassyklama getirýär, Täze Ähit belli bir görnüşe getirilen döwründe segsenden kän hoş habarlara seredilipdir we olaryň içinde diňe käbirleri Mattanyň, Markusyň, Lukanyň we Ýahýanyň hoş habarlary saýlanyp alnypdyr. 1990-njy ýylda Isanyň seminariýasy Hoş habarlaryň doly ýygyndysy atly kitaby çap etdi we bu kitap ir mesihilik döwründen bäri saklanyp gelnen 20 hoş habarlaryň ilkinji çap edileni hasaplanýarmyşyn. Olaryň iň meşhurlary Tomusyň, Ýahudanyň, Filipusyň, Petrusyň we Meýremiň hoş habarlarydyr. Bu hoş habarlarda getirilen Isa bolan garaýyş ýygnagyň wagt içinde barlan hoş habarlary ýaly dogrumyşyn. Munda nähilidir bir hakykat barmyka? Dört hoş habarlar Isanyň durmuşy we hyzmaty hakyndaky ýeke-täk çeşme däl diýip tassyklap bolarmy? Ýaňy-ýakynda aýan edilen hoş habarlar biziň mesihilik baradaky garaýşymyzy üýtgetýärmi? Bu ymtylyşlaryň bary neneň adaty däl we dramatiki bolup görünýändigine seretmezden, olary taryhy derňemäniň kömegi arkaly aňsatlyk bilen puja çykaryp bolýar. Özüniň Gizlin hoş habarlar atly kitabynda Filip Jenkins şeýle netijä gelýär, Mukaddes Kitap kadasyna girmedik dürli hoş habarlar mesihilik üçin kada giren kitaplardan kem derejede gymmata eýe diýen pikir çuňňur ýalňyşdyr. Bu hoş habarlara iň çynlakaý garşylyk olaryň gaty giç ýazylandyklarydyr. Dört hoş habarlar bir asyrda ýazylanlarynda faktlardan ugur alanyňda, galan ähli hoş habarlar 120-nji we 250-nji ýyllaryň arasynda, ýagny Isanyň durmuşyndan soň azyndan üç nesilden soň döredilipdir. Bu tekstleriň dört esasy hoş habarlardan ep-esli wagt soň ýazylandyklary sebäpli, olarda taryhy Isa hakda täze maglumatyň bardygy şübhelidir. Şeýlelikde, Täze Ähtiň professory Kreýg Iwens şeýle netijä gelýär, Kada girmedik hoş habarlaryň ulanmagy baradaky ylmy maglumatlar, dogrusyny aýdanyňda, şübhe döretýär. Biziň Täze Ähtdäki hoş habarlara eýedigimize ýa-da däldigimize seretmezden, bu kada girmedik hoş habarlaryň irki dogry maglumatlary özlerinde saklamaýandygyny biz aýan etdik. Mukaddes Kitapda ýazylanlara biz ynanyp bilmeýäris diýip, köplenç maňa mesihi däller aýtýarlar. Gulak assaňyzlaň, bu 2000 ýyl mundan ozal ýazylypdy. Onda ýalňyşlyklardyr, laýyk gelmezlikler gaty kän diýýärler. Men bolsa özümiň Mukaddes Kitaba ynanyp bilýändigimi aýtýaryn. Onsoň men taryh sapagynda bolup geçen bir wakany beýan etýärin. Men klassiki edebi eserleriň islendik onsunyň bilelikdäkileriniň dogrulygyndan Täze Ähtiň dogrulygynyň şaýatlygynyň gaty kändigini aýdyp başladym. Burçda oturan professor, Hawa, hawa, dowam ediberiň, siz bu tassyklamany çynlakaý kabul edip bilmeýärsiňiz ahyryn diýýän ýaly edip. ýylgyrýardy. Men ondan näme üçin ýylgyrýandygyny soradym. Ol jogap berip, Taryh sapagynda siziň Täze Ähtiň dogrulygy hakynda gürrüň berip bilýändigiňize men ynanyp bilmeýärin. Bu ýöne gülkünç. Gürrüňi oýlanyşykly esaslarda dowam etjek bolup, men oňa sorag berdim. Aýtsaňyzlaň, jenap sizde taryhçy höküminde taryhy eserleriň takyklygyny we dogrulygy kesgitlemek üçin ulanýan nähilidir bir ölçegleriňiz barmy? Onda şeýle ölçegleriň ýokdugyny bilip, men haýran galdym. Emma meniň özüm bu soraga anyk jogap berip bildim. Mende şeýle ölçegler bar, diýip men oňa aýtdym. Biz ähli beýleki taryhy resminamalara seredişimiz ýaly, Mukaddes Kitaba hem hut şol usullar bilen seredip, onuň dogrulygyny barlap biljekdigimize men berk ynanýaryn. Harby taryhçy Gonsi Sanders taryhy öwrenmekligiň esasy üç düzümini düşündirýär, bibliografiki, içki subutnamalar we daşky subutnamalar düzgünleri. Geliň, olaryň her birine seredip geçeliň. Mukaddes Kitap prinsipi. Mukaddes Kitap prinsipi, bu gadymy resminamalaryň bize gelip ýeten görnüşinde olaryň tekstlerini öwrenmeklikdir. Başgaça aýdanymyzda, bizde asyl nusgasynyň bolmadygy sebäpli, biz özümizde bar bolan nusgalaryň nähili derejede dogry, näçe golýazmalar saklanypdyr, olar bir-birlerine nähili laýyk gelýär, asyl nusga bilen saklanyp galan nusgalaryň arasynda näçe wagt bar diýen soraglary bermeli. Haçanda biz özümiz üçin elýeter bolan teksti dogrulygy bireýýäm tassyklanylan gadymy eserler bilen deňeşdiremizde, Täze Ähtiň golýazmalarynyň dogrulygyna baha bermäge mümkinçilige eýe bolýandyrys. Fukidiýanyň taryhy Isanyň doglanyndan öň 460, 400-nji ýyllar bize diňe sekiz golýazma görnüşinde gelip ýetdi we ol takmynan Isanyň doglanyndan soň 900-nji ýyllar töweregi, ýagny onuň bu eseri ýazanyndan 1003 ýyl töweregi geçenden soňky wagt bilen senelendirilýär. Gerodotyň taryhy hem has soňky wagta degişli we onuň nusgalary-da az. Ýöne Mançester uniwersitetiniň Mukaddes Kitap tankydynyň we ekzeketikasynyň professory P. Brýusyň aýdyşy ýaly, öz işleriniň saklanyp galan gadym golýazmalarynyň asyl nusgadan 1300 ýyldan soň peýda bolandygy sebäpli klassyky edebiýatyň barlag geçirijileriniň ýekejesi hem Gerodot bilen Fukidiýanyň dogrudygyna bolan garşylyklary diňläp oturmaz. Aristoteliň Poetika atly eseri takmynan Isanyň doglanyndan soň 343-nji ýylda döredilendir. Emma onuň iň gadymy nusgasy Isanyň doglanyndan soň 1100-nji ýyl bilen senelendirilýär we bize diňe 49 golýazmasy gelip ýetipdir. Sezar özüniň Gall urşunyň taryhyny Isanyň dogulmazyndan ozal 58-nji we 50-nji ýyllarda ýazypdyr we bize onuň aradan çykanyndan soň ýazylan dokuz ýa-da on nusgasy gelip ýetipdir. Täze Ähtiň golýazmalarynyň dogrudygyna bagyşlanan 50 sany kitaplaryň awtory we redaktory Brýus Metzer bir asyryň başga-da tanyş mysallaryny getirýär. Isanyň doglanyndan soň 116-njy ýyllar töwereklerinde Rim imperiýasynyň ýyl ýazgylaryny ýazan rim taryhçysy Taşit hakda oýlanyň. Onuň Ilkinji atly kitaby şu gün Isanyň doglanyndan soň 850-nji ýyl bilen senelendirilýän ýeke-täk golýazma görnüşindedir. On birinji kitapdan soň altynjy kitaba çenli on birinji asyryň beýleki golýazmasynda saklanypdyr. Ýedinjiden onunja çenli aralykdaky kitaplar ýitirilipdir. Taşidiň maglumaty ýygnap, ony ýazan wagty bilen saklanyp galan ýeke-täk nusgasynyň peýda bolan wagtynyň aralygy şeýle uludyr. Şeýle-de bir asyryň taryhçysy bolan Iosif Flafiý hakda ýatlalyň. Bizde onuň Ýehudy uruşlary atly işiniň grek dilinde dokuz sany golýazmalary bar we bu nusgalar onunjy, on birinji, ýigrimi ikinji asyrlarda döredilendir. Şeýle-de, ýedi asyryň latyn diline edilen terjimesi bilen on bir ýa-da on iki asyryň ortasy rus dilindäki materiallary hem bar. Täze Ähit materialynyň sanynyň özi gadymyýetiň beýleki işleri bilen deňeşdirilende gaty geň galdyryjy diýip Metzer boýun alýar. Haçan-da men şu kitabymyň birinji neşiriniň üstünde işlänimde. ýagny 1970-nji ýylda Mukaddes Kitabyň 4000 atly 100 grek golýazmasyny sanap bildim. Bu islendik gadymy kitabyň saklanan nusgalarynyň sanyndan birnäçe esse köpdür. Şondan bäri ýene ençeme grek dilindäki golýazmalar tapyldy we indi olaryň sany 5600-dür. Dallas ylahyýet seminariýasynyň Täze Ähit professory grek dili we Täze Ähtiň golýazmalary boýunça dünýäniň iň ökde hünärmenleriniň biri bolan Daniel Uiles şeýle tassyklaýar, 1975-nji ýylda Sinaýdaky keramatly Georginiň galasynda gizlin jaýy tapanlarynda, ol ýerden Mukaddes Kitap golýazmalarynyň iki müňsüni tapdylar, olaryň togsansy Täze Ähtiň golýazmalarydy. Ol golýazmalaryň käbiri gaty gadymydyr. Olar golýazmalaryň ýaňy-ýakynda aýan edilmegi Täze Ähtiň tekstiniň anyk geçirilendigini tassyklaýarlar we Hudaý ony ýoýulmalardan goramaga ukyplydyr. Bu golýazmalardan başga-da gullukçylarda möhürlenen 50 müň parçalar tapyldy. Bu parçalary öwrenip alymlar Täze Ähtiň ýene 30 sany aýratyn golýazmalaryny aýan etdiler we olaryň sany mundan hem kän bolmagy mümkin diýip çaklaýarlar. Haçanda gürrüň Täze Ähtiň golýazmalarynyň dogrulygy hakda gidende, materialyň sany beýleki klassiki tekstleriň sanyndan gaty kändir. Gadymy papiruslaryň tapylany Isanyň döwri bilen iki asyryň arasyndaky boşlugy doldurýandyr. Soň beýleki golýazmalaryň hem ençemesi tapyldy. 2009-njy ýylda Täze Ähtiň bireýýäm 20 müňden hem gowrak nusgasy mälimdi. Täze Ähtden soň ikinji orny eýeleýän Iliada saklanyp gelen golýazmalaryň sany boýunça diňe 643-nji bilen magtanyp biler. Ýehuda alymy Ýakob Klauzer şeýle diýýär, Eger bizde Hoş Habaryň çeşmeleriniň sany ýaly Aleksandryň ýa-da Sezaryň taryhy boýunça şonça gadymy çeşmeler bolsady, onda biz olara hiç-de şübhe döretmezdik. Britan muzeýiniň öňki müdiri we baş kitaphanaçysy gadymy golýazmalar boýunça deňi-taýy bolmadyk jenap Frederik Kenýon şeýle netije çykarýar, Ýazylan sene bilen saklanyp gelnen gadymy tassyklamalaryň arasyndaky aralyk şeýle bir gysga welin, oňa üns hem bermän bolar we Mukaddes Kitabyň bize döredilişi ýaly gelendigine bizde hiç hili şübhe ýok. Täze Ähtiň kitaplarynyň hakykylygy we umumy dogrulygy subut edilen hasaplanylmalydyr. Beýleki alymlar onuň bilen ylalaşýarlar. Iňlis ruhanysy we Täze Ähtiň taryhçysy Stiwen Nil şeýle tassyklaýar, Ýagny, Täze Ähtiň teksti islendik beýleki gadymy işiň tekstinden oňat we has takyk saklandyr. Beýleki alymlar onuň bilen ylalaşýarlar. Iňlis ruhanysy we Täze Ähtiň taryhçysy Stiwen Nil şeýle tassyklaýar, Ýagny, Täze Ähtiň teksti islendik beýleki gadymy işiň tekstinden oňat we has takyk saklandyr. Angliýanyň Kembrij uniwersitetiniň öňki uly barlag geçirijisi, indi bolsa Denwer seminariýasynyň Täze Äht professory Kreýg Blomberg Täze Ähtiň tekstleri islendik beýleki gadymy resminamalardan has köp sanda we oňat ýagdaýda saklanypdyr diýýär. Blomberg Täze Ähtiň 97, 99 göterimini hiç bir şübhesiz dikeldip bolýar diýen netijä gelýär. Grek dilindäki Täze Äht boýunça hünärmen J. Harold Grinli şeýle diýýär, Saklanyp gelen golýazmalarynyň asyl nusganyň döräninden ençeme wagtdan soň ýazylandygyna, şol asyl nusgadan ýazylyp alnan nusgalaryň sanynyň kän däldigine seretmezden, alymlaryň gadymy awtorlaryň işlerini umuman dogry diýip hasaplaýandyklary sebäpli, Täze Ähtiň hem dogrudygyna hiç hili şübhe bolup bilýän däldir. Mukaddes Kitap prinsibini Täze Äht üçin ulanyp, biz onuň golýazmalarynyň gadymyýetiň islendik ebedi eserinden has-da dogrudygyna düşünýäris. Eger Täze Ähtiň tekstiniň ýene 130 ýyldan hem gowrak wagtlap jikme-jik tankydy öwrenmeklige duçar edilendigini hasaba alsak, onda biz özümizde hakyky Täze Äht tekstiniň bardygyny tassyklap bilýändiris. Gabat gelmezlikler babatda näme? 2005-nji ýylda Bart Erman özüniň gaty meşhurlyga eýe bolan Isanyň sözlerini. Ýoýmak atly kitabyny çap edip, gazaply jedele başlady. Ol Mukaddes Kitap golýazmalarynda ýalňyşlyklar şeýle bir köp welin, asyl nusganyň tekstini dikeltmeklik mümkin däl diýip tassyklady. Onuň pikiriçe, käbir ýalňyşlyklar tötänlikden, beýlekileri bolsa bilgiçleýin edilipdir. Islendik ýagdaýda-da, biziň elimizdäki şu günki Täze Äht dogry hasaplap bolmaýarmyşyn. Ermanyň açar edip görkezýäni bu Täze Ähtiň golýazmalarynyň arasynda 300 müň, üç müňden dört müňe çenli gabat gelmezlikler barmyşyn. Her bir golýazma beýlekisinden bir zatda tapawutlanýar diýýär. Eger biziň şu günki eýe bolan grek dilindäki Täze Ähtimizde 138 müň söz bolýan bolsa, onda gabat gelmezlikler ähli bar bolan sözlerden iki ýa-da üç esse kändigi baradaky pikir bizi alada goýmalydyr. Ýöne dürli okalmalaryň sanynyň kän bolmagy bize Täze Ähtiň kän sanynyň gelip ýetendiginiň netijesidigine düşünmelidiris. Beýleki gadymy işleriň golýazmalary şeýle kän sanda saklanmandyr. Golýazmalar näçe kän bolsa mümkinçilikler şonça-da uludyr. Golýazmalar näçe az bolsa, mümkinçilikler şonça-da azdyr. Emma bary beýle aňsat däl. Eger dürli okalyşlara jikme-jik seretseň, asla başga surat göze görner. Dürli okalyşlaryň köpüsi sözleriň ýazylyşlaryna degişlidir. Mysal üçin, maddanyň ady bir, n, bilenem ýazylyp biler ýa-da ikisi bilenem. Munuň tekstiň manysyna hiç hili täsir etmeýändigi düşnükli. Sözleriň dürli-dürli ýazylmagy dürli okaýyşlaryň, gabat gelmezlikleriň 75 göterimini tutýar. Başgaça aýdanymyzda, bu 225 müňden 300 müňe çenli dürli-dürlülikler, dürli okalyşlaryň, laýyk gelmezlikleriň başga bir uly topary, bu sinonimler, ýagny manydaş sözler. Mysal üçin, golýazmalaryň birinde Isa ady bilen tutulmagy mümkin, beýlekisinde bolsa Reb ýa-da Ol diýilýändir. Şeýle dürli okalyşlar tekstiň manysyna şübhelenmäge bizi mejbur etmeýär. Eger ähli dürli okalyşlary öwrenseň onda diňe bir göteriminiň tekstiň manysyna degişlidigi anyklanylýar. Mysal üçin, Ýahýanyň birinji haty, birinji bap dördünjide Diýmelimi ýa-da Şatlygyňyz kämil bolar ýaly, şulary size ýazýarys diýip terjime etmelidigi hakda jedel bar. Bu dürli okalyşyň tekstiniň manysyna degişli bolýandygyna seretmezden, ol mesihi ynanýanyň esasy taglymatyny hiç-de üýtgetmeýär. Ine näme üçin Isanyň sözlerini ýoýmak atly kitabyň awtorlary eger bu dürli okalyşlar ylahyýet hakykatyna degişlimi diýen soraga Gysgaça jogap bersek, onda biziň jogabymyz, ýok bolar diýen netijä gelýärler. Şu bapdan görşümiz ýaly, biz Mukaddes Kitabyň Täze Äht bölegine ynanyp bilýändiris. Içki subutnamalar. Mukaddes Kitap prinsibi bize ýetip gelen tekstiň asyl nusga laýyk gelýärmi ýa-da ýokdugyny görkezýär. Emma asyl nusga ynanyp bolýandygyny ýa-da ýokdugyny we haýsy derejä çenli muny edip bolýandygyny kesgitlemek gerek. Bu dogrulygy barlamagyň Çonsi Senders boýunça barlamagyň ilkinji düzgüni bolan içki tankydyň meselesidir. Apologet Jon Montgomeri bize şuny ýatlatýar, ýagny, taryhy we edebiýaty barlagdan geçirijiler Aristoteliň adalatly düzgünine eýermeklerini dowam etýärler. Şübheler tankytçynyň oýlap tapanlaryna däl-de resminamada diýilýänlere esaslanan bolmalydyr. Montgomeri, Bu diýmeklik eger awtor özüni gapma-garşylyklar ýa-da aýdyň, göze görnüp duran ýalňyşlyklar bilen özüni abraýdan düşürmeýän bolsa, biziň resminamada ýalany ýa-da ýalňyşlygy, onda aýdylany derňemelidigimizi aňlatýandyr diýip sözüni dowam etýär. Taryhy barlag geçirişleri üçin giňden ulanylan kitabynda Çikago uniwersitetiniň öňki taryh professory Luis Gottsalk özüniň taryhy usulyny beýan etýär. Hatda eger bu şaýatlyk güýç ýa-da ýalan arkaly ýa-da başga jedelli usul bilen ýa-da adalatly däl şaýat arkaly alnan hem bolsa ýa-da myş-myşlarda esaslanan hem bolsa, awtoryň ýa-da şaýadyň hakykady gürrüň berip bilmek ukyby taryhçylara resminamanyň dogrulygyny. anyklamaga kömek etýändigini Gottschalk görkezýär. Wakalary dogry beýan edip bilmeklik ukyby şaýadyň beýan etýän faktlara geografiki we yzygiderli gidişine ýakynlygy bilen berk baglanyşyklydyr. Isanyň durmuşy we taglymaty hakdaky Täze Ähit gürrüňler ýa-da özleri şaýat bolanlar tarapdan ýa-da Isanyň durmuşy we taglymaty hakdaky hakyky wakalaryň şaýatlaryndan eşiden adamlar tarapyndan ýazylypdyr. Täze Ähtiň şeýle tassyklamalaryna üns beriň. Gadyrly Teofilus, aramyzda ýüze çykan wakalaryň taryhyny köp adamlar başdan öz gözleri bilen görenleriň we sözüň hyzmatçysy bolanlaryň bize aýdyşy ýaly edip ýazmaga girişdiler. Muňa görä-de men-de tä başyndan hemmesini üns bilen barlaşdyryp, seniň özüňe öwredenleriň dogrudygyny bilmegiň üçin, ählisini bolşy ýaly birin-birin saňa ýazmaklygy maslahat bildim. Luka birinji bap birinji, dördünji aýatlar. Hem liberal, hem konserwatiw alymlar Lukanyň taryhçy höküminde gaty anykdygy bilen umuman ylalaşýarlar, diýip, Uitten kollejiniň Täze Äht we arheologiýa professory Jon Makreý düşündirýär. Ol her taraplaýyn bilimli we gepe çeper, onuň grek dili klassiki grek diline ýakyn, ol edil sowatly adam ýaly ýazýar. Arheologiki açyşlar bolsa Lukanyň öz gürrüňlerinde takykdygyny ýene we ýene görkezýär. Luka faktlary takyk geçirmekligiň gaty aladalandyran Mukaddes Kitap awtorlarynyň ýeke biri däl. Beýleki gürrüňlere hem üns beriň. Çünki size Rebbimiz Isa Mesihiň güýjüni, gelenini aýdanymyzda, ýasama ertekilere eýermedik. Biz Onuň uly şöhratyny öz gözümiz bilen gördük. Ikinji Petrus birinji bap on altynjy aýat. Siziň-de biziň bilen şärikçiligiňiz bolar ýaly, görenimizi, eşidenimizi size aýtýarys. Biziň şärikçiligimiz bolsa Ata we Onuň Ogly Isa Mesih bilendir. Birinji Ýahýa birinji bap üçünji aýat. Gören şaýat boldy, onuň şaýatlygy hakdyr. Ol siz iman eder ýaly, özüniň dogry aýtýanyny bilýändir. Ýahýa on dokuzynjy bap 35-nji aýat. Ol görgüsinden soň hem 40 günüň dowamynda resullara göründi. Hudaýyň Patyşalygy barada gürrüň berip, köp kesgitli alamatlar bilen özüniň diridigini olara görkezdi. Resullaryň işleri birinji bap üçünji aýat. Çünki görenimizi, eşidenimizi sözlemezlik biziň üçin mümkin däl. Resullaryň işleri, dördünji bap dokuzynjy aýat. Alty şaýatlaryň Mattanyň, Ýahýanyň, Pawlusyň, Petrusyň, Ýakubyň we Ýahudanyň şaýatlyklaryny öwrenip, apologetikanyň professory Lin Gardner şeýle netijä gelýär, Ýagny beýleki gadymy edebiýatyň dogrulygynyň subutnamalary bilen deňeşdirilende, Nasyraly Isa baradaky biziň bilimimiziň çeşmeleri has oňat tassyklanylandyr. Awtorlaryň bolan wakalardan soň tiz aralykda ýazandyklary olaryň gürrüňleriniň dogrudygynyň peýdasynadyr. Olaryň ýatlamalary entek aýdyňdy. Emma taryhçylaryň wakany görübem, ol hakda bilgiçleýin ýa-da tötänlikden ýalan zatlary gürrüň berýän şaýatlara duş gelen pursatlary bolýandyr. Günorta Hoş Habar seminariýasyny esaslandyran doktor Norman Gizler şaýatlaryň şaýatlyklary hakda şeýle diýýär, Isany gözleri bilen görenleriň iň hakdaky garaşsyz gürrüňleriniň kän sany, şeýle-de şaýatlaryň özleriniň bolşy we akýüreklilikleri resullaryň Isa baradaky şaýatlyklarynyň dogrudygyna şübhelenmäge bize esas bermeýär. Isa hakdaky Täze Ähit gürrüňler entek onuň bilen bile ýaşanlaryň arasynda ýaýrap başlaýar. Onuň bilen bile ýaşan bu adamlar bu gürrüňleriň dogrudygyny tassyklap ýa-da olary ýalana çykaryp bilerdiler. Resullar hoş habary ýaýradyp we özleriniň iň gazaply garşydaşlaryna garşylyk görkezip, özleriniň köpüsiniň Isany görendiklerine salgylanýardylar. Olar ýöne bir, Biz muny gördük ýa-da biz muny eşitdik diýmän, eýsem, tankytçylaryň ýüzüne, Size hem bu mälim, siz muny gördüňiz, siziň özüňiz bu hakda bilýärsiňiz diýýärdiler. Aşakdaky böleklere üns beriň. Eý, ysraýyllar, bu sözleri diňläň, Nasyraly Isa özi arkaly Hudaýyň araňyzda döreden gudratlary, mugjyzalary we alamatlary bilen size Hudaý tarapyndan tassyklanan. bir adamdy. Öz bilşiňiz ýaly, Resullaryň işleri, ikinji bap, 22-nji aýat. Ol şeýdip özüni gorap durka, Festus gaty ses bilen, Pawlus, sen däliräpsiň! Okumyşlyk seni dälilige eltipdir diýdi. Pawlus oňa şeýle jogap berdi, Eý, hormatly Festus, men dälirämok, diňe hakykat we sagdyn paýhas sözlerini aýtýaryn. Meniň huzurymda gaýratlylyk bilen gürleýän patyşam bu zatlardan habarlydyr. Bularyň hiç biriniň ondan ýaşyryn däldigine ynanýaryn, sebäbi bular bir künjekde ýüze çykan zatlar däl. Resullaryň işleri, 26-njy bap, 24-nji, 26-njy aýatlar. Eger hemmelere ýagdaý düşnükli bolmasa we jikme-jikler bilen hemmeler ylalaşýan bolmasalar, onda öz garşydaşlaryna Siz hem muny bilýärsiňiz diýmek bilen seresap bolmaly, çünki bu tassyklama size zyýan ýetirip biler. Täze Ähtiň gymmatlylygy hakda ikinji çeşme höküminde gürrüň etmegi bilen P. Brýus şeýle tassyklaýar, Ilkinji wagyzçylar diňe bir dostlukly şaýatlar bilen iş salyşmaly bolmadylar. Isanyň hyzmaty we ölümi hakda bilýän garşydaşlar hem bardylar. Şägirtler özlerine nätakyklara ýol berip bilmezdiler. Faktlary bilgiçleýin ýoýmak hakda gürrüň hem ýok. Çünki şägirtleriň hut şeýle zatlary diýmeklerine garaşýan garşydaşlar ondan hökman peýdalanardylar. Resullaryň wagyzlarynyň iň güýçli taraplarynyň biri bu diňleýjileriň habarlydyklaryna hemişe ýüzlenmekleridi. Olar ýöne bir, Biziň özümiz gördük diýmän, eýsem, Siziň özüňiz muny bilýärsiňiz diýýärler. Resullaryň işleri, ikinji bap, 22-nji aýat. Eger resullar faktlardan çykan bolsalar, duşmançylykly bolan şaýatlar dessine olary düzederdiler. Duşmançylykly bolan şaýatlaryň bolmagy şaýatlyklaryň gymmatlylygyny tassyklaýar diýip, keramatly Petrus kollejinden bolan Lorens Makkinli aýtýar. Dilden-dile geçen gürrüňler belli bir görnüşe geleninde, entek wakanyň şaýatlary diridiler we bu şaýatlaryň içinde täze dini hereketiň ganym duşmanlary bardy. Ýöne dilden-dile geçen gürrüňler hemmelere gowy mälim bolan işler hakda bolup, ýalan tassyklamalaryň ýalana çykarylyp bilinýän döwründe hemmelere yglan etýärdi. Ine näme üçin Brandeis uniwersitetiniň taryh professory bolan tanymal taryhçy Dewid Haket Fişer şaýatlar hökümindäki resullaryň şaýatlyklarynyň iň dogrudygyny düşündirýär. Çikago uniwersitetiniň Täze Ähti barlag ediji Robert Grant şeýle netije çykarýar, Olar kada giren dört hoş habarlar ýazylanda ýa-da ýazylmagyny dowam edenlerinde entäk wakalaryň şaýatlary aradan çykmandylar we olary ünsden sypdyrmak bolmaz. Bu diýmeklik hoş habarlaryň Isanyň durmuşy, ölümi we ölülerden direlmekligi barada dogrusyny gürrüň bermekligini aňlatýandyr. Bütin ömrüni gadymy çeşmeleri derňemeklige bagyş eden taryhy barlaglar boýunça hünärmen, taryhçy Uild Dýuran şeýle ýazýar, Hoş habarlar hakda öňden dörän ters pikirlere we ýalňyş ylahyýet garaýyşlara seretmezden, olar hoş habarlar, ýalançylaryň seslerini çykarmak islemedik köp wakalary hakda gürrüň berýärler. Patyşalykdaky ýokary orun üçin resullaryň arasynda jedel hakda, Isanyň ele salynandan soň olaryň gaçmaklary hakda, Petrusyň Isany inkär edişi hakda, Delilede Isanyň täsinlik döretmäge ukyply bolan däldigi hakda, käbir diňleýjileriň onuň däli bolmagy barada ýatlandyklary hakda, haça çüýlemezinden ozalky onuň ynamsyzlygy hakda, onuň geljegi bilmeýändigini boýun alandygy hakda, onuň lapykeç bolan pursatlary hakda, haçdaky onuň gygyryşy hakda gürrüň berýär. Bu beýannamalary okap oturanlaryň hiç biri bireýýäm edilenleriň hakyky däldigini şübhe astyna salyp bilýän däldir. Eger-de birnäçe ýönekeý adamlar bir nesliň döwründe şeýle geň galdyryjy we özüne çekiji şahsyýeti, şeýle beýik ahlak ulgamyny, adamzat doganlygynyň şeýle ruhlandyryjy mysalyny oýlap tapan bolsadylar, onda bu hoş habarlarda ähli beýan edilenlerinden has-da mümkin bolmadyk täsinlik bolardy. Tankytçylaryň iki asyrdan soňky işlerinden soň Isanyň durmuşy. häsiýeti we taglymaty aýdyň we düşnükli bolmagyna galýar. Olar Günbatar ösen medeniýetiniň taryhdaky iň gyzykly sahypany göz öňüne getirýär, daşky şaýatlyklar. Taryhy dogrulygy barlamagyň üçünji prinsipi, daşky şaýatlyklar. Bu ýerde gürrüň beýleki taryhy materiallaryň, resminamanyň içki şaýatlygyny tassyklaýandygy ýa-da ýalana çykarýandygy hakda gitýär. Başgaça aýdanymyzda, resminamanyň takyklygyny, dogrulygyny we hakykylygyny özünden başga çeşmeler hem tassyklaýarmy? Lýusi Gottsalk şeýle tassyklaýar, Ýagny beýleki meşhur taryhy ýa-da ylmy faktlar bilen gabat gelmekligi köplenç dogrulygy tassyklamak üçin wajyp bolup durýar. Bu ýerde gürrüň bir ýa-da birnäçe şaýatlyklar hakda gitýär. Ýahýa resulyň iki dosty we şägirtleri onuň gürrüňlerinde biziň duş gelýän içki şaýatlyklarymyzy tassyklaýarlar. Olaryň birinjisi Iýerapolyň ruhanysy Papiý, Isanyň doglanyndan soň 130-njy ýyl, taryhçy Ýewsebiý Papiýiň içinden bir parçany getirýär. Ýaşuly resul Ýahýa adatça şeýle hem diýýärdi, Petrusyň terjimeçisi bolan Markus tertip boýunça bolmasa-da onuň Petrusyň ýatlamalarynyň, aýdan sözleriniň we Isanyň işleriniň baryny takyk ýazypdyr. Çünki Markusyň özi Rebbi öz gulagy bilen diňlemändi we onuň bilen bolmandy. Emma soňy bilen, bireýýäm aýdyşym ýaly, ol Rebbiň taglymatyny ulanan Petrus bilen hemme ýerde bile bolupdyr. Petrus Rebbiň taglymatyny edil onuň Rebbiň sözlerinden bir ýygyndy etmek maksady bilen däl-de, talap boýunça ulanypdyr. Şonuň üçin Markus käbir zatlary Petrusyň ýatlaýşy ýaly ýazmagy bilen ýalňyşmandyr. Çünki ol bir zada berk üns beripdir. Eşidenlerinden hiç zady sypdyrmajak we hiç bir ýalany hem goşmajak bolup çalşypdyr. Ýahýanyň ikinji dosty onuň şägirtleriniň biri Polikarp bolupdyr. Ol Smirna şäherindäki ýygnagyň ruhanysy we 86 ýyllap mesihi bolupdyr. Wagtyň geçmegi bilen Leonyň ruhanysy Polikarpyň şägirdi Irineý Isanyň doglanyndan soň 180-nji ýyl Polikarpdan, Ýahýanyň şägirdinden, bilenlerini beýan etýär. Matta özüniň Hoş Habaryny ýewreýleriň, ýagny ýehudylaryň, arasynda olaryň ýene dillerinde beýan etýär. Petrus bilen Pawlus bolsa Hoş Habary Rimde wagyz edip, şol ýerde ýygnak döretýärler. Olar bu dünýäden ötenlerinden soň, aýdyşlaryna görä, bu Neronyň mesihileri yzarlaýan döwründe, Isanyň doglanyndan soň 64-nji ýylda bolupdyr. Petrusyň şägirdi we terjimeçisi bolan Markusyň özi Petrusyň wagyzlarynyň mazmunyny hat görnüşinde bize berdi. Pawlusyň şägirdi bolan Luka hem öz mugallymynyň wagyzlaryny ýazyp, beýan etdi. Onsoň Rebbiň döşüne ýaplanyp ýatan şägirdi, bu jümle Ýahýa on üçünji bap 25-nji we Ýahýa 21-nji bap 20-njiden alnan. Ýahýa-da Asiýanyň Efes şäherinde ýaşanynda özüniň hoş habaryny galdyrdy. Özüniň Taryhy Isa, Isanyň durmuşy baradaky gadymy şaýatlyklar atly kitabynda Geri Habermas taryhy Isa hakda Mukaddes Kitapdan daşary şaýatlyklary sanap geçýär. Grek, rim we ýehudy resminamalary Isanyň durmuşy, hyzmaty we ölümi hakdaky esasy şaýatlyklary tassyklaýarlar. Bu şaýatlyklar, birinjisi, Isanyň rimliler tarapyndan haja çüýlenmegidi. Ikinjisi, Isa Hudaýa bolşy kimin sežde edilendigi. Üçünjisi, Isanyň ölülerden direlmegine ynanylandygy. Dördünji, Isanyň Ýakubyň dogany bolandygy we bäşinji, mazaryň boş bolandygy baradaky wajyp wakalara degişlidir. Habermas gadymy Mukaddes Kitapdan daşary çeşmeler Isanyň durmuşyna we irki mesihiligiň tebigatyna degişli gaty kän jikme-jikleri özlerinde saklaýar diýen netijä gelýär. Ol arheologiýa hem gaty degerli daşky şaýatlyklary teklip etýär. Ol arheologiýa Mukaddes Kitabyň Hudaý tarapyn ýazylandygy hakda däl-de, eýsem ondaky beýan edilen wakalaryň takyklygyny subut edip, Mukaddes Kitaby öwrenmeklige uly goşant goşýar. Arheolog Jozef Fri tankytçylaryň nätakyk ýa-da mälim faktlara garşy gitýär diýip inkär eden gaty kän ýerleriniň hakykata laýykdygyny arheologiýa tassyklady diýip ýazýar. Biz bireýýäm Uilýam Remsiniň başdaky Lukanyň taryhy şahsyýetligi baradaky pikirini üýtgedip, Lukanyň ýazan Resullaryň işleri kitabynyň Kiçi Aziýanyň geografiýasyny, gadymy däplerini we jemgyýetini beýan etmekde takykdygyny boýun almagynda arheologiýanyň uly rol oýnandygyny bilýäris. We Brýus, ýagny haçanda Lukany nätakyklykda günäkärlänlerinde, ol nätakyklygy bolsa nähilidir bir Mukaddes Kitapdan daşary daşky şaýatlyklar bilen tassyklanlarynda, biz doly ynam bilen arheologiýa Täze Äht gürrüňini tassyklaýar diýip belleýär. Klassyk döwrüň taryhçysy bolan E. N. Şerwin Uaýt resullaryň işleriniň taryhylygynyň tassyklamalary gaty geň galdyryjy diýip ýazýar. Soň ol şeýle diýýär, Olaryň taryhdygyny, hatda bölekleýin ýalana çykmaga synanyşmalaryň islendigi indi samsyklyk ýa olaryň taryhdygyny hatda bölekleýin ýalana çykmaga synanyşmalaryň islendigi indi samsyklyk ýaly görner. Rim taryhçylary ony bireýýäm boýun aldylar. Meniň özüm Mukaddes Kitabyň taryhylygyny we dogrudygyny ýalana çykarmaga synanyşdym, ýöne soňy bilen onuň taryhy taýdan takyk we dogrudygyny boýun almaga mejbur boldum. Eger adam taryhy taýdan nädogry diýip, Mukaddes Kitaby inkär etýän bolsa, onda ol adam bütin gadymyýet edebiýatyny hem inkär etmeli bolýandyr. Dogrulyk meselesinde hiç bir resminamada şunuň ýaly kän tassyklamalar ýokdur. Meniň hemişe duş gelýän problemalarymyň biri, bu köpleriň dünýewi edebiýatlara bir standartlary, Mukaddes Kitaba bolsa beýleki standartlary ulanmak islegleridir. Emma biz dünýewi edebiýatyna bolşy ýaly hut şunuň ýaly düzgünleri dini kitaplar babatda hem ulanmalydyrys. Men hut şeýle-de hereket etdim we Mukaddes Kitabyň dogrudygyna, onuň Isa hakda dogry şaýatlyklary berýändigine göz ýetirdim. Makmaster ylahyýet kollejinde ulgamlaýyn ylahyýet boýunça professor Klark N. Pinok şeýle diýýär, Tekst ýa-da taryhy şaýatlyklaryň şeýle ägirt sany bilen tassyklanylan we şunuň ýaly kän taryhy maglumatlary hut şu maglumatlaryň esasynda oýlanyşykly karar kabul edilip bilinýän teklip etýän gadymy resminama ýokdur. Akýürek adam şunuň ýaly çeşmäni inkär edip bilýän däldir. Mesihiligiň taryhy taýdan dogrudygyna bolan şübheçilik adatdan daşary bolana garşy oýlanyşyksyz, öňden galan ýalan ynama esaslanandyr. Filosofiýa professory we Denwer seminariýasynyň dininiň filosofiýasy kafedrasynyň müdiri Duglas Grutis Täze Ähit özüniň gadymy golýazmalary bilen gadymy edebiýatlaryň islendiginden gaty gowy tassyklanandyr diýip görkezýär. Ýedinji bap. Ýalan üçin kim öz janyny pida ederdi? Mesihiligi kabul etmeýänler köplenç bir şaýatlyga, Isanyň resullarynyň üýtgemeklerine üns bermeýärler. Adamlaryň durmuşlary durşuna üýtgedi. Bu bolsa Isanyň tassyklamalarynyň hakykylygyna bolan degerli subutnamadyr. Mesihi ynamynyň taryhy faktdygy sebäpli, biz ýazylan we dilden bolan şaýatlyklara daýanmalydyrys. Şeýle şaýatlyklar bolmanda, mesihi ýa-da islendik başga taryhy wakany biz göz öňüne getirip bilmeýäris. Iş ýüzünde dünýäniň bütin taryhy bu şaýatlyklara esaslanan geçmiş baradaky bilimdir. Eger bu şaýatlyklara bolan ynam size gaty berk däl esas bolup görünýän bolsa, biz geçmiş hakda başga nireden bilip bileris? Napoleonyň bolandygyny siz nireden bilýärsiňiz? Şol döwürde biziň hiç birimiz hem ýaşamadyk. Biz ony görmedik we oňa duşmadyk. Biz şaýatlyklara bil baglamalydyrys. Biziň taryhy hakdaky bilimimiz bilen bir wajyp problema bagly. Şaýatlyklar dogrumy? Biziň mesihilik hakdaky bilimlerimiziň uzak geçmişdäki şaýatlyga esaslanandygy üçin biz ol şaýatlygyň neneň takyklygy barada sorag bermeklige mejburdyrys. Isa hakdaky ilkibaşdaky dilden aýdylan şaýatlyklar dogrumy? Olarda Isanyň diýenleri we onuň eden işleri dogry beýan edilendigine biz ynanyp bilerismi? Meniň pikirimçe, biz ynanyp bilýändiris. Men resullaryň şaýatlyklaryna ynanyp bilýärin. Çünki bu 12 adamlaryň on biri görgi görüp, öldi we olar Isanyň Hudaýdygy we Onuň ölülerden direlendigi baradaky iki hakykat üçin berk durdular. Olary gynadylar we ýençdiler, onsoň mälim bolan usullaryň iň gazaplysy arkaly jezalandyrdylar. Birinjisi, başda Simun diýip atlandyrylan Petrus haça çüýlendi. Ikinjisi, Andreýs haça çüýlenildi. Üçünjisi, Zebedeýiň ogly Ýakup gylyç bilen öldürildi. Dördünji, Zebedeýiň ogly Ýahýa öz ölümi bilen öldi. Bäşinji, Filipus haça çüýlenildi. Altynjy, Bartolomeýs haça çüýlenildi. Ýedinji, Tomus naýza bilen öldürildi. Sekizinji, Matta gylyç bilen öldürildi. Dokuzynjy, Alfeýsiň ogly Ýakup haça çüýlenildi. Onunjy, Taddeus ýaýyň oky bilen öldürildi. On birinji, Watançy Simon haça çüýlenildi. Adatça maňa jogap beriň. Bolanynda näme? Olar ýalan üçin hem ölüp bilerdiler. Köp adamlar ýalan üçin öldüler we bu nämäni subut etýär diýýärler. Hawa, köp adamlar ýalan üçin öldüler, emma olar munuň dogrudygyna ynanýardylar. Şägirtler bilen biraz başga ýagdaý boldy. Eger ölümden direlmek bolmadyk bolsa, onda elbetde, şägirtler bu hakda bilmezdiler. Bu adamlaryň bolsa hakykatda bolup geçenleri bilmändiklerini men göz öňüne getirip bilmeýärin. Siziň diýşiňiz boýunça şeýle bolýar, ýagny olar ýöne bir ýalan üçin janlaryny pida etmän, bu örän wajyp, eýsem, olar munuň ýalandygyny bilip şeýle görgülere baş goşupdyrlar. Taryhyň bir pursatynda 12 adamyň özleriniň ýalan üçin ölýändiklerini bilibem, bilgiçleýin janlaryny pida edýändiklerini göz öňüne getirmek gaty kyn. Geliň, olaryň ynamlarynyň berkligine düşünmegimiz üçin kömek edip biljek birnäçe ýagdaýlara seredip geçeliň. Birinji, olar diri şaýatdylar. 2006-njy ýylda Täze Äht barlag ediji Riçard Baukem Isa we şaýatlar atly kitabyny ýazdy we onda dört hoş habarlary dogry şaýatlyklarda esaslanan diýip hasaplap bolýandygyny görkezdi. Resullar we beýleki şägirtler wakalar we gürrüňler hakda şaýatlar hökmünde beýan edipdirler. Petrus şeýle diýýär, Çünki size Rebbimiz Isa Mesihiň güýjüni, gelenini aýdanymyzda, ýasama ertekilere eýermedik. Biz onuň uly şöhratyny öz gözümiz bilen gördük. Ikinji Petrus, birinji bap, on altynjy aýat. Elbetde, resullar hyýaly rowaýat bilen hakykatyň arasyndaky tapawuda düşünýärdiler. Ýahýa özüniň birinji hatynda resullaryň bilimleriniň şahsy synlamalara esaslanandygyny aýdyp, özi bilen beýleki resullaryň Isanyň sözleri we eden işleri hakda nädip bilendiklerini düşündirýär. Ýaşaýyş Sözi hakda ozal başdan bar bolany, eşidenimizi, gözlerimiz bilen görüp, synlanymyzy, ellerimiziň tutanyny size yglan etýäris. Ýaşaýyş aýan boldy. Biz ony gördük, oňa güwä geçýäris. Atada bolup, bize aýan bolan ýaşaýşy, ebedi ýaşaýşy size habar berýäris. Siziň-de biziň bilen şärikçiligiňiz bolar ýaly, görenimizi, eşidenimizi size aýtýarys. Biziň şärikçiligimiz bolsa Ata we Onuň Ogly Isa Mesih bilendir. Birinji Ýahýa birinji bap, birinji, üçünji aýatlar. Özüniň Hoş Habarynyň soňky bölümini Ýahýa şu sözler bilen başlaýar, Isa şägirtleriniň ýanynda bu kitapda ýazylmadyk başga-da köp alamatlar görkezdi. Ýahýa ýigriminji bap otuzynjy aýat. Luka şeýle ýazýar, Gadyrly Teofilus, aramyzda ýüze çykan wakalaryň taryhyny köp adamlar başdan öz gözleri bilen görenleriň we sözüň hyzmatçysy bolanlaryň bize aýdyşy ýaly edip ýazmaga girişdiler. Muňa görä, Men-de tä başyndan hemmesini üns bilen barlaşdyryp, seniň özüňe öwredenleriň dogrudygyny bilmegiň üçin, ählisini bolşy ýaly, birin-birin saňa ýazmaklygy maslahat bildim. Luka birinji bap, birinji, üçünji aýatlar. Ýene-de Resullaryň işleri kitabynda Luka Isanyň ölülerden direleninden soňky şägirtleriň hem Isanyň yzyna eýerip, oňa üns bilen syn edilen şol 40 gün beýan etýär. Eý Teofilus, men ilkinji kitabym Isanyň Öz saýlan resullaryna Mukaddes Ruh arkaly buýruk bereninden soň, Onuň tä göge alnan gününe çenli etmäge we öwretmäge başlan ähli zatlary hakda ýazdym. Ol görgüsinden soň hem 40 günüň dowamynda resullara göründi. Hudaýyň Patyşalygy barada gürrüň berip, köp kesgitli alamatlar bilen Özüniň birdigini olara görkezdi. Resullaryň işleri, birinji bap, birinji, üçünji aýatlar. Şu wakalardan soň şaýatlaryň merkezi mowzugy, bu Isanyň ölümden direlmegidir. Resullar Onuň ölümden direleninden soňky durmuşynyň şaýatlary boldular. Ikinjisi, olar berk ynamlylyga eýe bolmadylar. Haçanda Isa öleninde, resullar indi bary tamam boldy diýip pikir edipdiler. Haçanda Isany tutanlarynda, olar gizlenipdiler, Markus on dördünji bap, ellinji aýada seret. Haçanda olara mazaryň boşdugyny habar berenlerinde, ilki bilen olar muňa ynanmadylar. Luka 24-nji bap 11-nji aýada seret. Diňe ençeme we ynandyryjy subutnamalardan soň olar ynandylar. Tomus bolsa, tä barmagyny onuň ýaralaryna goýýança, Isanyň ölümden direlendigine ynanmajakdygyny aýtýar. Soňy bilen Tomus Isanyň ugrunda görgi görüp ölýär. Ol aldanandymy? Ol özüniň aldanmandygyna öz durmuşyndan ant içerdi. Onsoň Petrus, Ol höküm döwründe Isadan birnäçe gezek ýüz öwrüp, ony taşlapdy. Emma bir zat bolup geçdi we ol birden güýçli boldy. Isanyň ölüp, jaýlananyndan soň tiz wagt aralygynda Petrus bireýýäm öz durmuşyny howp astyna salyp, Isanyň Mesihdigini we onuň ölümden direlendigini Iýerusalimde yglan etýärdi. Soňy bilen, Petrus hem haja çüýlenýär. Ony kellesini aşaklygyna haja çüýleýärler. Bu gorkak gaçgagy batyr esgere öwren zat näme? Näme üçin ol Isanyň ugrunda ölmäge taýyn bolýar? Ol aldanypdymy? Mümkin däl. Men kanagatlandyrýan ýeke-täk düşündiriş bu biziň Birinji Korintoslylar on bäşinji bap bäşinjide okaýanymyz, ýagny ölümden direlenden soň Isa Kifasa göründi. Petrus özüniň ölümden direlen Rebbini gördi we şeýle bir ynandy welin, bu ynamy üçin ölmäge-de taýyndy. Erkine garşy ynandyrylan adamyň nusgawy mysaly, bu Isanyň dogany Ýakup, Matta on üçünji bap 55-nji, Markus altynjy bap üçünji. Ilkibaşda Ýakubyň 12 resullaryň biri bolmadygyna seretmezden, Matta onunjy bap ikinji dördünji aýada seret. Soňy bilen ol edil Pawlus we Barnabas ýaly Resullaryň işleri, on dördünji bap, on dördünji aýada seret. Resullaryň biri bolýar. Galatýalylar, birinji bap, on dokuzynjy aýada seret. Haçanda Isa ulalyp, hyzmatyny başlanynda, Ýakup öz doganynyň Isanyň ogludygyna ynanyp bilmändi. Ýahýa ýedinji bap, bäşinji aýada seret. Ýakup özüniň beýleki doganlary bilen Isa, sen özüňe adamlaryň ynanmaklaryny isleýärsiňmi? Onda sen Iýerusalime gidip, ol ýerde öz täsinlikleriň we şypa bermeleriň arkaly sahna gurnasaň nähili bolar? diýip, onuň üstünden gülendigine hiç-de şübhe ýok. Isa özüniň, Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim Ata baryp bilmez. Ýahýa on dördünji bap altynjy aýat. Men üzüm agajydyryn, siz şahalarsyňyz. Ýahýa on bäşinji bap bäşinji aýat. Men gowy çopandyryn. Özümkileri tanaýandyryn, olar-da meni tanaýandyr. Ýahýa onunjy bap on dördünji aýat. Diýýän tassyklamalary bilen öz maşgalasyny masgaralap başlanynda Ýakup özüni kemsidilen duýan bolsa gerek. Eger siziň doganyňyz şäheriň köçelerinden ýöräp barşyna şeýle zatlar diýýän bolsa, siz näme pikir ederdiňiz? Emma soň Ýakup bilen bir zat bolýar. Isa haça çüýlenip, jaýlanandan soň, Ýakup Iýerusalimde wagyz etýär. Ol Isanyň biziň günälerimiz üçin ölüp, ölümden direlendigi we häzir hem diridigi hakda aýtýar. Wagtyň geçmegi bilen, Ýakup Iýerusalim ýygnagynda wajyp rol oýnaýar we Ýakubyň haty atly kitaby ýazýar. Bu kitap şu sözler bilen başlanýar, Hudaýyň hem-de Reb Isa Mesihiň guly bolan meniň tarapymdan, Ýakup birinji bap birinji aýat. Soňra Ýakup baş ruhany Hananýanyň buýrugy bilen daşlanyp öldürilýär. Özüne ynamly bolmadyk ýaňsylaýjy Ýakuby öz doganynyň Hudaýdygyny gorap, ölüme taýar bolan adama öwren zat näme? Ol aldandymyka? Ýok. Ýeke-täk oýlanyşykly düşündirişi biz Birinji Korintoslar on bäşinji bap ýedinjide okaýarys, Ondan soň, ölülerden direlenden soň, Ýakuba göründi. Ýakup direlen Mesihi görüp, Oňa iman etdi. Talbot ylahyýet mekdebiniň filosofiýa professory JP. Morland Isanyň dogany bolan Ýakubyň Isa netijede Mesih höküminde ynanmagynyň manysyny şeýle düşündirýär, Hoş habarlarda Ýakup bilen bilelikde onuň maşgalasynyň Isanyň özi hakda aýdanlary zerarly utançly ýagdaýda bolandyklary hakda aýtýar. Olar oňa iman etmediler. Olar oňa garşy çykyş etdiler. Ýehudy jemgyýetinde öz maşgalasy tarapyndan goldawa eýe bolmazlyk dini mugallym üçin beýik kemsidilmekligi aňlatýardy. Eger bu ýalan bolsady, onda Hoş Habaryň awtorlary üçin garyndaşlarynyň Isa babatda şübheçil gatnaşygy oýlap tapmaklykdan hiç peýda bolmazdy. Has soňraky döwrüň taryhçysy bolan Iosif Flafiý Iýerusalim ýygnagynyň ýolbaşçysy we Isanyň dogany bolan Ýakubyň öz doganyna bolan imany üçin taşlanyp öldürilendigi hakda habar berýär. Näme üçin Ýakubyň garaýyşlary üýtgedi? Pawlus bize oňa ölümden direlen Isanyň görnendigi hakda aýtýar. Başga düşündiriş bolup bilmez. Eger ölümden direlme ýalan ýa-da aldawçylyk bolan bolsa, onda bu hakda resullar bilerdiler. Belki-de olaryň bary bu ýalana gatnaşandyrlar. Emma bu biziň olaryň durmuşlarynyň ahlak tarapyna ters gelýär. Olar ýalany çürt-kesik paş edip, ak ýürek bolmaklyga çagyrýardylar. Olar adamlary hakykaty kabul etmeklige çagyrýardylar. Taryhçy Edward Gubbon özüniň Rim imperiýasynyň pese düşmeginiň we synmagynyň taryhy atly meşhur işinde ilkinji mesihileriň has arassa we berk ahlaklygynyň mesihiligiň çalt ýaýramagynyň bäş sebäbiniň biri bolandygy hakda ýazýar. Oksford uniwersitetindäki Wikli Fonulyň uly barlag geçirijisi Maýkl Grin şeýle belleýär, Ýagny ölümden direlmeklige bolan ynam haja çüýlenen mugallymyň lapykeç bolan şägirtlerini edermen şaýatlara we irki ýygnagyň görgi görüjilerine öwürdi. Bu ynam Isanyň yzyna eýerijileri ýehudylardan tapawutlandyryp, olary ölümden direlmek jemgyýetine öwürdi. Olary türmelere taşlap, ýenjip, öldürip bilýärdiler. Emma olar özleriniň Onuň üçünji gün ölümden direlendigine bolan imanlaryndan dänmäge mejbur edip bilmeýärdiler. Üçünjisi, olar batyr boldularmy? Resullaryň Isanyň ölümden direlendigine ynananlaryndan soň, özlerinde peýda bolan batyrlyk, ýalany ýa-da aldawçylygy mümkin däl hasap etýär. Olar göni manyda bir gijäniň içinde batyr boldular. Isany ret eden Petrus, onuň ölümden direleninden soň, öz janyny howp astyna salyp, Isanyň diridigini yglan etdi. Hökümetler Isanyň yzyna eýerijileri tussag etdiler we ýençdiler. Emma olar Isa hakda gürrüň bermek üçin ýene-de köçelere dolandylar. Resullaryň işleri bäşinji bap kyrkynjy, 42-nji aýatlar. Olaryň dostlary olaryň ynamlylyklaryna, duşmanlary bolsa batyrgaýlyklaryna üns berdiler. Resullaryň nähilidir bir daş şäherjikde däl-de Iýerusalimde wagyz edendiklerini ýadyňyzda saklaň. Isanyň yzyna eýerijiler tä Onuň ölümden direlendigine göz ýetirýänçäler, görgülere we ölüme gitmäge hatda synanyşmaýardylar. Olaryň ynam bilen hereketleri babatdaky agzybirligi gaty geňdi. Adatça şeýle bolup biljek däl fakt hakynda gürrüň gideninde, uly toparyň içinde agzalalyk peýda bolýar. Emma bu adamlaryň bary ölümden direlmäniň hakykylygy bilen ylalaşýardylar. Eger olar aldawçylar bolsadylar, onda özleriniň başlaryndan geçiren kynçylyklarynyň astynda ýekejesiniň hem özüni ýitirmändigini düşündirmek gaty kyn. Fransuz filosofy Blez Paskal şeýle ýazýar, Resullaryň aldawçylar bolandyklary baradaky çaklama samsyklykdyr. Geliň bu günäkärlemäni logiki netijä çenli alyp baralyň. Isanyň ölümden soň ýygnanyp, Onuň ölümden direlendigini hemmelere yglan etmek kararyna gelen 12 adamy göz öňümize getireliň. Netijede olar hem raýatlyk, hem-de dini häkimiýetler tarapyndan hüjümlere. duş boldular diýeliň. Adamlar öz tebigaty boýunça hysyrdyly we üýtgeýändirler. Olary wadalar we maddy peýda bilen aldap bolýar. Eger-de bu adamlaryň ýekeje biri synaglara döz gelip bilmedik bolsady ýa-da türmeden gorkusy sebäpli öz ýaranlaryna ikilik etsedi, onda olaryň bary şowsuzlyga duçar bolardylar, ýagny ýalanda tutardylar. Doktor Morland şeýle düşündirýär, Haçan-da, Isa haça çüýlenende, Onuň yzyna eýerijiler lapykeçdiler we dargapdylar. Olar Isanyň Hudaý tarapyndan iberilendigine indi ynanmaýardylar, çünki haça çüýlenenler näletlenen hasaplanýardylar. Şeýle-de, olary Hudaý Özüniň dünýä üçin iberjek Halasgäriniň ölmegine ýol berip bilmeýär diýip öwredipdirler. Şonuň üçinem, olar dargapdylar. Isanyň yzyna eýerijileriň hereketleri bes edilipdi. Birden nähilidir azajyk arakesmeden soň, biz olaryň öz işlerini taşlap, ýene-de ýygnanyşýandyklaryny we gaty adaty bolmadyk ýüzlenmäni ýaýradyp başlandyklaryny görýäris. Ýagny haçda ölen Isa Mesih, Hudaýyň dünýä üçin iberen Halasgäri. Ol ölümden direlip, özlerine diri görnüpdir. Olar adamzat garaýşy boýunça hiç hili sylag alman, ömürleriniň ahyryna çenli bu habary yglan etmäge taýyndylar. Ortaýer deňziniň welaýatlarynda olaryň bu iş üçin pul tölejekdikleri şübhelidir. Olara kynçylyklardan doly durmuş garaşýardy. Köplenç, olar aç bolýardylar, açyk asman aşagynda ýatýardylar. Olaryň üstünden gülýärdiler, olary urýardylar we türmelere taşlaýardylar. Ahyrsoňy, olaryň köplerini elhenç usullar bilen jezalandyrdylar. Nämäniň hatyrasyna? Ýöne ýeremi? Ýok. Çünki olar özleriniň ölümden direlen Isa Mesihi görendiklerine berk ynamlydylar. Muňa hiç-de şübhelenmeýärdiler. Eger bu adamlar ölümden direlen Isany görmedik bolsalar, onda olaryň beýle ynama eýe bolandyklaryny düşündirmek gaty kyn. Başga oýlanyşykly düşündiriş ýokdur. Maýkl Grin bir gijäniň içinde nädip olary bütin dünýäde Isany we Onuň ölümden direlendigini wagyz edip garşydaşlaryna şübheçilige, gülkülere, kynçylyklara, türmä taşlanmalara we ölüm batyrgaýlyk bilen garşy giden adamlaryň toparyna öwrülip bilerdiler. Resullaryň durmuşlarynda bolan özgerişlikleri bir awtor şeýle beýan etýär, Haja çüýleme güni olar gaýgydan doludylar. Hepdäniň birinji güni olar şatlandylar. Haja çüýlenme pursady olar umytdan mahrum edipdiler. Hepdäniň birinji güni olaryň ýüreklerinde ynamlylyk we umyt bardy. Haçan-da olar ölümden direlmek hakda ilkinji gezek eşidenlerinde, olar ynanmadylar we olary ynandyrmak kyndy. Emma haçan-da olar ynananlarynda, gaýdyp şübhelenmediler. Şeýle gysga wagt aralygynda bu adamlarda bolup geçen şeýle täsin özgermäni näme düşündirip bilýär? Jesediň mazardan ýöne ýitirim bolmaklygy olaryň ruhuna we häsiýetine beýle täsir etmedi. Jesediň mazardan ýöne ýitirim bolmaklygy olaryň ruhuna we häsiýetine beýle täsir etmezdi. Rowaýatyň täsinligine özüni aldyrar ýaly üç gün ýeterli däldi. Rowaýatyň ösüp ýaýramagy üçin wagt gerek. Bu hemme taraplaýyn düşündirişi talap etýän psihologiki fakt. Dünýä şu wagta çenli mälim bolan ahlak taglymaty beren we hatda özleriniň duşmanlarynyň hem şaýatlyklaryna görä, öz ynançlaryna laýyklykda ýaşan bu şaýatlaryň, erkekleriň we aýallaryň häsiýetleri hakda oýlanyň. Munuň psihologiki taýdan neneň geňdigi hakda oýlanyň. Ýeňişe sezewar bolan gorkaklaryň kiçijik bir topary gowakda gizlenýärler. Birnäçe günden soň ol hiç bir yzarlamalaryň seslerini kesmegine mejbur edip bilmeýän jemgyýete öwrülýär. Bu dramatik özgermäni olar munuň dünýäni aldamak üçin bularyň baryny oýlap tapdylar diýen samsyk pikir bilen düşündirmäge synanyşyp görüň, bu ýöne samsyklykdyr. Ýygnagyň taryhçysy Kennet Skott Laturet şeýle ýazýar, Ölümden direlmekligiň täsiri bilen Mukaddes Ruhuň şägirtlere inmegi gaty wajypdyr. Isa Ysraýylyň Halasgäri diýip umyt eden geçmişlerini gaýgy bilen ýatlap oturan lapykeç we ruhdan düşen adamlardan olar hereketjeň şaýatlaryň toparyna öwrüldiler duruberdiler. Angliýanyň Oksford uniwersitetiniň. Täze Äht boýunça öňki professory Raýt şeýle düşündirýär, Taryhçylar özlerine Isanyň haça çüýlenendigine seretmezden, Isa, Halasgär diýip edilýän wagzyň edil tokaýdaky ot alyş kimin ýaýradylmadyk hereketini nädip düşündirmeli? diýen soragy bermäge mejbur bolýarlar. Jogap diňe bir görnüşde bolup bilýändir, çünki ol ölümden direldi. Troisadaky Hoş Habar ylahyýet mekdebiniň professory Pol Litl şeýle diýýär, Jemgyýetiň ahlak strukturasyny özgertmäge kömek eden bu adamlaryň bary gutaran aldawçylar ýa-da synaga düşen samsyklar bolaýdymykalar? Muňa ynanmak ölümden direlmek faktynyň özüne ynananyňdan hem kyn we bizde muny tassyklaýan delilnamalar ýok. Resullaryň ölüminiň alnyndaky berkligini başgaça düşündirip bolmaýar. Britan ensiklopediýasyna laýyklykda, Origen Petrusyň başçaklygyna haja çüýlenendigi hakda gürrüň berýär. Ýygnagyň taryhçysy Gerbert Uokman resulyň ölümini beýan etýär. Şeýlelikde biziň Rebbimiz özüniň öňden aýdyşy ýaly, Petrus ele salnyp, Awreliý köçesi bilen Watikan depesindäki Neronyň daglaryna tarap ölümine äkidildi. Hut şu ýerde onuň ençeme doganlary bireýýäm jebirli ölüme sezewar edilipdiler. Onuň, Petrusyň, öz haýyşy boýunça ol başjaklygyna haja çüýlenildi. Çünki mugallym ýaly ölümi kabul etmeklige özüni mynasyp duýmaýardy. Lids uniwersitetinde professor bolan Karold Mettingli özüni taryhy işinde şeýle ýazýar, Resullar bolan keramatly Petrus bilen keramatly Pawlus özleriniň şaýatlygyny öz ganlary bilen berkitdiler. Tertullian hiç bir adam hem özüniň hakykat diýip hasaplamaýany üçin ölmäge taýyn däldi diýip ýazýar. Şaýadyň hakykaty ýa-da ýalany aýtýandygyny bilmek maksady bilen ony nädip syndyrmalydygy hakda ençeme ýyllaryň içinde leksiýa okap, Garwardly ýurisprudensiýa professory Saýmon Grinlif şeýle netijä gelýär, Uruşlaryň taryhynda gahrymançylykly berkligiň, sabyrlylygyň we batyrgaýlygyň synmazlygynyň şeýle mysaly bolmasa gerek. Olarda öz ynamlarynyň esasyna täzeden göz aýlap, özleriniň tassyklaýan beýik faktlaryň we hakykatlaryň dogrulygy hakda oýlanmak üçin kän sebäpler bardy. Taryh professory doktor Lynn Gardner adalatly sorag berýär. Özleriniň ýalan hasaplaýany üçin olara ölmek nämä gerekdi? Adam aldanyp, ýalan üçin janyny berip bilýändir. Emma resullar Isanyň ölümden direlendigi hakda hakykaty bilmelidiler, ýöne olar onuň üçin öldüler. Kaliforniýadaky ýuristleriň birleşiginiň öňki prezidenti Tom Anderson şeýle ýazýar, Geliň, Isanyň ýüzlerçe adamlara görünmegi baradaky ýazylan gürrüňler ýalanmyşyn diýip çak edeliň. Onda men bir sorag bermek isleýärin. Eger-de bu waka şeýle meşhur bolan bolsa, onda hiç bolmanda bir taryhçy ýa-da bir şaýat, hiç bolmanda mesihiligiň bir duşmany Isanyň jesedini görendigini aýtmalydygyna garaşmaklyk oýlanyşykly dälmi? Ahyryn, taryhda onuň ölümden direlendigine garşy ýekeje-de şaýatlyk ýok. Morlend, Meniň tanaýan taryhçylarymyň hiç biride mesihi hereketiniň dostlukly we duşmançylykly şaýatlaryň bolmagynda Isanyň ölümden bary-ýogy birnäçe hepdeden soň Iýerusalimde başlandygyna şübhelenmeýär diýip görkezýär. Mesihi hereket Iýerusalimde ýöne bir başlamady. Talbot ylahyýet mekdebiniň filosofiýa professory, barlag ediji Uilýam Leýn Kreýg şeýle aýdyň netije çykarýar, Isanyň mazarynyň ýerleşen ýeri hem mesihilere, hem-de ýehudylara mälimdi. Eger mazar boş bolmasady, onda ölümden direlmeklige esaslanan hereket şol adamyň hemmeleriň alnynda jezalandyryp, onsoň jaýlanan ýeri bolan şäherde döräp bilmezdi. Resullar özleriniň wagyz etýänleriniň dogrudygyny tassyklamak üçin ölüm synagyndan geçdiler. Meniň garaýşym boýunça, olaryň şaýatlyklary şu günler duş gelýän adamlarymyň köpleriniň şaýatlyklarynda ynama has-da mynasypdyr. Şu gün köp adamlaryň öz ynanýan zatlarynyň hatyrasyna köçäniň beýleki tarapyna geçmäge ynamlarynyň ýetmeýändigi gaty gaýgyly. Ynam üçin ölmek hakda bolsa gürrüň etmegiň geregi hem ýok. Sekizinji bap. Öli halasgärden näme peýda bar? Köp adamlar özleriniň ynamlarynyň hatyrasyna öldüler. 1960-njy ýyllarda buddistler Günorta-Gündogar Aziýadaky adalatsyzlyga ünsi çekmek maksatlary bilen öz-özlerini ýakýardylar. Ýetmişinji ýyllaryň başlarynda San-Diegoly bir talyp Wýetnamdaky urşa garşy çykyş edip, özüni ýakdy. 2001-nji ýylyň musulman ekstremistleri uçarlary ele alyp, öz dinleriniň duşmany hasaplaýan ýurda zyýan ýetirmek maksady bilen Bütindünýä söwda merkezi bilen Pentagony urdular. Resullar oňat işleri gollaýardylar, emma özleriniň mugallymy haçda ölende, olar aňk-taňk bolup, lapykeçlige düşüpdiler. Olar onuň halasgärdigine ynanýardylar. Olar Isa öler diýip, pikir etmändiler. Olar onuň Hudaýyň Şalygyny döredip, ysraýyl halkynyň üstünden höküm sürjekdigine ynanýardylar. Onuň ölümi bolsa, olaryň umytlaryny puç etdi. Resullaryň Mesihe bolan gatnaşygyna we näme sebäpden onuň haça çüýlenmeginiň olar üçin akla sygmaýandygyna düşüneriňiz ýaly, siz Mesihiň döwründe ýewreý halkynyň Halasgäre bolan gatnaşygyna düşünmelisiňiz. Isanyň durmuşy bilen onuň taglymaty şol wagtyň Halasgär baradaky ýehudy düşünjesine güýçli garşy gelýärdi. Ýaşlykdan ýehudyny gelmeli Halasgäriň ýeňiş gazanjy, syýasy serkerde, hökümdar bolmalylygy baradaky düşünjede terbiýeleýärdiler. Olar ýehudylary rimlileriň gol astyndan azat edip, Ysraýyly onuň kanuny, bitarap halk ornuny dolandyryp, ony ysraýylly bütin dünýäniň nury etmelidi. Ejir çekýän halasgär ýehudynyň Halasgär baradaky düşünjesi üçin asla özge megzetmedir. Birleşigiň Ylahyýet seminariýasynyň professory Skott Isanyň döwründe ýaşanlaryň umytlary hakda şeýle gürrüň berýär, Bu tolgundyryjy we umytly garaşmaklyk pursadydy. Dini ýolbaşçylar islendik ýerden küýsenilen halasgäre garaşýan halkyň hyjuwyny zordan saklaýardylar. Bu umytlaryň ýaňy-ýakyndaky taryhy wakalardan soň güýçlenendigi şübhesizdi. Bireýýäm ýehudylaryň ençeme neslini rimliler ezýärdiler we olaryň eziji çäreleri ýehudylaryň arasynda watançylaryň hereketini güýçlendirýärdi. Şol özgeriş döwründe täsin azat bolmaklyk we ony getirjek halasgär, şa, baradaky arzuw täze mana eýe bolupdy. Ýöne ol täze däldi, biziň Hoş Habardaky tapawutlandyrýan tolgunmamyzyň arkasynda umyt bilen garaşmaklygyň uzak döwri durdy. Umuman, halk üçin Halasgär Işaýa we onuň döwürdeşleri üçin bolşy ýaly galýardy. Ol ýehudy halkyna ýeňiş bilen gülläp ösmekligi getirjek Dawut ogludy. Hoş habarlardan ugur alyp, Halasgär, ýagny Mesihi baradaky esasy düşünjäniň halky we syýasy bolandygyna şübhe edip bolýan däldir. Ýehudy alymy Iosif Klauzer şeýle ýazýar, Halasgär Mesih gitdigiçe ýöne bir meşhur syýasy ýolbaşçy däl-de, eýsem, ýokary ahlak häsiýetli bilen hem tapawutlanýan adamdy. Ýehudy Hoş Habar guramalarynyň halklara maslahatyny esaslandyryjy Ýakob Gartenhaus Mesih döwründäki ýehudy ynançlary hakda şeýle diýýär, Ýehudylar Halasgär Mesihe özlerini Rim gulçulygyndan azat etjek biri hökmünde garaşýardylar. Halasgäre garaşmaklyk umydy esasan halkyň azat bolmaklygy bilen baglydy. Ýehudy ensiklopediýasynda şeýle ýazylan, ýagny ýehudylar özlerini ýigrenji özge sütemkeşleriň gulçulygyndan azat edip, rimlileriň hökümdarlyk etmeginiň soňuna çykjak, onuň deregine özüniň parahatlyk we adalatlylyk patyşalygyny ornaşdyrjak Dawudyň öýünden gelýändigi wada berlen Halasgäre garaşýardylar. Şol döwürlerde ýehudylar wada berlen Halasgär Mesihe bil baglaýardylar. Resullar hem özlerini gurşan adamlar ýaly gelmeli Halasgäre garaşýardylar. Miller Baurus şeýle diýýär, Isa ähli ýehudylaryň garaşýan Dawut ogluna şeýle bir meňzeş däldi welin, hatda onuň öz şägirtleri üçin hem Halasgär baradaky göz öňüne getirmäni onuň bilen bagly etmek gaty kyndy. Şägirtler Isanyň haçda öldüriljekdigi baradaky sözlerini kabul etmediler, Luka, dokuzynjy bap, ýigrimi ikinji seret. Şotlandiýaly Täze Ähti barlag ediji Brýus şeýle diýýär, Resullar Isa ýagdaýa gaty gaýgyly seretýär. we onuň öz ölümi baradaky öňünden aýdan sözleri esassyz diýip umyt etýärdiler. Haja çüýlenen Mesih resullar üçin gaty gapma-garşylykly düşünjedi. Reb şöhratda göge göterileninden soň hem bu düşünje ýehuda halkynyň aglabasy üçin şonuň ýaly bolmaklygyna galdy. Bir wagtlar Oksford uniwersitetinde Septuaginta boýunça leksiýa okan Alfred Edersgeým adalatly netijä gelip, Mesihi onuň öz döwründe has-da erbet kabul etdiler diýýär. Eger umytlar hakykatda laýyk gelmese, ony kabul etmek adamlar üçin gaty kyn bolýar. Resullaryň mesihi gatnaşyklarynyň nähili bolandygyny biz Täze Ähtden anyk görýäris. Olar ondaky bir zatlary özleriniň höküm sürüji Mesihe bolan umytlary bilen bagly etýärdiler. Görgi görmek üçin özüniň Iýerusalime gitýändigini aýdanda, Ýakup bilen Ýahýa onuň gaýgyly sözlerine üns bermän, onuň şatlygynda özleriniň onuň sag we çep tarapynda oturmaklaryny haýyş etýärler. Markus, onunjy bap, 32-nji, 38-nji aýaty seret. Olar nähili Mesih hakda pikir etdiler? Görgi görýän we haja çüýlenýän hakdamy? Ýok. Olar Isany syýasy ýolbaşçy hökmünde göz öňlerine getirýärdiler. Isa bolsa öz meselesini olaryň nädogry düşünendiklerini görkezýär. Olar özleriniň näme hakda soraýandyklaryny bilmeýärdiler. Isanyň öz görgüleri we haja çüýlemelidigi hakda aýdyň öňünden aýdandygyna seretmezden, bu pikir resullar üçin şeýle bir özgedi welin, olar oňa düşünip bilmediler. Luka, on sekizinji bap, otuz birinji, otuz dördünji aýaty seret. Özleriniň terbiýeleri we giňden ýaýran Halasgäre garaşmaklyk umytlary zerarly, şägirtler özlerine nämedir bir oňat zadyň garaşýandygy hakda oýlanýardylar. Emma olara Golgotda garaşýardy. Olaryň Isa, bu Mesih diýen bar umytlary haçda öldi. Olar özleriniň Isa bilen geçiren ähli wagtlarynyň boş bolandygy hakda oýlanyp, öýlerine dolanyp geldiler. Fuller Ylahyýet seminariýasynyň Täze Ähit professory doktor Jorj Eldon Lett şeýle ýazýar, Ine, ýene näme üçin Isany tutanlarynda, şägirtler ony taşlap gitdiler. Olar, esasy maksady duşmanlary boýun egdirmekden ybarat bolan halasgär ýeňiji baradaky pikirleri bilen şeýle bir gyzygypdylar welin, haçanda onuň gamçylaryň aşagynda gana boýalandygyny, Pilatusyň elindäki ejiz ýesirdigini görenlerinde, haçanda ony äkidip, adaty jenaýatçy kimin haja çüýländiklerini görenlerinde, olaryň Isa babatdaky ähli halas edijilik umytlary puç boldy. Subut edilen psihologiki fakt, biz özümiziň diňe eşitmäge taýar bolanlarymyzy eşidýäris. Isanyň öz görgüleri we ölümi hakdaky öňünden aýtmalary olar tarapyndan kabul edilmändi. Onuň duýduryşlaryna garamazdan şägirtler muňa taýar däldiler. Emma şol öňki şübhelerine seretmezden, haça çüýlemeden birnäçe hepdeden soň şägirtler Iýerusalimde bolup, Isany Halasgär we Reb, ýehudylaryň Mesihi hökmünde yglan etýärdiler. Bu özgerme üçin ýeke-täk oýlanyşykly düşündiriş, Birinji Korintoslar on bäşinji bap bäşde okaýanymdyr. Onsoň Kifasa, soň-da on ikilere, resullara göründi. Haja çüýlenen Mesih üçin lapykeç şägirtleri görgülere we ölüme gitmäge başga näme mejbur etdikä? Isa görgüsinden soň hem 40 günüň dowamynda resullara göründi. Hudaýyň Patyşalygy barada gürrüň berip köp kesgitli alamatlar bilen özüniň diridigini olara görkezdi. Resullaryň işleri birinji bap üçünji aýat. Bu adamlar Isanyň halasgär hökümindäki işine dogry düşündiler. Ýehudylar oňa nädogry düşündiler. Olaryň halky watanperwerligi özleriniň halkyny halas etjek halasgär Mesihe garaşmaklyga yrýardy. Emma Mesih diňe bir halky syýasy gulçulykdan däl-de, eýsem bütin adamzady günäniň baky netijesinden halas etmek üçin bütin dünýä geldi. Olaryň garaýyşlary gaty dardy. Onsoň birden olar bütin hakykaty bitewiligine gördüler. Hawa, köp adamlar gowy işler üçin janlaryny pida etdiler. Emma resullaryň gowy işleri haçda öldi. Hiç bolmanda, başda olar şeýle pikir etýärdiler. Diňe Isanyň ölümden direleninden soň, onuň bilen gatnaşyklary bu adamlara hut Isanyň hakyky Halasgär Mesihdigine ynanmaklyga kömek etdi. Bu hakda olar diňe bir sözleri we durmuşlary bilen däl-de, eýsem öz ölümleri bilen hem şaýatlyk etdiler. Dokuzynjy bap. Saul bilen näme bolandygy hakda siz eşitdiňizmi? Meniň mesihi dostum Jek ençeme uniwersitetlerde çykyş etdi. Bir gezek uniwersitetde çykyş etmek üçin irden geleninde talyplaryň onuň üçin şol gün agşam uniwersitetleriň ateisti bilen duşuşyk gurnandyklaryny bilýär. Onuň garşydaşy gepe çeper filosofiýa professorydy. Ol mesihiligiň ölemen duşmanydy. Jek birinji bolup çykyş etmelidi. Ol Isanyň direlendigi hakdaky subutnamalaryň birnäçesini, resul Pawlusyň iman edişini ýatlap geçýär. Soňunda bolsa özüniň uniwersitetlerde talyp bolanynda, öz durmuşyny Isanyň nähili özgerdendigi hakda şaýatlyk edýär. Professor sözüne başlanda, onuň gaty howsalanýandygy aýdyň görnüp durdy. Ol ne ölümden direlmä, ne-de Jekiň şahsy şaýatlygyna garşy hiç zat diýip bilmedi we ahyrsoňy resul Pawlusyň mesihilige iman etmegine hüjüm etdi. Ol, Adamlar adatça özleriniň garşylyk görkezýän işlerine psihologiki taýdan şeýle bir berilýärler welin, ahyrsoňunda özleri onuň tarapyna geçýärler, duruberýärler diýip aýdypdyr. Meniň dostum mähir bilen ýylgyryp, oňa, Size seresap bolmaklyk gerekdir, bolmasa birden mesihi bolup galaýarsyňyz diýipdir. Resul Pawlusyň taryhy bu mesihiligiň hakykylygyny iň degerli şaýatlyklarynyň biridir. Irki mesihiligiň iň ganym duşmanlarynyň biri bolan Tarsusly Saul täze hereketiň iň hyjuwly we iň täsirli goraýjysy resul Pawlus bolup galýar. Pawlus gabanjaň ýehudy dini ýolbaşçysydy. Ol Tarsusda doglup, şol döwrüň iň oňat bilimini almak mümkinçiligine eýe bolupdyr. Tarsus özüniň stoik filosofiýasy we medeniýeti bilen meşhur bolan bilimiň merkezi bolupdyr. Grek geografy Starbon Tarsusy onuň ýaşaýjylarynyň bilim bilen filosofiýa bolan gyzyklanmalary üçin magtaýar. Pawlusda hem onuň kakasynda bolşy ýaly, rim raýatlygy bardy we bu gaty uly artykmaçlykdy. Ol grek medeniýeti we filosofiýasy bilen oňat tanyş bolan bolsa gerek. Ol grek bilimini gaty gowy bilýärdi. Ol köplenç kän bir meşhur bolmadyk şahyrlaryň we filosofiýalaryň sözlerini getirýärdi. Özüniň wagyzlarynyň birinde Pawlus Ýepimenidiň, Azratyň, Aratyň we Kleýanowyň goşgularyny getirýär. Çünki biz onda ýaşaýandyrys, hereket etýändiris we bardyrys. Siziň şahyrlaryňyzyň käbiriniň aýdyşy ýaly, biz onuň zürýadydyrys. Resullaryň işleri, on ýedinji bap, 28-nji aýat. Öz hatynda Pawlus Mehandryň sözlerini getirýär, Aldanmaň, ýaman ýaranlar, Birinji Korintoslar, on bäşinji bap, 33-nji aýat. Titusa bolan has soňraky hatynda Pawlus ýene-de Ýepimenidiň sözlerini getirýär. Aralaryndan biri, olaryň öz pygamberleriniň biri, Giritliler hemişe ýalançy, ýaman haýwan, ýalta hajymelikdir diýipdir. Titus birinji bap on ikinji aýat. Pawlusyň bilimi ýehudydy, onuň berk fariseý taglymatynda terbiýeläpdiler. On dört ýaşlary töweregi ony öz döwrüniň beýik mugallymlarynyň biri bolan Gileliň agtygy Gamaliýeliň ýanyna iberýärler. Pawlus özüniň ýöne bir fariseý däl-de, eýsem fariseýiň ogludygyny tassyklaýar. Resullaryň işleri 23-nji bap, altynjy aýat. Ol atalarymyň däp-dessurlaryny biçak yhlasly bolup, halkymda bolan ýaşdaşlarymyň köpüsinden ýehudylykda ozdum diýip magtanyp bilýärdi. Galatçylylar birinji bap on dördünji aýat. Resul Pawlusyň iman etmegine düşünmek üçin onuň näme sebäpden mesihilige beýle çözgütlilik bilen garşylyk görkezendigini anyklamak gerekdir. Hut onuň ýehudy kanunyna bolan wepalylygy Mesihe we irki ýygnaga bolan onuň ýigrenjini güýçlendirýärdi. Fransuz ylahyýetçisi Žak Dýupon şeýle ýazýar, Pawlusy mesihilikdäki masgaralaýan zat Isa ýöne bir mesihi diýýändikleri däl-de, eýsem, oňa halasgäriň roluny bermekleridi. Çünki bu kanun halas ediji güýjünden mahrum etýärdi. Pawlus mesihi imanyna çürt-kesik garşydy. Çünki ol halas edilmeklikdäki wajyp roly kanuna degişli etýärdi. Britan ensiklopediýasy şeýle tassyklaýar. Ýagny agzalary özlerini mesihiler diýip atlandyran iudaizmiň täze sektasynyň taglymaty Pawlusyň ýehudy terbiýesiniň özeni bilen onuň dini mugallymçylyk bilimini dargatýardy. Bu sektany ýok etmeklik Pawlusyň esasy islegi bolýar. Galatçylar birinji bap on üçünji aýada seret. Şonuň üçin Pawlus ähli mesihileri ölüme çen yzarlap başlaýar. Resullaryň işleri, 26 altynjy bap, dokuzynjy, on birinji aýatlara seret. Ol maksada laýyklyk bilen ýygnagy gyryp başlaýar. Resullaryň işleri, sekizinji bap, üçünji aýada seret. Şama, Damaska, ol Isanyň yzyna eýerijileri tutup, olary höküm etmäge hukuk berýän resminamalar bilen ýola düşýär. Hut şu ýerde Pawlus bilen bir zatlar bolup geçýär. Saul, Pawlusyň başdaky ady, Rebbiň şägirtlerine heniz hem ölüm howpuny salyp, baş ruhananyň ýanyna bardy. Bu ýola uýanlary tapsa, erkek diýmän, aýal diýmän, tutup, Iýerusalime getirer ýaly, özüne ondan Şamdaky sinagogalar üçin hatlar diledi. Ol Şama ýetip barýarka, birdenkä gökden bir nur onuň daş-töweregini ýagtyltdy. Saul ýere ýykyldy. Şonda onuň gulagyna, Saul, Saul, näme üçin maňa azar berýärsiň? diýen ses geldi. Ol, Ýa Reb, Sen kim? diýip sorady. Reb, Men seniň azar berýän Isaň. Çişe depmek saňa kyndyr diýdi. Saul titräp, aljyrap, Ýa Reb, meniň näme etmegimi isleýärsiň? diýdi. Reb oňa, Tur-da şähere git, näme etmelidigiň saňa aýdylar diýdi. Onuň bilen bile barýan adamlar ol ýerde doňup durdular. Çünki sesi eşitseler-de, hiç kimi görmeýärdiler. Saul ýerden turdy, ýöne gözüni açanda, hiç kimi görmedi. Ony elinden tutup idip, Şama getirdiler. Ol üç günläp görüp bilmedi, iýmedi we içmedi. Şamda Hananýa atly bir şägirt bardy. Reb onuň gözüne görnüp, Eý, Hananýa! diýdi. Ol hem, Lepbeý, ýa Reb! diýip jogap berdi. Reb oňa şeýle diýdi, Tur, Dogry diýen köçä bar-da, Iudanyň öýünden Tarsusly Saul atly adamy sora. Ine, ol doga etýär. Ol bir görnüşde Hananýa atly bir adamyň içeri girip, gözi gaýtadan görer ýaly, elini öz üstünde goýanyny gördi. Resullaryň işleri, dokuzynjy bap, birinji, on ikinji aýatlar. Yzyny okap, siz näme üçin mesihileriň Pawlusdan gorkandyklaryny düşünersiňiz. Hananýa şeýle jogap berdi, Ýa Reb, men bu adam barada, onuň Iýerusalimde Seniň mukaddesleriňe näçe ýamanlyk edenini köp kişilerden eşitdim. Seniň adyňy agzanlaryň baryny tutup, daňmaga onuň bu ýerde-de baş ruhanylardan ygtyýary bar. Reb oňa şeýle diýdi, Bar, çünki bu adam milletleriň patyşalaryň we ysraýyl ogullarynyň öňünde Meniň adymy götermek üçin saýlanan guraldyr. Çünki Meniň adym ugrunda bu adamyň näçe görgi görmelidigini Men oňa görkezmekçi. Şeýlelikde, Hananýa baryp, ýaňky öýe girdi. Ellerini Saulyň üstünde goýup, şeýle diýdi, Saul dogan, gelýän ýoluňda saňa görnen Reb Isa seniň gözüň açylyp, Mukaddes Ruhdan dolmagyň üçin meni iberdi. Şol bada-da gözüňden barda aýrylan ýaly bolup, Saulyň gözi açyldy. Ol ýokary turup çokundyryldy. Nahar iýip, gaýtadan kuwwata geldi. Resullaryň işleri, dokuzynjy bap, on üçünji, on dokuzynjy aýatlar. Şu tejribäniň netijesinde Pawlus özüni ölümden direlen Mesihiň şägirdi hasaplady. Soňra ol şeýle ýazýar, Men Rebbimiz Mesihi görmedimmi? Birinji Korintoslylar, dokuzynjy bap, birinji aýat. Ol Mesihiň özüne görünmegini onuň ölümden direleninden soň resullara görünmegini deňeýär. Iň soňunda hem biwagt doglan çaga ýaly bolup, maňa göründi. Birinji Korintoslylar on bäşinji bap, sekizinji aýat. Pawlus Isany ýöne bir görmän, eýsem, ol bu aýanlyga garşy hem durup bilmedi. Pawlus hut şeýle saýlaw edendigi üçin däl-de başgaça edip bilmändigi üçin hoş habary wagyz edip başlady. Çünki hoş habary wagyz etýän bolsam, öwünmäge hakym ýokdur, sebäbi bu maňa wajypdyr. Birinji Korintoslar dokuzynjy bap on altynjy aýat. Pawlusyň Isa bilen duşuşygy we onuň iman etmekligi duýdansyz we garaşylmadyk ýagdaýda bolupdy. Ýol ýöräp, Şama golaýlanymda, günortanlar birdenkä daş-töweregimde gökden bir güýçli nur ýaldyrady. Resullaryň işleri, 22-nji bap 6-njy aýat. Ol bu gökden ineniň kimdigini ýa-da nämedigini asla bilmeýärdi. Haçanda ses peýda bolanyň Nasyraly Isadygyny aýdanynda, Pawlus aňk-taňk bolup, titräp başlapdy. Biz Şama bolan ýolda Pawlus bilen näme bolandygynyň ähli jikme-jiklerini ýa-da psihologiki tarapyny bilmeýäris. Emma biz şuny berk bilýäris, bu başdan geçirme onuň durmuşyny doly başaklygyna öwürdi. Birinjiden, Pawlusyň häsiýeti birden üýtgedi. Britan ensiklopediýasynda Pawlus özüniň iman etmezinden ozal sabyrsyz gazaply, yzarlaýjy, tekepbir we saklanyp bilmeýän dini janypkeş kimin häsiýetlendirýär. Iman edenden soň bolsa, ol sabyrly, ýumşak, mylakatly we öz janyny pida etmäge taýýar ýaly beýan edilen. Kennet Skott Laturet şeýle diýýär, Pawlusyň durmuşynda bolup geçen waka nähilidir edip onuň newrozla ýakyn häsiýetine tutanýerlilik berdi we bu çuň hem-de özgerdiji dini tejribedi. Ikinjiden, Pawlusyň Isanyň yzyna eýerijiler bilen gatnaşygy üýtgedi. Olar indi ondan gorkmaýardylar. Ol birnäçe günläp Şamda şägirtleriň ýanynda galyp, Resullaryň işleri, dokuzynjy bap on dokuzynjy aýat. Haçan-da, olar resullara duş gelende, olar oňa dostluk ellerini uzatdylar. Resullaryň işleri, dokuzynjy bap 27-nji, 28-nji aýat. Üçünjiden, Pawlusyň haty üýtgedi. Onuň ýehudy mirasyny söýmegini dowam etdirendigine seretmezden, mesihi imanyň ganym duşmanyndan ol onuň aýgytly goragçysyna öwrüldi. Derrew hem Isanyň Hudaýyň Ogludygy barada sinagogalarda wagyz etmäge başlady. Resullaryň işleri, dokuzynjy bap, ýigriminji aýat. Onuň akyl ýetiriş ynançlary üýtgedi. Fariseýleriň geljek Halasgär baradaky düşünjelerine seretmezden, bolup geçen waka Isanyň şol Halasgär, Mesihdigini boýun almaga Pawlusyň mejbur etdi. Mesih baradaky täze garaýyş Pawlusyň pikirlenişindäki bütinleý özgerişligi aňlatýardy. Žak Dýupon şeýle belläp geçýär, Ýagny öňler Pawlus haja çüýleneniň Mesih bolup biljekdigini erjellik bilen inkär etýärdi. Emma indi bolsa Isanyň dogrudanam Halasgär Mesihdigine düşündi. Munuň yzysüre bu onuň Halasgäre garaşmaklyk baradaky düşünjesini dolulygyna üýtgetdi. Şeýle-de, Pawlusyň Hudaýyň jezasy we durmuşyň gaýgyly gutarmagy ýaly bolup görnen Isanyň haçdaky ölüminiň iş ýüzünde Hudaýy dünýä bilen ýaraşdyrandygyna indi düşünip bildi. Haja çüýlenmegi bilen Isanyň biziň günämiziň näletini öz üstüne alandygyna Gallatçylar, on üçünji bap, on üçünji aýada seret. We biz Oňa bagly bolup, Hudaýyň dogrulygyndan paý alar ýaly, ol günäni tanamaýan Mesihi biziň üçin günä gurbany, Ikinji Korintoslar, bäşinji bap, 21-nji aýat, edendigine düşündi. Bireýýäm Isanyň ölümi Pawlus üçin ýeňilmeklik däl-de, ölümden direlmegiň üstüni dolduran beýik ýeňiş bolupdy. Indi haç böwet daşy däl-de, eýsem, Hudaýyň günäleri ýuwmak baradaky meýilnamasynyň özenidi. Pawlusyň wagyzlarynyň esasy manysyny onuň şu sözleri arkaly beýan edip bolýar, ýagny Pawlus Mesihiň görgi görüp, ölümden direlmeginiň zerur bolandygyny düşündirip görkezdi. Meniň size wagyz etýän bu Isam Mesihdir diýdi. Resullaryň işleri, on ýedinji bap, üçünji aýat. Dördünjiden, Pawlusyň etmeli işi üýtgedi. Ýehudy dälleri ýigrenýänden, ol ýehudy dällere hoş habary wagyz etýäne öwrüldi. Ýehudy watansöýerinden, ol beýleki milletlere hoş habary wagyz edýäne öwrüldi. Ýehudy we fariseý hökmünde Pawlus ýigrenji beýleki milletlere ýokardan seretýärdi we Hudaýyň saýlan halky ýehudylar bilen deňeşdirileninde, olar ikinji hilli adamlar diýip hasaplaýardy. Şama bolan ýoldaky tejribe ony durmuşynyň maksadynyň beýleki milletlere kömek etmekden ybarat bolan wepaly resul etdi. Pawlus özüne görnen Isada ähli adamlaryň Halasgärini gördi. Maksady berk iudaizmi saklamaklyk bolan jany bilen berlen fariseýden. Ol özüniň şu wagta çenli bar güýji bilen göreşen täze mesihilik diýip atlandyrylyp sektanyň wagyzçysyna öwrüldi duruberdi. Ondaky özgerişlikler şeýle bir beýikdi welin, muny eşidenleriň bary geňirgenişip, Iýerusalimde şu ady tutanlary ýer bilen ýegsan eden bu dälmidi? Ol bu ýere olary tutup, baş ruhanylaryň ýanyna äkitmäge gelmänmidi näme? Diýişýärdiler. Saul bolsa barha güýçlenýärdi. Ol, Bu Mesihdir diýip subut etmek bilen, Şamda oturan ýehudylaryň başyny çaşyrdy. Resullaryň işleri, dokuzynjy bap, 21-nji, 22-nji aýatlar. Taryhçy Filip Şaf. Pawlusyň iman etmegi, bu onuň öz durmuşyndaky öwrümli nokat däl-de, eýsem resullar ýygnagynyň taryhyndaky, munuň yzysüre bütin adamzadyň taryhyndaky wajyp döwrüň başlangyjydyr. Bu ellinji gündäki täsinlikden soňky iň miweli wakady we mesihiligiň umumy ýeňşini gazanypdy diýýär. Hýuston uniwersitetinde günortanlyk wagtynda men bir talybyň ýanynda oturdym. Biz mesihiligi ara alyp maslahatlaşdyk we ol bizde mesihiligiň hakykylygy we Isanyň ýaşandygyny subut etýän taryhy subutnamalaryň ýokdugyny aýtdy. Men ondan onuň näme üçin beýle pikir etýändigini soradym. Ol taryhy öwrenýärdi we onuň kitaplarynyň biri Rimiň taryhy hakdady. Bu kitapda resul Pawlus bilen mesihilik hakda bir bap hem bar eken. Ol Tarsusly Saulyň durmuşynyň beýany bilen başlap, resul Pawlusyň durmuşynyň beýany bilen gutarýan bu baby okapdyr. Kitapda bu iki döwrüň arasynda näme bolup geçendigini we şeýle özgerişligiň sebäbiniň näme bolandygynyň belli däldigi hakda aýdylypdyr. Men Mukaddes Kitapdan Resullaryň işleri kitabyny açyp, nädip Pawlusa ölümden direlen Isanyň görnendigi hakda düşündirdim. Pawlusyň şeýle özgermesiniň ýeke-täk oýlanyşykly düşündirilişdigine talyp birden düşündi. Bu ýaş ýigit üçin kelle döwüji meseläniň ýetişmeýän bölegi öz ornunda peýda boldy. Soňy bilen ol mesihi boldy. Kwins ylahyýet kollejiniň öňki müdiri Elias Endrýus şeýle düşündirýär, Köpler fariseýleriň fariseýiniň çürt-kesik iman etmegini özüniň iman eden imanynyň hakykatdygynyň iň ynandyryjy subutnamasy we güýji, şeýle-de Mesihiň şahsyýetiniň beýik gymmaty we täsin ýagdaýy diýip hasaplaýarlar. Abertiň uniwersitetiniň professory Arçibald Makbraýd Pawlus hakda şeýle ýazýar, Onuň gazananlary bilen deňeşdirileninde Aleksandr bilen Napoleonyň gazananlary hiç zat ýaly görünýär. Iki ýygnagyň alymy Kliment Aleksandriýskiý Pawlusyň ýedi gezek zynjyrlarda oturandygy, Hoş Habary Gündogarda we Günbatarda wagyz edendigi, Günbataryň çägine çenli baryp, hökümdarlaryň elinden görgi görüji bolup ölendigi hakda ýazýar. Pawlus öz durmuşyny ölümden direlen diri Isanyň özgerdendigini ýene we ýene aýtýar. Ol Isanyň ölümden direlendigine şeýle bir ynamlydy welin, hatda bu ynamy üçin görgüli ölümde gitýär. Oksfordly iki sany sowatly dostlar bolan ýazyjy Gilbert Uest we döwlet işgäri Jorj Littlton mesihi ynamynyň esasyny puja çykarmagy çözüpdirler. Uest ölümden direlmäniň hakykat däldigini, Littlton bolsa Tarsusly Saulyň mesihilige iman etmändigini subut etmäge çalşypdyrlar. Olaryň ikisi-de ters netijelere gelip, netijede Isanyň işjeň yzyna eýerijileri bolupdyrlar. Jenap Littlton şeýle ýazýar, Eger oňatja öwrenilse, onda Pawlusyň mesihilige iman etmegi we onuň resul bolmaklygynyň özi mesihiligiň Hudaýyň ylhamydygynyň ýeterli subutnamasy bolup durýandyr. Ol şeýle netijä gelýär, Ýagny eger Pawlusyň 25 ýyllyk görgüleri we Isa bolan hyzmaty hakyky bolýan bolsa, onda onuň iman etmegi hem hakykydyr. Çünki onuň edenleriniň bary onuň birden özgermesinden soň başlady. Eger onuň iman etmegi hakyky bolsa, onda Isa Mesih hem ölümden direlen Pawlus kim bolan bolsa we näme eden bolsa, bularyň baryny ölümden direlen Isany görendiginiň netijesi hökmünde düşündirýär. Onunjy bap. Dogry adam ölümden direlip bilermi? Urugwaý uniwersitetiniň bir talyby menden, Professor Makdaul, näme üçin siz mesihiligi ýalana çykaryp bilýän usuly tapyp bilmediňiz? diýip sorady. Men oňa, Ýekeje ýönekeý sebäbe görä, men Isa Mesihiň ölümden direlendiginiň hakyky taryhy waka däldigini subut edip bilmedim diýdim. Men bu mowzugyň esasyny ünsli barlap, 700 sagatdan hem gowrak wagtymy geçirdim we ahyrynda Isa Mesihiň ölümden direlmegi bu ýa adamzadyň taryhyndaky iň günäli, ahlaksyz we daşýürek ýalanlaryň biri bolupdyr. Ýa-da bu taryhyň iň wajyp faktydyr. Ölümden direlmeklik mesihilik maňa eýemi diýen soragy filosofiýadan aýryp, ony taryhy soraga öwürýär. Mesihiligiň berk taryhy esasy barmy? Ölümden direlmeklige ynanar ýaly, bizde ýeterli şaýatlyklar barmy? Ine, bu sorag bilen bagly bolan käbir problemalar we tassyklamalar Ýehudy Mukaddes Ýazgylary tarapdan öňünden aýdylan ýehudy pygamberi Nasyraly Isa ele salnyp, syýasy jenaýatçy höküminde we haja çüýlenildi. Onuň ölümden we jaýlananyndan üç günden soň, birnäçe aýallar onuň mazaryna baryp jesedi tapmaýarlar. Şägirtler ony Hudaýyň ölülerden direlendigini we göklere galmazyndan ozal özlerini birnäçe gezek görnendigini tassykladylar. Bu esasda mesihilik bütin Rim imperiýasyna ýaýraýar we soňky ähli asyrlaryň içinde dünýä özüniň uly täsirini ýetirmegini dowam etdirdi. Ine, wajyp sorag, ölümden direlmeklik dogrudanam bolup geçerdimikä? Isanyň ölümi we jaýlanmagy. Isany ölüme höküm edenlerinde, Rim däbine görä, onuň geýimlerini çykaryp, haja çüýlemeden öň gamçylaýarlar. Maýaminiň uniwersitetinde lukman diplomyny alan we Angliýanyň Bristol uniwersitetleriniň inžener diplomyny alan Aleksandr Metterel Isanyň rimliler tarapyndan gamçylanmagyny giňişleýin öwrenipdir. Ol munuň nähili bolup geçendigini şeýle düşündirýär, Adatça gamçylananyň arkasy çuň ýaralar bilen örtülýärdi. Gamçy bilen arkadan başlap, tä aşaga çenli, şeýle-de butlar bilen aýagyň arka taraplaryna çenli urulýardy. Bu gaty elhençdi. Rimlileriň gamçylaýyşlaryny öwrenen bir lukman şeýle diýýär, Eger gamçylamak uzak wagtlap dowam eden bolsa, beden ete zeper ýetip, adamyň teni zolak-zolak bolup, asylyp başlaýar. Üç asyryň ýewreýi atly taryhçysy gamçylamany şeýle beýan etýär, Ejir çekijiniň gan damarlary görnüp durýardy. Şeýle-de, onuň beden etleri, hatda içki organlary görünýärdi. Köp adamlaryň haja eltilmäkä, gamçylamanyň astynda ölendiklerini biz bilýäris. Hiç bolmanda, ejir çekiji elhenç agyryny başyndan geçirip, bihuş ýagdaýda düşýärdi. Eger gamçylamanyň gazaplydygyny şeýle-de, onuň yzysüre gelýän haja çüýlemäni hasaba alsaň, Isanyň ölümini subut edilen taryhy fakt diýip hasaplap bolar. Hatda 1990-njy ýyllaryň ortalarynda meşhurlyga eýe bolan çürt-kesik Isa hakdaky seminaryň agzalary hem Isanyň ölümini boýun aldylar. Ine näme üçin Jon Dominik Kroşşen şeýle diýýär, Ýagny Isanyň haja çüýlenme zerarly amala aşyrylan ölümi taryhy wakalaryň şübhesiz bolşy ýaly şübhesizdir. Ýehudylaryň jaýlama däbine laýyklykda, Isanyň jesedi zygyr mata dolanandy. Jesedi bu mata dolanlarynda, şepbik jisimi emele getirýän bilelikde garylan hoşboý ysly zatlaryň 45 kilogramy ulanylýar eken. Ýahýa on dokuzynjy bap otuz dokuzynjy, kyrkynjy aýaty seret. Onsoň jesedi gowakda edilen mazarda ýerleşdirip, girelgäni bolsa ullakan daş bilen ýapýarlar. Ol daşyň agramy iki tona barabardy. Ony leňňerler bilen mazaryň agzyna getiripdirler. Matta 27-nji bap 60-njy aýat. Mazary goramaklyk üçin aýratyn taýýarlanylan rim esgerleri goýlupdy. Bu adamlar jezadan gorkýardylar, şonuň üçinem öz borçlaryny birkemsiz ýerine ýetirmäge synanyşýardylar. Aýratynam gijelerine gaty ünslüdiler. Mazary rim hökümetiniň nyşany bolan möhür bilen möhürläpdirler. Möhür mazaryň rehimsiz ýykylyp, ýumrulmagynyň öňüni almak maksady bilen goýlandy. Daşy girelgeden aýyrmaga synanyşan her kes möhüri aýyrmaly bolýardy we netijede. Rim kanuny boýunça jezany öz üstüne alýardy. Ýöne garawullaryň we möhüriň goýlandygyna seretmezden mazar boşdy. Boş mazar. Isanyň yzyna eýerijiler Onuň ölümden direljekdigini yglan etýärdiler. Olar Onuň 40 günüň içinde özlerine peýda bolup, ençeme dogry subutnamalary görkezendigini habar berýärdiler. Mysal üçin, Resullaryň işleri, Birinji bap, üçünji aýady seret. Resul Pawlus Isanyň bir gezek özüniň 500-den hem gowrak adamlaryna görnendigini aýtýar we olaryň köpüsi şol wagt diridiler. Olar resulyň sözlerini tassyklap bilýärdiler. Birinji Korintoslar, on bäşinji bap, üçünji, sekizinji aýady seret. Kenterberiniň ýygnak gözegçisi Artur Maýkl Remsi şeýle ýazýar, Meniň ölümden direlmeklige bölekleýin ynanmagymyň sebäbi şeýle, eger ölümden direlme bolmadyk bolsa, onda birnäçe faktlar mümkin däl bolýar. Inkär edileri ýaly, boş mazar gaty meşhur fakt boldy. Nemes ylahyýetçisi Pol Althaus şeýle diýýär, Eger boş mazar fakt bolmadyk bolsa, onuň fakt hakykatdygyna bu sorag bilen gyzyklananlaryň bary göz ýetiripdi. Onda Iýerusalimdäki ölümden direlmeklik baradaky tassyklama ýekeje gün, ýekeje sagat hem ynanmazdylar. Pol L. Maýer şeýle netijä gelýär, Eger ähli subutnamalary ünsli we ak ýüreklilik bilen ölçeseň, onda taryhy barlagyň kadalaryna laýyklykda, Isanyň jaýlanan mazarynyň Pesahyň birinji gününiň daňynda dogrudanam boş bolandygy baradaky netijä gelip bolýar. Edebiýat çeşmelerinde, epigraflarda we arheologiýada bu fakty ýalana çykarýan hiç zat hem ýok. Biz nädip mazaryň boşdugyny düşündirip bilýäris? Mesihiler Isanyň Hudaýyň adatdan daşary güýji bilen hakyky wagtda, hakyky ýerde tende ölümden direlendigine degerli taryhy subutnamalaryň esasynda ynanýarlar. Belki-de, muňa ynanmak kyndyr. Emma eger muňa ynanmasaň, onda has-da çynlakaý problemalar döreýändir. Ölümden direlmeden soň mazaryň haýsy ýagdaýda bolandygy wajypdyr. Rim möhri döwlendi. Bu bolsa, ony döwen adamyň haja çüýlenjekdigini aňlatýardy. Ullakan daş ýöne bir ýerinden gozgalman, eýsem ol göterilip, başga bir ýere göçürilen ýaly durdy. Garawullar gaçyp gidipdirler. Gündogar Rim imperiýasynyň imperatory Ýustinian özüniň kodeksinde 49-njy bap 19-njy aýada seret. Rim garawullarynyň jezalandyrylmagy üçin esas bolan 18 jenaýatçylygy sanap geçýär. Olaryň arasynda garawulçylyk wagtynda uklamak ýa-da garawullaýan ýeriňden gitmeklik, Haçanda aýallar mazara gelenlerinde, onuň boşdugyny gördüler. Olar gorkup, bu hakda erkeklere gürrüň bermek üçin, ylgap gitdiler. Petrus bilen Ýahýa mazara tarap ylgap geldiler. Ýahýa birinji bolup gelip, oňa girmän durýar. Ol mazaryň içine seredip, boş ýatan kepeni görýär. Isanyň bedeni onuň içinden gaýyp bolup, täze durmuşa eýe bolupdyr. Geliň, boýun alalyň, Muny gören her kes hem imanly bolýandyr. Ölümden direlmekligiň alternatiw teoriýalary. Köp adamlar ölümden direlmekligi düşündirjek bolup, alternatiw teoriýalar oýlap tapýarlar. Emma olar mesihileriň tassyklamalary bilen deňeşdirilende has ýasama we logika laýyk gelmeýändir. Şol sebäpli-de şeýle tassyklamalaryň ynandyryjy däldigi ölümden direlmä bolan ynamy güýçlendirip başlaýandyr. Bu başga mazarmy? Kirsop Leýk tarapyndan teklip edilen teoriýa şeýle diýýär, ýagny jesediň ýitirim bolandygy barada habar beren aýallar şol gün daňdan başga mazara barypdyrlar. Emma, eger bu şeýle bolan bolsa, onda aýallaryň sözleriniň dogrudygyny ýa-da ýalandygyny barlamak üçin Giden şägirtler hem mazary çalşyp, başga ýere baran bolmaly. Ýöne bir jesediň ogurlanmagynyň öňüni almak maksatlary bilen Rim hökümetinden mazary goraýan garawullary soraň. Ýehudy ýolbaşçylarynyň mazaryň ýerleşen ýeri babatda ýalňyşyp bilmändiklerine umyt etýäris. Mazary görýän rim garawullary hem ýalňyşyp bilmezdiler ahyryn. Eger şägirtler mazary çalşan bolsalar, onda ýehudy ýolbaşçylar dessine dogry mazardaky jesedi görkezip munuň bilen ölümden direlmek baradaky myş-myşlaryň soňuna derrew nokat goýardylar. Galýutsinasiýalarmy? Düşündirişleriň ýene bir synanyşygy Isanyň ölümden direleninden soň. öz şägirtlerine görünmegi göze görünmeklik ýa-da galýusinasiýa bolupdyr diýýär. Bu teoriýa galýusinasiýalara ýolbaşçylyk etýän psihologiki kanunlara garşy gelýär. 40 günüň içinde 500 adamda şol bir galýusinasiýanyň bolmagy mümkin däl. Şeýle-de, galýusinasiýa teoriýasy taryhy ýagdaýa we resullaryň aň taýdan ýagdaýlaryna laýyk gelmeýär. Onda Isanyň jesedi nirede bolupdyr we näme üçin mesihiligiň duşmanlary ony görkezmediler? Bihuş bolmaklyk. On dokuzynjy asyryň nemes ýygnak ýolbaşçysy, rasionalist Karl Wenturini birnäçe asyr mundan ozal, köplenç bize teklip edilýän bihuş bolmaklyk baradaky teoriýany ýaratdy. Ol Isanyň iş ýüzünde ölmändigini tassyklaýar. Ol güýçsüzlikden we gan ýitirmeden, ýöne huşuny ýitiripdir. Hemmeler onuň ölendigi hakda pikir etdiler. Emma ol soňy bilen oýnaýar, şägirtler bolsa onuň ölümden direlendigi hakda oýlanypdyrlar. Ölümden direlmeklige ynanmaýan nemes ylahyýetçisi Dawid Fredrik Ştraus Isanyň bihuşlukdan açylandygy baradaky pikiri ýalana çykarýar. Gowşak we güýji galmadyk sagaldylmaga, ýaralarynyň daňylmagyna, goldawa, rehimdarlyga mätäç bolan, entegem ejir çekýän, çalajan jaýlanan adamyň şägirtlere ölümi we mazary ýeňiji ýaşaýşyň şasy höküminde görünmegi mümkin zat däl, çünki onuň eden täsiri şägirtleriň hyzmatynyň esasy bolup hyzmat etdi. Muňa meňzeş ölümden direlme diňe onuň durmuşda we ölümde olara eden täsirini gowşadardy. Iň oňat ýagdaýda, olar bu hakda nebsiň agyrmaklygy bilen aýtýardylar. Emma bu olaryň gaýgylaryny işjeňlige, hormatyny bolsa sežde etmeklige öwürmezdi. Jesedi ogurladylarmy? Ýene bir teoriýa entek garawullar uklaýarkalar şägirtleriň Isanyň jesedini ogurlandyklaryny tassyklaýarlar. Muňa garşy iň degerli delil, bu şägirtleriň ruhdan düşmekleri we gorkaklygydyr. Biz mazary goraýan saýlanan esgerleriň bardygyna seretmezden, jesedi ogurlar ýaly, şägirtleriň birden batyrsyrap, şeýle erjel bolandyklaryny çaklap bilerismi? Olar şeýle hereket etmäge synanyşar ýaly ýagdaýda däldiler. JND. Anderson şägirtleriň Isanyň jesedini ogurlap bilmekleri baradaky mümkinçilige syn edip şeýle diýýär, Bu biziň olar baradaky bilýän ähli zatlarymyza, olaryň ahlak taglymatyna, olaryň görgüler bilen yzarlanmalaryň alnyndaky berkligine garşy gelerdi. Şeýle-de, bu olaryň terk edilen we lapykeç bolan gaçgaklardan hiç bir duşmanlaryň seslerini kesmäge mejbur edip bilmedik şaýatlara dramatiki özgerişlerini düşündirmezdi. Hökümet ýolbaşçylary jesedi gizledilermi? Ýene bir teoriýa, Rim ýa-da ýehudy hökümet ýolbaşçylarynyň Isanyň jesedini mazardan aýrandyklary hakda aýtýar. Bu düşündiriş jesedi şägirtleriň ogurlandyklary baradaky tassyklamadan oýlanyşykly ýaly görünýär. Emma hökümet ýolbaşçylaryna jeset bolsady ýa-da olar onuň nirededigini bilsediler, onda näme üçin olar jesedi özleriniň başga ýere göçürendiklerini düşündirip, munuň bilen şägirtleriň Iýerusalimdäki ölümden direliş baradaky wagyzlarynyň ahyryna nokat goýmadylar. Eger hökümet ýolbaşçylary jesedi alan bolsalar, onda näme üçin olar ony nirä ýok edendiklerini düşündirmediler? Näme üçin olar jesedi çykaryp, araba ýükläp, Iýerusalimiň köçelerine aýlap görkezmediler? Bu mesihiligi köki bilen ýok ederdi. Doktor Jon Uorwik Montgomeri şeýle belleýär, Irki mesihileriň şeýle rowaýaty oýlap tapyp, Isanyň jesedini görkezip, ýeňillik bilen bu rowaýaty ýalana çykaryp bilýänleriň arasynda wagyz etmekleri mümkin zat däl. Jeset täzeden başga ýerde jaýlanypmydy? Özüniň Boş mazar atly kitabynda Jeffri J. Louzer gyzykly gipotezany beýan etýär. Isanyň jesedi wagtlaýynça Arimatiýaly Ýusubyň mazaryna anna güni agşam jaýlanylypdy, soň bolsa başga mazara geçirilipdir. Isanyň mazary onuň ölümden direlendigi sebäpli däl-de, jesedi başga mazara göçürendikleri sebäpli boşdy. Şägirtler Isa ölümden direldi diýip, ýalňyşypdyrlar. Bu gipoteza internetde gaty giň ýaýrandyr. Täzeden jaýlama gipotezasy şeýle ýagdaýyň gadymy Palestinada bolýandygy bilen tassyklanylýar. Emma ýehudylarda täzeden jaýlanmanyň bu teoriýada görkezilişi ýaly edilendigini bellemek gaty wajypdyr. Ýehudylar jesedi bir ýyllap jaýlaýardylar. Soň, haçanda beden dargap, diňe süňkler galanynda, olary alyp, ýörite ýasalan gapda saklaýan ekenler. Isanyň jesediniň täzeden jaýlanmagynyň problemasy hem Mukaddes Kitap çeşmeler hem-de Mukaddes Kitapdan daşary çeşmeler ýaly taryhy tassyklamalaryň ýoklugyndadyr. Hoş Habaryň hiç birinde-de Isanyň jesediniň täzeden jaýlanandygy hakda aýdylmandyr. Markus on altynjy bap altynjy daky ak don geýnip oturan ýaş ýigidiň Ol direldi, ol bu ýerde däl diýen sözleri bu pikiri ýalana çykarýar. Emma täzeden jaýlama teoriýasy bilen bagly bolan ýene-de bir has wajyp problema bar. Doktor Maýkl Laýkona şeýle belleýär, Eger täzeden jaýlama teoriýasy dogry bolýan bolsa, onda iň oňat ýagdaýda ol diňe mazaryň boşdugyny düşündirýär. Belki Ýahýadan başga hiç bir şägirdi mazaryň boşdugy Isanyň ölümden direlendigine ynandyryp bilmändigi gaty gyzykly. Olary täzeden jaýlamak teoriýasy bilen düşündirip bolmaýan Isanyň öz şägirtlerine görünmegi ynandyrdy. Eger-de Isanyň jesedi ýöne başga ýere täzeden jaýlanan bolsa, onda näme üçin bu hakda bilýänlerden kimdir biri şägirtleriň ölümden direlmäni wagyz edip başlanlarynda, ony olara görkezmedi. Näme üçin hökümet ýolbaşçylary jesedi çykaryp, görkezip, mesihi hereketiniň ýaýramagynyň öňüni almadylar? Käbirleri Isanyň jesediniň tanar ýaly bolmandygyny aýtýarlar. Emma Palestinanyň klimatyny hasaba alamyzda, jeset uzak wagt aralygynda tanar ýaly galmalydy. Misteriýalardan, dini mazmunly dramalardan görelde alyp, mesihilikde özboluşly hiç zat kem ýok. Ine, häzirki zaman tankytçylarynyň arasyndaky giňden ýaýran gatnaşyk on dokuzynjy, ýigriminji asyrlaryň soňlarynda köp alymlar mesihiligiň esasy ýagdaýlarynyň grek-rim misteriýalylaryndan alnandygyna ynanypdyrlar. Isa olar üçin Osirisiň, Mitranyň, Adonisiň we Dionisiň däplerindäki nobatdaky ölýän we direlýän hudaý bolupdyr. Bu teoriýanyň internet bilen köp ýaýran edebiýatda giňden duş gelýändigine seretmezden, häzirki zaman alymlary ony inkär etýärler. Ine, näme sebäpden. Ilki seredeniňde, Isa bilen misteriýalylaryň arasyndaky meňzeşlikleriň geň bolup görünýändigine seretmezden, has ünsli öwreneniňde, olaryň arasynda tapawut aýdyň bolýar. Mysal üçin, köpler Osirisi gadymy Müsüriň ölýän we direlýän hudaýy hasaplaýarlar. Hyýaly rowaýata laýyklykda, Osiris Set tarapdan öldürilip, Isida tarapdan direldilipdir. Emma ölümden direlen teninde dünýä gaýdyp gelmeginiň deregine Osiris o dünýäniň patyşasy bolup galypdyr. Muny Isanyň taryhy ölümden direlmegine meňzeş diýip hasaplap bolýan däldir. Ine, näme üçin Pol Rodes Eddi bilen Greg Boýd özleriniň Isa hakdaky rowaýat atly kitaplarynda şeýle netijä gelýärler, Mesihilik bilen misterial dinleriň arasyndaky tapawut meňzeşliklerinden gaty çynlakaýdyr. Irki mesihilik bilen misterial dinleriň arasynda meňzeş terminleriň bardygyna seretmezden, olarda meňzeş düşünjeler gaty az. Isanyň taryhyndan tapawutlylykda, misterial dinleriň meňzeş taryhlary tassyklamalara eýe däldir. Nasyraly Isa iýdi, uklady, täsinlikler görkezdi, öldi we direldi. Bu dogry taryhy gürrüňler bilen tassyklanylýar. Misterial dinleriň ölýän we direlýän hudaýlary ýyl pasyllarynyň üýtgemegi bilen her ýyl gaýtalanýan müdimi hyýaly rowaýatlaryň gahrymanlary. Ýaňy-ýakynda Linda uniwersitetiniň professory TND Mettinger ölýän we direlýän hudaýlar hakda kitapça ýazdy. Özüniň ölümden direlmäniň syrynda Mettinger gadymy dünýädäki ölýän we direlýän hudaýlar hakdaky. hyýaly rowaýatlaryň bolandygyny tassyklaýar. Emma onuň netijeleri mesihilik bu şeýle hyýaly rowaýatlaryň biri diýip tassyklaýan teoriýany bütinleý jaýlaýar. Maňa mälim bolşy ýaly, Isanyň ölümi we direlmegi töweregimizi gurşap alan dünýäniň ölýän we direlýän hudaýlarynyň hyýaly rowaýatlaryna we däplerine esaslanan garaýyşdygyna hiç hili subutnama ýok. Eger ýehudylaryň ölümden direlmek baradaky ynançlaryny ünsli öwrensek, onda Isanyň ölümine we direlmegine bolan ynam dinleriň taryhynda ajaýyplygyna galýar. Syr intäk çözülmedik. Ölümden direlmekligiň peýdasyna subutnamalar. Rimiň taryhy atly ady belli üç tomluň awtory we Oksfordyň häzirki zaman taryhy kafedrasynyň müdiri professor Tomas Arnold taryhy faktlary tassyklamak üçin şaýatlyklary nähili ulanandygyny gowy bilýär. Ol şeýle diýýär, Men ençeme ýyllap beýleki döwürleriň taryhyny öwrenýärin. Olar hakda ýazanlaryň şaýatlyklaryny barlamaga we ölçemäge öwrenişendirin. Men adamzadyň taryhynda Isanyň ölüp, ölümden direlendigi, Hudaýyň bize iberen beýik nyşanyndan başga ýekeje-de fakty bilmeýärin. Ol bu nyşan adalatly öwrenilende, dürli şaýatlyklaryň sansyz, sajaksyzy bilen doly subut edildi. Kembrij uniwersitetiniň ylahyýet professory, iňlis alymy Bruk Foss Uestkott Eger ähli şaýatlyklary hasaba alsaň, onda biz Isanyň ölümden direlmekliginden başga ýekeje taryhy wakanyň şeýle oňat we dürli taraplaýyn tassyklanmandygyny ynamlylyk bilen aýdyp bileris. Eger diňe özüni bilgeşleýin öňünden oňa garşy eden pursatynda ony ýalan diýip hasaplap bolar diýýär. Doktor Uilýam Leýn Kreýg, Eger siz taryhy subutnamanyň standart düzgünlerinden peýdalansaňyz, onda faktlaryň iň oňat düşündirilişi, bu Hudaýyň Isany ölümden direlendigidir diýen netijä gelýär. Saýmon Grinlif Amerikanyň iň ökde ýuristleriniň biridi. Ol Garward uniwersitetinde kanun boýunça meşhur professordy we şol uniwersitetde Jastis Jozef Storiniň ornuna dekan bolýar. Grinlif Garwardda kanun boýunça professor bolanynda, Ol bir kitap ýazýar we onda resullaryň Isanyň ölümden direlmekligi baradaky şaýatlyklarynyň ýuridiki gymmatyny düşündirýär. Ol şeýle belleýär, Ýagny eger Isa dogrudanam ölümden direlmedik bolsa, onda resullar batyrgaýlyk edip, gürrüň beren zatlary hakda gürrüň berip bilmezdiler. Grinlif şeýle netijä gelýär, Ýagny Isanyň ölümden direlmegi kazyýetde ulanylýan ýuridiki subutnamalaryň kanunlaryna görä taryhdaky iň subut edilen wakalaryň biridir. Jenap Laýonnel Lakhuny köpler dünýädäki iň oňat aklawçy hasaplaýarlar. Ol 245 jenaýatçynyň rehim edilmegini gazandy. Bu ökde ýurist Isanyň ölümden direlmekligi hakyndaky taryhy faktlara oňatja öwrenip, ahyrsoňy şeýle diýýär, Eger men Isa Mesihi ölümden direlendiginiň peýdasyna bolan şaýatlyklar şeýle bir esasly welin, şübheler üçin ýer hem galdyrmaýar diýsem, men ýalňyşmaryn. Ýene bir britan ýuristi Frenk Morrison ölümden direlmäniň subutnamalaryny ýalana çykarmaga, ol Isanyň durmuşy iň täsin durmuşlaryň biri bolupdyr diýip hasaplapdyr. Emma gürrüň ölümden direlmek hakda gideninde ol muny hyýaly rowaýat saýypdyr. Ol Isanyň durmuşynyň soňky günlerini beýan etmegi meýilleşdiripdir. Elbetde, ölümden direlmäni ol inkär etmäge synanyşypdy. Ol bu taryha oýlanyşykly, aň-düşünjeli çemeleşmeklik beýle wakany doly aradan aýryp, ol bu taryha oýlanyşykly, aň-düşünjeli çemeleşmeklik beýle wakany doly aradan aýyrar diýip çözüpdir. Emma haçanda ol faktlara ýuristiň garaýşy bilen seredip başlanynda pikirini üýtgedipdir. Ölümden direlmäni ýalana çykarmagyň deregine ol Daşy kim aýrypdyr? atly meşhur kitabyny ýazýar. Onuň birinji babyny ol Ýazylasy gelinmedik kitap diýip atlandyrypdyr. Kitabyň galan baplarynda ol Isanyň ölümden direlmeginiň peýdasyna bolan delilleri çözgütlilik bilen nygtaýar. Jorj Eldon Lett şeýle netije çykarýar. Bu taryhy faktlaryň ýeke-täk oýlanyşykly düşündirilişi Hudaýyň Isany tende ölümden direlendigindedir. Şu gün Isa Mesihe iman etýän her kes irki mesihiler ýaly özleriniň imanynyň rowaýatlara däl-de, eýsem, ölümden direlen Isa we boş mazar baradaky subut edilen taryhy faktlara esaslanandygyna doly ynamly bolup bilýändir. Ady belli professor, Liberti uniwersitetiniň filosofiýa we ylahyýet fakultetiniň müdiri Gerri Habermas, ady belli filosof, ateist bolan Entoni Flu bilen Isa ölümden direldimi diýen mowzukda jedel etýärler. Jedel babatda çözgüt çykarmaklyk haýyş edilen kazy şeýle netijä gelýär, Taryhy subutnamalaryň birkemsiz däldigine seretmezden, iş ýüzünde Mesih dogrudanam ölümden direlen diýip oýlanyşykly netije çykararymyz ýaly, olar ýeterli derejede ähmiýetlidir. Habermas ölümden direlmäniň taryhydygyna gaty hakykata laýyk subutnamalary teklip etýär. Şol bir wagtyň özünde, oňa garşy kanagatlanarly maddy deliller ýok. Iň wajyp zat, bu her bir ynanýan adamyň ölümden direlen Mesihiň güýjüni öz durmuşynda hut şu gün duýup bilýändigidir. Ilki bilen, ol öz günäleriniň ötülendigini bilip bilýändir. Luka ýigrimi dördünji bap, 46 altynjy, 47 ýedinji aýaty seret. Bir ynamly bolup bilýändir. Birinji Korintoslylar, On bäşinji bap, on dokuzynjy, 26 altynjy aýaty seret. Üçünjiden, ol manysyz we boş durmuşdan azat bolup, Isa Mesihdäki täze adama üýtgäp bilýändir. Ýahýa, onunjy bap, onunjy aýata, Ikinji Korintoslar, bäşinji bap, on ýedinji aýaty seret. Siziň pikiriňiz we kararyňyz nähili? Siz boş mazar hakda näme pikir etýärsiňiz? Subutnamalary kazyýetiň garaýşy boýunça öwrenip, Angliýanyň öňki ýokary kazysy jenap Darling şeýle netijä gelipdir, Tassyklaýan we inkär etýän fakta esaslanan we ikinji derejeli jedelsiz subutnamalaryň sany şeýle bir kän welin, dünýädäki ýekeje-de aňly kazy hem ölümden direlme baradaky taryh dogry diýmän karar çykaryp bilmez. On birinji bap. Hakyky halasgär nähili bolmaly? Haçanda adamlar Isanyň özüniň Halasgär we Hudaýyň Ogullygy baradaky aýdanlarynyň tassyklamalary hakda gürrüň edenlerinde, olar köplenç bir has wajyp zady ýatlaryndan çykarýarlar. Onuň durmuşynda kän gadymy pygamberlikler ýerine ýetdi. Şu bapda men bu täsin fakta seredip geçerin. Isa özüniň diýýänleriniň tassyklamasy höküminde ýene we ýene Köne Ähtiň pygamberliklerine salgylanýardy. Galatýalylar dördünji bap, dördünji, bäşinjide, Ýöne wagty dolanda, biz ogullyk hakyny alar ýaly, Mukaddes Kanun astyndakylary azatlyga ýetirsin diýip, Hudaý kanun astynda aýaldan doglan ogluny ýollady diýilýär. Bu ýerde biz Isa Mesihde ýerine ýeten pygamberligi bolan salgylanmany görýäris. Onsoň Musa bilen ähli pygamberlerden başlap, hemme Mukaddes Ýazgylarda Özi hakda aýdylanlary olara düşündirdi. Luka 24-nji bap, 27-nji aýat. Isa şeýle diýýär, Men hakda Musanyň kanunynda pygamberleriň Ýazgylarynda, Zeburda ýazylanlaryň bary berjaý bolmalydyr diýip, entek siziň ýanyňyzdakam, aýdan sözlerim şulardyr. Luka 24-nji bap 44-nji aýat. Şeýle-de, siz Musa iman eden bolsadyňyz, onda maňa-da iman ederdiňiz, çünki ol men hakda ýazdy diýýär. Ýahýa bäşinji bap 46-njy aýat. Ýene-de, siziň ataňyz Ybraýym meniň günlerimi görjekdigine şatlanýardy. Ol gördi we şatlandy. Ýahýa, sekizinji bap, 56-njy aýat. Resullar bilen Täze Ähtiň awtorlary Isanyň özüniň Hudaýyň Ogly, Halasgär we Mesihdigi baradaky diýýänlerini tassyklap, hemişe ýerine ýeten pygamberliklere salgylanýarlar. Hudaý öz Mesihiniň görgi görjekdigi baradaky ähli pygamberler arkaly öňünden aýdanlaryny şeýle ýerine ýetirdi. Resullaryň işleri, üçünji bap on sekizinji aýat. Pawlus öz endigine görä, olaryň arasyna bardy. Üç sabat olara Mukaddes Ýazgylardan gürrüň berdi. Mesihiň görgi görüp, ölümden direlmeginiň zerur bolandygyny düşündirip görkezdi. Meniň size wagyz etýän bu Isam Mesihdir diýdi. Resullaryň işleri, on ýedinji bap, ikinji, üçünji aýatlar. Çünki men alanymy öňürti size tabşyrdym. Mesih Ýazgylara görä, biziň günälerimiz üçin öldi, jaýlandy we Ýazgylara görä, ölenden üç günden soň, direldi. Birinji Korintoslylar, on bäşinji bap, üçünji, dördünji aýatlar. Köne Ähit, Halasgär hakda esasy 60 pygamberlikden we takmynan 270 wajyp bolmadyk pygamberlikden ybarat bolup, olaryň bary bir şahsyýetde, Isa Mesihde amala aşdy. Bu pygamberlikleriň Isada edil özüniň bir salgyda ýerine ýetişini öwrenmeklik peýdalydyr. Muny size düşündirmegime rugsat beriň. Belki-de siz öz adyňyzyň ýa-da salgyňyzyň wajyplygy hakda hiç haçan hem oýlanan dälsiňiz. Ýöne hut şolar sizi älem-jahanda ýaşaýan milliardlarça beýleki adamlar tapawutlandyrýar. Taryhdaky salgy. Hudaý haçan-da bolsa, geçmişde, häzirde ýa-da geljekde ýaşan ýa-da ýaşajaklaryň arasyndan Öz Ogluny Mesihi we Halasgäri aýratyn etýän taryhdaky salgyny has çuňňur jikme-jikler bilen kesgitledi. Bu salgynyň jikme-jiklerini biz Köne Ähtde müň ýyldan hem gowrak wagt içinde ýazylan we onuň geljekdigi barada üç ýüzden hem gowrak ýatlamalary özünde saklaýan resminamada tapyp bileris. Ähtimallyk teoriýasy boýunça, hiç bolmanda, bu pygamberlikleriň 40 sekizsiniň bir adamyň şahsyýetinde ýerine ýetmeklik mümkinçiligi on üsti 150 derejäniň birini düzýändir. Şeýle-de Mesih baradaky pygamberlikleriň barynyň onuň peýda bolmagyndan 400 ýyl öň aýdylany üçin bu ähli pygamberlikleriň bir adamyň şahsyýetinde ýerine ýetmeklik ähtimallygy peselýändir. Hatda bu pygamberlikleriň bary Isanyň döwründen soň ýazylypdyr, ýagny olary Isanyň durmuşynda bolup geçýän wakalara laýyklykda düzüpdirler diýen çaklama hem öňe sürüldi. Tä siz Septuagintanyň, ýagny ýewreý dilindäki Köne Ähtiň grek diline terjimesiniň Isanyň dogulmazyndan ozal 200, 150-nji ýyllarda edilendigine düşünýänçäňiz, bu çaklama hakykata meňzeş ýaly bolup görnüp bilýändir. Bu diýmeklik pygamberlikleriň ýazylmagy bilen olaryň Isada ýerine ýetmeginiň arasynda azyndan 200 ýyl geçendigi aňlatýar. Diňe Mesihiň laýyk gelip biljek şeýle taryhy salgyny Hudaýyň öňünden belländigine şübhe ýokdur. Takmynan 40 adam Ýehudy Halasgäri adyna bäsdeşlik etdiler. Emma diňe biri, Isa Mesih, özüniň diýýänlerini ýerine ýeten pygamberlikler bilen tassyklap bildi. We diňe onuň taryhy onuň sözlerini tassyklady. Ol anyk nämäni tassyklady? Nähili wakalar Hudaýyň Oglunyň gelmeginden öň bolup oňa gabat geldi? Ilki bilen biz Gelip çykyş üçünji bap on bäşinjä ýüz tutmalydyrys. Bu ýerde biz Mukaddes Kitapdaky birinji gezek aýdylan Halasgär baradaky pygamberligi tapýarys. Seniň bilen aýalyň, seniň tohumyň bilen aýalyň tohumynyň arasyna duşmançylyk salaryn. Men, onuň nesli seniň kelläňi owradar, sen bolsa onuň dabanyndan çakarsyň. Bu pygamberlik bütin Ýazgydaky diňe bir adama degişli bolup bilýändir. Isadan başga hiç kime aýalyň tohumy diýip bolýan däldir. Taryhdaky ähli adamlar erkegiň tohumyndan peýda boldular. Beýleki käbir terjimelerde bu ýerdäki şeýtany ýeňijä aýalyň nesli diýilýär. Emma adatça Mukaddes Kitapda nesil sejeresi erkek taraplaýyn alnyp barylýar. Bu nesil ýa-da aýalyň tohumy dünýä gelip, şeýtanyň işini dargadar, onuň kellesini owradar. Gelip çykyş, dokuzynjy bap onunjy aýatda Hudaý Mesihiň beýanyny has-da anyklaşdyrýar, Nuhuň üç ogly bardy, Sam, Ham, Ýafes. Dünýäniň ähli halklary bu üç adamdan gelip çykdylar. Emma Hudaý Mesihiň Şamyň neslinden geljekdigini anyklap, adamzadyň içden ikisini Halasgäriň neslinden aýyrdy. Taryh Isanyň dogulmazyndan ozal iki müňünji ýyla çenli dowam etdi we bu ýerde Hudaý kesetleriň. Ur galasyndan bolan Ybraýym atly adamy çagyrýar. Ybraýymy saýlap, Hudaý Halasgäriň hut onuň, Ybraýymyň, nesilleriniň birinden boljakdygyny yglan etýär. Ýeriň ähli halklary Ybraýymyň üsti bilen pata alarlar. Gelip çykyş, on ikinji bap, birinji, üçünji aýatlar, on ýedinji bap, birinji, sekizinji aýatlar, 22 ikinji bap, on bäşinji, on sekizinjä seret. Haçan-da, Ybraýymdan iki ogul, Ysmaýyl bilen Yshak doglanda, Hudaý ikinji ogly, ýagny Yshagy gelmeli Halasgäriň ata-babasy hökmünde saýlap, Ybraýymyň ençeme neslini aýyrdy. Gelip çykyş, on ýedinji bap, on dokuzynjy, 21-nji aýatlar, 21-nji bap, on ikinji aýaty seret. Yshagyň Ýakup we Esaw atly iki ogly bardy. Hudaý Ýakubyň neslini saýlaýar. Gelip çykyş, 28-nji bap, birinji, dördünji aýatlary, 35-nji bap, onunjy, on ikinji aýatlary, Sanlar, 24-nji bap, on ýedinji aýatlara seret. Ýakubyň on iki ogly bardy. Olardan Ysraýylyň on iki tiresi gelip çykýar. Onsoň Hudaý on iki tiräni aýryp, Halasgäriň nesli üçin Ýahudany saýlaýar. Ýahudanyň bolsa bütin tohumyndan Ýeşaýyň neslini saýlaýar. Işaýa pygamber, on birinji bap, birinji, bäşinji aýatlara seret. Biz mümkinçilikleriň tegeleginiň neneň gysgalýandygyny görýäris. Ýesaýyň sekiz ogly bardy we ikinji Samuel, ýedinji bap, on ikinji aýat, on altynjy aýatlara seret. Ýeremiýa, 23 üçünji bap, bäşinjide görkezilişi ýaly, Hudaý Ýesaýyň ogly Dawudy saýlap, onuň ýedi neslini aýyrýar. Şonuň üçin gelip çykyşynda Mesih aýalyň tohumyndan, Şamyň neslinden, ýehudy halkyndan, Yshagyň urugyndan, Ýakup tarapdan, Ýahudanyň tiresinden, Ýeşaýyň maşgalasyndan we Dawudyň öýünden bolmalydy. Mika, bäşinji bap ikide, Hudaý Mesihiň dogulmaly ýeri hökmünde dünýäniň ähli şäherlerini sanawdan aýryp, ilaty müň adamdan hem az bolan Beýtullahamy saýlaýar. Munuň yzysüre bu şahsyýetiň dogulmaly wagty kesgitlenilýän pygamberlikler gelýär. Mysal üçin, Malakiýa, üçünji bap, birde, Köne Ähtiň ýene dört ýerinde, entek Ýerusalimde ybadathana barka, Mesihiň geljekdigi hakynda aýdylýar, Mezmur 117-nji bap, 26-njyda, Daniýel, dokuzynjy bap, 27-njide, Zakariýa, on birinji bap, on üçünjide, Hagaý, ikinji bap, ýedinji, dokuzynjy aýatlara seret. Eger biz ybadathananyň ýigriminji ýylda ýumrulyp, şondan soň hiç haçan dikeldilmändigini ýatlasak, bu pygamberlik gaty wajypdyr. Işaýa ýedinji bap on dördünjide Halasgäriň boý gyzdan doguljakdygy aýdylýar. Bu, adaty göwreli bolmakdan daşary, adamyň meýilleşdirip bilmejek, oňa ýolbaşçylyk edip bilmejek wakasy boldy. Işaýa bilen Zeburda ýazylan birnäçe pygamberliklerde Hudaýyň Halasgäriniň duş geljek jemgyýetçilik ýagdaýy beýan edilýär. Onuň öz halky ýehudylar ony inkär ederler, başga milletler bolsa oňa iman ederler. Mezmur, 21-nji bap, sekizinji, dokuzynjy aýatlarda, 117-nji bap, 22-nji aýatlarda, Işaýa, sekizinji bap, on dördünji aýatlarda, 49-njy bap, altynjy aýatlarda, 50-nji bap, altynjy aýatlarda, 52-nji bap, on üçünji, on bäşinjä seret. Onuň öňünden geljek, ýagny Rebbiň ýoluny taýýarlap, çölde gygyrýar, Ýahýa suwa çümdüriji peýda bolar. Işaýa, kyrkynjy bap, üçünji aýat. Malakiýa, üçünji bap, birinji aýat. Täze Ähtdäki ýere bir bölegini üns beriň. Matta 27-nji bap, üçünji, onunjy aýatlarda bu ýerde Isa Mesihiň suratyny has-da anyk etýän birnäçe Köne Äht pygamberlikler ýatlanylýar. Matta Iudanyň Isa dönüklik edeninden soňky wakalary beýan etýär. Bu wakalaryň Köne Ähtiň böleklerinde öňünden aýdylandygyny tassyklaýar. Mezmur, kyrkynjy bap, onunjy aýatda, Zakarýa, on birinji bap, on ikinji, on üçünji aýatlara seret. Bu ýerde Hudaý Mesihe, birinji, dostunyň, ikinji, 30 kümüş teňňesini, üçünji, dönüklik etjekdigi we bu teňňeleriň, dördünji, ybadathanadan zyňyljakdygy görkezilýär. Surat has-da anyklaşdyrylýar. Isanyň dogulmazyndan ozal, 1012-nji ýylyň. pygamberligi hem bu adamyň elleri bilen aýaklarynyň deşilip, onuň haja çüýlenjekdigi hakynda aýtýar. Seret, Mezmur, 21-nji bap, ýedinji, on dokuzynjy aýatlary, Zakarýa, on ikinji bap, onunjy aýatlary, Galatçylar, üçünji bap, on üçünji aýaty seret. Jezalandyrmagyň bu beýannamasy rimleriň hajy çüýlemäni jezalandyrmagyň usuly höküminde ulanyp başlamazlaryndan 800 ýyl ozal döredilipdir. Nesliniň, onuň dogulmaly ýeriniň, wagtynyň we nädip dogulmalydygynyň, halkyň oňa bolan gatnaşygy we oňa dönüklik edilmeginiň anyk aýdyňlaşdyrylmagy, ine, Hudaýyň Ogluny, Mesihi, dünýäniň Halasgärini kesgitlemäge kömek etýän jikme-jikleriň ýüzlerçesiniň käbirleri pygamberlikleriň ýerine ýetmegi gabat gelmeklik boldumy? Tankytçy şeýle diýip biler, Iş ýüzünde siz bu pygamberlikleriň Awram Linkolnyň, Anwar Sadatyň, Jon F. Kennediniň, Tereza enäniň ýa-da Billi Greminiň şahsyýetlerinde amala aşandygyny subut edip bilerdiňiz. Hawa, meniň pikirimçe, beýleki adamlara-da laýyk gelýän bir ýa-da iki pygamberligi tapyp bolar. Emma ähli esasy 60, ikinji derejeli-de 270 pygamberlikler diňe bir şahsyýete degişlidir. Bireýýäm ençeme ýyllap Denwerdäki Mesihiniň ýeňşi neşirýaty Fred Jon Meldoanyň Iki ähtlerdäki Mesih atly kitabynda sanap geçen Mesih baradaky pygamberlikleriň hiç bolmanda ýarymynyň Isadan başga ýa diri ýa-da bireýýäm dünýäden öten adamda ýerine ýetendigi tapyp bilse, bireýýäm ençeme ýyllap Denwerdäki Mesihiniň ýeňşi neşirýaty Fred Jon Meldaunyň Iki ähtlerdäki Mesih atly kitabynda sanap geçen Mesih baradaky pygamberlikleriň hiç bolmanda ýarymynyň Isadan başga ýa diri ýa-da bireýýäm dünýäden öten adamda ýerine ýetendigini tapyp bilse, oňa müň dollar berjekdigini teklip etýär. Entek sylaga hiç kim bäsdeşlik etmeýär. Ähli köne ähit pygamberlikleri bir adamyň durmuşynda ýerine ýetip bildimi? Munuň ähtimallygyny kesgitlemek üçin Piter Stouner bilen Robert Nýumen özleriniň Ylym diýýär atly işlerinde hasap geçirýärler. Bu kitabyň sözbaşynda Amerikan ylmy jemgyýetiň agzasy bolan N. Karold Harstler şeýle ýazýar, Ylym diýar, golýazmasy Amerikan ylmy jemgyýetiniň topary we şol guramanyň ýerine ýetiriji maslahaty tarapdan jikme-jik öwrenildi we biz onuň ylmy materialy teklip etmeklikde umuman dogry we anykdygyny tapdyk. Matematiki derňew ähtimallygyň sagdyn düzgünlerine esaslanan we professor Tauner bu düzgünleri ýerlikli we ynandyryjy ulanýar. Ähtimallyk teoriýasynyň şeýle gabat gelmekligi aradan aýyrýandygyny görkezýän bu kitaýyň bir bölegini ýetirýärin. Stauner şeýle diýýär, ýagny ähtimallyk teoriýasyny tekiz pygamberlik babada ulanyp, biz öz eramyzdan öň ýaşap geçen haýsydyr bir adamda tekiz pygamberligiň ýerine ýetmeginiň ähtimallygynyň on üsti derejäniň on ýedinji derejesiniň bire bolan gatnaşygyna deňdigini bileris. Bu, bir trillion bir milliard diýmekligi aňlatýandyr. Bu bize şeýle ähtimallygyň neneň ujypsyzjadygyny düşünmäge kömek etýändir. Stauner aýdalyň mysal getirýär diýeliň. Biz on üsti on ýedi derejede kümüş dollarlary alalyň we olary Tehasyň territoriýasyna dökeliň. Olar ştatyň bütin territoriýasyny 60 santimetr galyňlykda örter. Bir adamyň gözüni daňyp, onuň islendik tarapa gidip bilýändigini aýdarys. Emma ol dollarlaryň içinden diňe birini agtaryp tapyp, onuň hut gerekli dollardygyny kesgitlemelidigini tabşyrýarys. Onuň şo gerekli dollary tapjakdygynyň ähtimallygy näçä deň? Eger pygamberlikler hakda kellelerine gelen zady ýazan bolsalar, onda sekiz dürli pygamberligiň bir adamda ýerine ýetmeginiň ähtimallygy ýaly, ol adamyň gerekli dollarlary tapmagynyň ähtimallygy hem şeýle uly bolar. Şonuň üçin bu pygamberlikler ýa Hudaý taraplaýyn bolupdyr. Ýa-da olary pygamberleriň özleri oýlap tapypdyrlar. Soňky ýagdaýda pygamberlikleriň bir adamda ýerine ýetmegi üçin pygamberlerde on üsti 17 derejäniň bire bolan gatnaşygy ýaly mümkinçilik bardy. Emma ol pygamberlikleriň bary Isada ýerine ýetdi. Bu diýmeklik, bu sekiz pygamberlikleriň ýerine ýetmeginiň özi olaryň, pygamberlikleriň, ýazylmagynyň Hudaý tarapyndan ruhlandyrylandygyny we munuň on üsti 17 derejeden bir mümkinçiligi dogry edendigini subut etdi. Ýene bir garşylyk. Käbirleri Isa bilgiçleýin ýehudy pygamberliklerini ýerine ýetmäge çalşypdyr diýip tassyklaýarlar. Eger biz Mesihi gelmegi bilen bagly bolan ençeme jikme-jikleriň adam erkine bagly bolmandygyny ýatlamasak, onda ýokarda aýdylan oýlanyşykly bolup görnüp biler. Mysal üçin, dogulmaly ýeri, haçanda Hirodes baş ruhanylar bilen kanunçylardan Mesih nirede dogulmaly diýip soranynda, olar, Ýahudanyň Beýtullahamynda, çünki pygamber arkaly şeýle ýazylypdyr diýip jogap berýärler. Matta, ikinji bap, bäşinji aýat. Meýrem bilen Ýusubyň öňünden aýdylan şähere tarap ýola düşenlerinde, siz Isanyň ejesiniň göwresinde bolup, oňa Eje, howlugaý, bolmasa ýetişmeris diýenini göz öňüne getirip bilersiňizmi? Pygamberlikleriň ýarsy şeýle welin, Isa olary öz islegi bilen ýerine ýetirip bilmeýärdi. Onuň dogulmagynyň jikme-jikleri, Iudanyň dönükligi we onuň alan bahasy, ony jezalandyrmagyň usuly, halkyň oňa bolan gatnaşygy, üstünden gülünmeler. Mundan başga-da, Isa öz erki bilen aýalyň tohumy bolup we özi üçin Şamyň, Ybraýymyň we şoňa meňzeş neslini saýlap bilmezdi. Isa bilen resullaryň pygamberliklere edil onuň Hudaýyň Ogludygy baradaky diýýänleriniň tassyklamasy hökmünde salgylanandyklary geň zat däl. Hudaýa bu pygamberlikler näme üçin gerekdi? Meniň pikirimçe, Isa dünýä geleninde onda ähli gerek bolan ynanç hatlarynyň bolmagyny Hudaýyň isländigi üçin bolsa gerek. Ýöne iň tolgundyryjy zat, bu Isanyň biziň durmuşymyzy özgertmek üçin gelendigidir. Onuň geljekdigi beýan edilen Köne Ähtdäki ýüzlerçe pygamberliklere diňe Ol laýyk gelýändir. Pygamberlikleriň ählisinden iň ulusy, ýagny täze durmuş bermek baradaky wadany Ony kabul etýänler üçin diňe Isa ýerine ýetirip bilýändir. Size täze ýürek we täze ruh bererin. Içiňizdäki daşdan bolan ýüregi aýryp, ýerine etden bolan ýürek bererin. Ýezekiýel, 36-njy bap, 26-njy aýat. Şonuň üçin kim Mesihe bagly bolsa, ol täze mahlukdyr. Köne zatlar geçdi, indi ählisi täze bolandyr. Ikinji Korintoslylar, bäşinji bap, 17-nji aýat. On ikinji bap. Başga ýol ýokmuka? Men Tehas uniwersitetinde leksiýa okanymda, meniň ýanyma bir talyp gelip, menden, Näme üçin Isa Hudaý bilen gatnaşyklara ýeke-täk ýol? diýip sorady. Men oňa Hudaý bilen gatnaşyga ýeke-täk ýoluň Özüdigini Isanyň aýdandygyny, Mukaddes Kitap bilen resullaryň şaýatlyklaryna ynanyp bolýandygyny hem-de bizde Isanyň öz Halasgärimiz we Rebbimizdigini bolan ynamymyzyň hakykydygyna ýeterli derejede bardygyny düşündirdim. Ýöne talyp ikirjeňlenmegini dowam edip, Näme üçin diňe Isa? Hudaýa başga ýol ýokmuka? diýip sorady. Adamlaryň edil şu talyp ýaly hemişe başga ýollary agtarýandyklary gaty geň. Budda hakda näme? Muhammet, Adam ýöne dogruçyl ýaşasa bolmazmy? Eger Hudaý şeýle söýýän bolsa, onda ol adamlary ýöne öz boluşlary ýaly kabul etmeýär. Bular meniň köplenç eşidýän adaty soraglarymdy. Aç-açanlygyň häzirki zamanynda Isanyň özüniň Hudaýa bolan ýeke-täk ýoldugy günäleri bagyşlamanyň, halas bolmanyň ýeke-täk çeşmesidigini baradaky birmahylly diýýänleri adamlara ýaramaýar. Bu gatnaşyk adamlaryň Hudaýyň tebigatyna düşünmeýändiklerini görkezýär. Bu düşünmezligiň manysy, olaryň adatça berýän, söýýän Hudaý nädip, kimdir biriniň dowzaha düşmegini ýol berip bilýär? diýýän soragynda beýan edilýär. Adatça men soraga. sorag bilen jogap berýärin, Nädip mukaddes, adalatly we dogry Hudaý Öz huzuryna günäli adamy goýberip biler? Köp adamlar Hudaýyň söýýän Hudaýdygyna düşünýärler. Emma bu bolany. Ýöne Ol diňe bir söýgi Hudaý däl, eýsem şeýle-de, Ol dogry, adalatly we mukaddes Hudaýdyr. Bize öýmüzde hapa, porsy we kesel itiň ýaramaýşy ýaly, Hudaý hem göklerde günä çydap bilýän däldir. Hudaýyň tebigatynyň we häsiýetiniň özenine düşünmezlik kän ylahyýet we ahlak problemalarynyň sebäbidir. Esasy, biz Hudaýy Onuň häsiýetlerinden bilýäris. Şeýle, biziň häsiýetlerimiziň biziň bir bölegimiz bolşy ýaly Hudaýyň häsiýetleri bu Onuň bir bölegi däldir. Siz mähirli bolmagyň gowudygyna düşünip, muny öz durmuşyňyzyň bir bölegi edip bilersiňiz. Hudaý bilen bolsa, bary başgaça. Hudaýyň häsiýetleri, Onuň durky öz içine mukaddeslik, söýgi, adalatlylyk we dogrulyk ýalylary alýandyr. Mysal üçin, ýagşylyk bu Hudaýyň bir bölegi däl-de, eýsem, Onuň tebigaty boýunça Oňa mahsus bolan bir zatdyr. Hudaýyň häsiýetleriniň çeşmesi Onuň kim bolýandygyndadyr. Özüniň tebigatynyň bir bölegi eder ýaly, Hudaý ol häsiýetleri saýlamady, Olar onuň tebigatyndan gelip çykýarlar. Şonuň üçin haçanda biz Hudaý söýgüdir diýenimizde, biz Hudaýyň bir böleginiň söýgüdigini däl-de, eýsem söýginiň Hudaýa mahsus bolan, haçanda Hudaý söýeninde, ol karar kabul etmeýär-de, ol Hudaý bolmaklygyna galýandyr. Bu ýerde bize degişli bolan problema bar. Eger Hudaýyň tebigaty söýgi bolýan bolsa, onda nädip Ol kimdir birini dowzaha iberip biler? Gysgaça muňa şeýle jogap berip bolar, Hudaý adamlary dowzaha ibermeýär, olaryň özleri öz saýlawlary bilen ol ýere gitýärler. Muny düşündirmek üçin biz dünýäniň ýaradylyşyna dolanmalydyrys. Mukaddes Kitapda Hudaýyň Öz söýgüsi bilen şöhratyny paýlaşmak maksady bilen erkek bilen aýaly ýaradandygy aýdylýar. Emma Adam ata bilen How ene Pitne turuzýarlar-da, öz ýollary bilen gitmegi saýlaýarlar. Olar Hudaýyň söýgüsi bilen Onuň goragyndan boýun towlap, biziň günäli diýip atlandyrýan öz diýenli, nebsewür we tekepbir tebigatymyz bilen özlerini haramlaýarlar. Hatda özünden adamlaryň boýun towlanlaryndan soň-da, Hudaý erkek bilen aýaly mähir bilen söýdi we olary özleriniň saýlan heläkleýji ýollaryndan halas etmek isledi. Emma indi Hudaýyň alnynda dilema durdy. Ol diňe bir söýgi Hudaýy däl-de, eýsem, Ol mukaddeslik, dogrulyk we adalatlylyk Hudaýydyr we Ol Öz huzuryndaky günä döz gelip bilýän däldir. Onuň mukaddes, dogry we adalatly tebigatynyň özi günäli adamlary ýok ederdi. Ine näme üçin Mukaddes Kitapda günäniň muzdy ölüm diýilýär. Rimliler altynjy bap 23-nji aýat. Nädip Hudaý bu dilemany çözüp erkek bilen aýaly halas edip biler? Hudaý, Hudaý Ata, Hudaý Ogul we Hudaý Mukaddes Ruh gaty täsin karar kabul etdi. Hudaýyň Ogly, Isa adam teninde doglar. Ol Hudaý adam bolar. Biz bu hakda Ýahýanyň Hoş Habarynyň birinji setirlerinde okaýarys, Söz jan-ten bolup, aramyzda ýaşady. Ýahýa birinji bap on dördünji aýat. Şeýle-de Filippililere ýazylan hatda Isa Mesihiň Öz hudaýlyk hukuklaryndan el üzüp, adam keşbini alandygy hakda aýdylýar, Filippililer ikinji bap altynjy ýedinjä seret. Ol şeýle bir adam boldy welin, hiç haçan Hudaý bolmadyk ýalydy we ol şeýle bir Hudaý boldy welin, hiç haçan adam bolmadyk ýalydy. Öz saýlawy bilen ol bar zatda Ata tabyn bolup, günäsiz ýaşady. Mukaddes Kitabyň, Günäniň muzdy ölümdir diýen sözleri oňa degişli däldi. Onuň diňe bir adam däl-de, eýsem, Gudratygüýçli Hudaý hem bolandygy sebäpli, Ol dünýäniň bar günäsini öz üstüne almaklyk ukybyna eýedi. Haçanda 2000 ýyl mundan ozal Isa haçda jezalandyrylanda, Hudaý onuň ölümini biziňkä derek kabul etdi. Hudaýyň adalatly we dogry tebigaty kanagatlandyrylypdy. Adalatlylyk amala aşyryldy. Jenaýatçy jezalandyryldy. Indi Hudaýyň söýgüsi adalatlygyň goýan çäklerinden azat. We ol ýene-de bize özümiziň Erem bagynda ýitirenimizi, onuň söýgüsi bilen şöhratyny tanap bilerimiz ýaly, başdaky gatnaşyklaryň dikelmegini teklip edip bildi. Men köplenç adamlardan, Isa kim üçin öldi? diýip soraýaryn. Adatça olar, Meniň üçin ýa-da bütin dünýä üçin diýip jogap berýärler. Onda men, Bu dogry, emma ýene kim üçin Ol öldi? diýip, men olardan ýene soraýaryn. Adatça adamlar bu soraga jogap berip bilmeýärler. Onsoň men jogap berip, Hudaý, Ata üçin diýýärin. Görýärsiňizmi, Isa diňe bir biziň üçin däl, eýsem, Ata üçin hem öldi. Bu hakda Rimlilere hatyň üçünji babynda aýdylýar we Injiliň käbir terjimelerinde Isanyň ölümi orun tutujy gurbanlyk diýip terjime edilen, Rimliler üçünji bap 25-nji aýat seret. Aslynda bu beýlekiler üçin talaby Isanyň kanagatlandyrandygyny aňlatýar. Haçanda Isa agaçda öleninde, Ol diňe bir biz üçin ölmän, eýsem, Hudaýyň tebigatyna mahsus bolan mukaddes we adalatly talaplary hem kanagatlandyrmak üçin öldi. Haramlyk aýryldy. Şonuň üçin indi biz Onuň huzuryna arassa bolup baryp bilýändiris. Birnäçe ýyl mundan ozal men Hudaýyň biziň günämiz bilen bagly bolan problemany çözmek üçin Isanyň haçda näme edendigini görkezýän hakyky taryhy eşitdim. Ýaş aýaly maşyny gaty çalt sürendigi üçin saklaýarlar. Polisiýa işgäri oňa kazyýete barmalylygy hakda haty gowşurýar we ol aýal bellenilen güni kazynyň alnynda durýar. Kazy günäni ýöňkemäni okap, aýaldan onuň özüni günäkär saýýandygyny ýa-da däldigini soraýar. Aýal özüni günäkär saýýandygyny boýun alýar. Kazy çekiji bilen stoly tarkyldadyp, çykaran hökümini yglan etýär. 100 dollar jerime ýa-da on gün türme. Onsoň ol gaty geň iş etýär. Ol ýerinden turup, egninden kazynyň geýmini çykaryp, gapdala çekilýär. Eline gapjygyny alyp, aýal üçin jerimäni töleýär. Näme üçin? Kazy bu ýaş aýalyň kakasydy. Ol öz gyzyny söýýärdi. Emma şol bir wagtyň özünde ol adalatly kazydy. Gyzy kanuny pozdy we kakasy oňa, Ýöne, men seni gaty güýçli söýýärin, şonuň üçinem seni bagyşlaýaryn. Sen azat diýip bilmedi. Eger ol şeýle hereket etsedi, onda ol adalatly kazy bolmazdy. Ol kanuny bozardy. Emma ol gyzyny söýýändigi sebäpli, ol egninden kazynyň geýmini çykaryp, kazynyň kürsüsinden düşüp, kakanyň roluna hereket edip, gyzy üçin jerimäni tölemäge taýyn boldy. Bu taryh Hudaýyň Isa Mesih arkaly biziň üçin näme edendigini gaty aýdyň suratlandyrýar. Biz günä etdik. Mukaddes Kitapda bolsa, Günäniň muzdy ölüm diýip ýazylandyr. Özüniň bize bolan uly söýgüsine seretmezden, Hudaý çekiçjagaz bilen urup, ölüm diýip aýtmaly, çünki ol adalatly we dogry Hudaý. Ýöne ol söýýän Hudaý hem bolýandygy sebäpli, bize şeýle bir güýçli söýdi welin, Isa Mesihde adam keşbine girip, öz kürsüsinden düşmäge taýar boldy we haçdaky ölümi bilen biziň günälerimiz üçin töledi. Şu ýerde köp adamlar ýerlikli sorag berýärler, Näme üçin Hudaý karz üçin tölemezden bagyşlap bilmedi? Ullakan korporasiýanyň müdiri maňa, Meniň işçilerim köplenç gurallary döwýärler, materiallary biderek ýoklaýarlar we şoňa meňzeş. Men bolsa olary ýöne bagyşlaýaryn. Eýsem, men Hudaýyň edip bilmeýän käbir zadyny edip bilýärmikäm? diýdi. Müdir öz işgärlerini bagyşlamagynyň özüne mugt düşýän däldigine düşünmeýärdi. Zaýalanan gurallary bejerenlerinde onuň kompaniýasy işgärleriň ýalňyşyklary zaýalanan gurallary bejerenlerinde onuň kompaniýasy işgärleriň ýalňyşyklary üçin töledi. Bagyşlama bar ýerde onuň bahasy hem bardyr. Mysal üçin, meniň gyzym çyrany döwüp diýeliň. Men, söýýän we bagyşlaýan ata. Şonuň üçin gyzymy dyzymda oturdyp, gujaklaýaryn-da, oňa, Aglama gyzym, kakaň seni söýýär we bagyşlaýar diýýärin. Adatda bu gürrüňi diňleýän adam, Hudaý hem edil şeýle hereket etmelidi diýýär. Emma bu ýerde sorag ýüze çykýar, Täze çyra üçin kim tölär? Iş ýüzünde muny men ederin. Bagyşlama hemişe bir baha durýar diýeliň. Kimdir biri sizi adamlaryň öňünde masgaralady, siz bolsa rehimdarlyk bilen, Men seni bagyşlaýaryn diýýärsiňiz. Bu masgaralanma üçin kim töleýär? Siz. Siz özüňiziň masgaralanmaňyzyň şaýatlarynyň alnynda töhmetiň we özüňiziň abraýyňyza degilmäniň agyrsyny öz üstüňize alýarsyňyz. Ine, biziň üçin Hudaý näme etdi? Ol, Men sizi bagyşlaýaryn diýdi. Emma bu bagyşlama üçin Onuň özi haçda töledi. Bu Buddanyň, Muhammediň, Konfuziniň ýa-da başga bir dini ýa-da ahlak serdarynyň teklip edip bilmejek bahasydyr. Hiç kim hem ýöne dogruçyl ýaşamagy bilen bahany töläp bilýän däldir. Men munuň gaty çürt-kesik eşidilýändigini bilýärin. Emma biz muny munuň ýöne hakykatdygy üçin aýtmaýandyrys. Isadan başga hiç hili ýol ýokdur. On üçünji bap. Ol meniň durmuşymy özgertdi. Bu kitapda siziň bilen paýlaşanlarynyň baryny men uniwersitetdäki dostlarym bilen jedel edip, mesihiligiň peýdasyna bolan delilnamalary öwrenenimde bildim. Şeýle subutnamalary bilenimden soň, meniň dessine mesihi bolmagym hakda siz pikir eden bolsaňyz gerek. Emma şaýatlaryň şeýle kändigine seretmezden, meniň bu karary kabul edesim gelmeýärdi. Meniň aklym mesihiligiň hakykatdygyna ynanýardy. Men Isanyň Özüni kim diýip yglan eden bolsa, hut şol hem bolýandygyny boýun almaga mejbur boldum. Men mesihiligiň hyýaly rowaýat, arzuwçylaryň hyýallary, sadalary aldamaklyk däl-de, eýsem, berk galada esaslanan hakykatdygyny aýdyp görüp bildim. Men hakykaty bildim, emma meniň erkim meni başga ugra çekýärdi. Meniň garşylygym hezillige küýseg bilen tekepbirlik sebäpli döräpdi. Mesihi bolmaklyk durmuşyň şatlygyndan boýun towlap, oňa ýolbaşçylyk etmekligi ýitirmekdir diýip pikir etýärdim. Men Isanyň öz ýüregimiň bosagasynda durup, Men seniň gapynyň agzynda durup, kakýaryn. Eger Meni eşitseň, gapyňy aç we men girerin diýýändigiňi duýýardym. Ylham, üçünji bap, ýigriminji, öz sözlerim bilen getirdim. Emma gapyny açar bilen berk gupladym. Meniň üçin onuň suwda ýörändiginiň, suwy şeraba öwrendiginiň parhy ýokdy. Men öz durmuşymy kimdir biriniň bozmagyny islemeýärdim. Men ony bozmagyň iň ýönekeý usulyny oýlap tapyp bilmedim. Men muňa durmuş diýerdim. Emma iş ýüzünde men betbagtdym. Men aýak üstünde ýörän söweş meýdanydym. Meniň aklym maňa mesihiligiň dogrudygy hakda aýtýardy. Erkim bolsa özüniň bar güýji bilen muňa garşylyk görkezýärdi. Tekepbirlik problemasy hem bardy. Mesihi bolmaklyk baradaky pikir meniň menimi ýumurýardy. Men özümiň ähli pikirlerimiň nädogry, dostlarymyň bolsa mamladyklaryny duýýardym. Her gezek men bu şatlykdan doly mesihilere duş gelenimde, mende içki göreş başlanýardy. Eger siz betbagt bolup, bagtly adamlaryň toparynda bolup gören bolsaňyz, onda olaryň şatlygyny özüňizi neneň gaharlandyrýandygyny bilýänsiňiz. Käwagtlar men göni manyda ýerimden turup, talyplaryň ýygnanyşygyndan ylgap gidýärdim. Men agşam sagat onda ýatýardym. Emma daň sagat dörtlere çenli uklap bilmeýärdim. Men bu problemany çözüp bilmeýärdim. Men hemişe aklymy açyk saklamaga synanyşdym. Emma beýniň düşüp galary ýaly açýan däldirin. JK. Çesterton, Aklyňy edil agzyňy açyşyň ýaly açmaly, ýagny ony nämedir bir sagdyn zatda ýapmaly diýipdir. Men aklymy açdym we ahyrsoňy özüme şu wagta çenli gelen iň sagdyn pikire geldim. 1959-njy ýylyň on dokuzynjy dekabrynda sagat sekiz otuzda uniwersitetiň ikinji kursundakam men mesihi boldum. Menden, Özüňiziň mesihi bolandygyňyzy siz nädip bildiňiz? diýip soraýardylar. Meniň jogabym ýönekeýdi, Bu meniň durmuşymy özgertdi. Bu özgerme meni özümiň iman edendigimiň hakykatdygyna ynandyrdy. Şol gije men ölümden direlen, häzir hem diri bolan Isa bilen gatnaşyklarymy gurmagym üçin dört zat hakda dilegde soradym we özümiň bu dilegime jogap alandygym üçin men gaty minnetdar. Birinjiden, men, Reb Isa, özüm üçin Seniň haçda ölendigiňe minnetdar diýdim. Ikinjiden, durmuşymdaky Saňa ýakymly bolmadyk. ähli zatlar üçin toba etýärin we özümi Seniň bagyşlap, meni arassalamagyňy haýyş etýärin diýdim. Hudaý bize şeýle diýýär, Günäleriňiz gyrmyzy bolsa-da, olar gar kimin ak bolarlar. Işaýa, birinji bap, on sekizinji aýat. Üçünjiden, men şeýle diýdim, Hut şu wagtyň özünde men başardygymdan öz ýüregimiň gapysyny we öz durmuşymy açmak isleýärin we Saňa öz Halasgärim we Rebbim höküminde ynanmak isleýärin. Meni özgert. Meni öz Ýaradanyň ýaly et. Eden dilegimiň iň soňkusy hem şeýle boldy. Ynamda öz durmuşyma girendigiň üçin men Saňa minnetdar. Bu sowatsyzlyga däl-de, subutnamalara, taryhy faktlara we Hudaýyň Sözüne esaslanan ynamdy. Siz adamlaryň öz durmuşynda ilkinji gezek dini tejribäni başlaryndan geçirenlerini, olaryň ýyldyrym hakda gürrüň berendiklerini eşidendigiňize men ynamlydyryn. Meniň bilen beýle bolmady. Hudaýa dileg edenimden soň hiç zat bolup geçmedi. Men asla hiç zat hakda aýtýaryn. Mende ganat peýda bolmady. Kellämiň üstünde keramatlygyň alamaty höküminde tegelek kem görünmedi. Iş ýüzünde men bu karary kabul edip, özümi öňkimden hem erbet duýdum. Meniň ýüregim bulandy. Men nämelere baş goşaýdym? diýip özümden soradym. Men däli boldummykam? diýip pikir etdim. Köpleriň hut şeýle pikir etýändiklerine men ynamlydym. Özgerişler duýdansyz bolmady. Emma olar hakykydy. Alty aý geçdi, onsoň 18 we men özümiň däli bolmandygyma düşündim. Meniň durmuşym özgerdi. Şol wagt men Günbatardaky bir uniwersitetiň taryh bölüminiň müdiri bilen çekişige gatnaşýardym. Men oňa öz durmuşym hakda gürrüň berdim we ol meniň sözümi bölüp, Magdaul, siz öz durmuşyňyzyň dogrudanam Hudaýyň özgerdendigini aýtjak bolýarsyňyzmy? Mysal getiriň, diýip sorady. Meni 45 minutlap diňläp durup, ol ahyrsoňy, Bolýar, bolýar, ýeterli diýdi. Özümiň oňa gürrüň beren durmuşymdaky özgertmeleriň biri bu howsalalardan azat bolmaklykdy. Öňler men hemişe bir zatlar bilen hökman meşgul bolardym. Bu gyz bilen duşuşyk, oturyşyk, talyplar ýygnagy, dostlar bilen gezelenç bolup bilerdi. Men talyplar şäherçesinde ylgaýardym. Kellämde bolsa şemal şuwlaýardy. Men hemişe bir ýerlere ylgaýardym. Men oturyp, bir zat bilen meşgullanmalydym ýa-da oýlanmalydym, emma muny edip bilmeýärdim. Isany öz durmuşyna goýbereninden soň bolsa, maňa rahatlyk geldi. Maňa dogry düşüniň, men bar problemalaryň ýitirim bolandygyny göz öňünde tutmaýaryn. Isa bilen gatnaşykda men gapma-garşylyklardan azatlygy tapman, olara döz gelip bilmeklik ukybyna eýe boldum. Men muny dünýädäki hiç bir zada hem çalyşmardym. Durmuşymdaky özgeren ýene bir zat, bu meniň çylşyrymly häsiýetimdir. Eger kimdir biri meniň göwnüme degäýse, men muňa gaty gazaply jogap bererdim. Birinji kursda bir oglan bilen urşup, ony tas öldüripdim. Şol waka hakda ýatlama höküminde entegem ýara yzy saklanyp galdy. Meniň gylyk-häsiýetim özümiň bir bölegimdi we men hatda ony özgertmäge synanyşmaýardym. Emma men bir gezek özümi gazap donuna geýdirýän bir waka duşdum. Ýöne men rahat bolmagymy saklap bildim. Meniň gylyk-häsiýetim meni taşlady. Muňa ýeten meniň özüm däl. Bireýýäm aýdyşym ýaly, meniň durmuşymy Isa özgertdi. Men özümiň kämil bolandygymy göz öňünde tutmaýaryn. Men 14 ýyllap gazap don geýmedim. Emma haçan-da bu ahyrsoňy bolaýanda-da, meniň pikirimçe, men özümiň elden sypdyran gazaplanmak mümkinçilikleriniň öwezini doldurýardym. Isanyň öz durmuşymda özgerden ýene bir zady bar. Men munuň bilen magtanmaýaryn, emma muny ýatlamagymyň sebäbi köp adamlara hem şeýle özgerme gerek we men olara onuň çeşmesini görkezmek isleýärin. Ölümden direlen Isa bilen gatnaşyklar bu problema ýigrenç, meni ýigrenjiň ýüki ýere basýardy. Men muny daşdan görkezmeýärdim, emma içimden ol meni iýýärdi. Men adamlara, zatlara, problemalara gaharlanýardym. Men özüme ynamsyzlykdan ejir çekýärdim. Her gezek men özüme meňzemeýän adama duş gelmegim bilen ony howp höküminde kabul etýärdim we ony gaty ýigrenýärdim. Bir adam men hemmelerden hem beter ýigrenýärdim. Ol adam meniň kakamdy. Men ony ýüregimiň törüne çenli ýigrenýärdim. Men kakamyň arakhor höküminde bütin şähere tanymaldygyndan ejir çekýärdim. Eger siz kiçijik şäherde doglan bolsaňyz we ata-eneňiziň biri hem arakhor bolan bolsady, onda siz maňa düşünerdiňiz. Bu hakda hemmeler diýýärler. Meniň mekdep dostlarym arakhor kakamyň üstünden gülýärdiler. Olar meniň göwnüme degýändikleri hakda oýlanmaýardylar. Çünki men bary gülkünç ýaly edip, olar bilen gülüşýärdim. Daşymdan men gülýärdim, emma içimden aglaýardym. Men mal ýatagyna girýärdim. Ol ýerde sygyrlaryň ýanynda bolsa urlup-ýenjilen ejem ýerinden turup bilmän ýatýardy. Haçanda biziň öýe myhman gelenlerinde, men öz kakamy mal ýatagyna gizläp, daňyp goýardym. Biz myhmanlara kakamyň bir ýere gidendigini aýtýardyk. Özümiň kakamy ýigrenşim ýaly, haçanda bolsa kimdir biri başga birini şeýle güýçli ýigrenendir diýip pikir etmeýärin. Isany saýlanymdan takmynan bäş aýdan soň, Hudaýyň söýgüsi meniň durmuşyma şeýle bir güýçli akym bilen böwsüp girdi welin, ýigrenji köki bilen ýok etdi. Men öz kakamyň gözlerine seredip, Kaka, men seni söýýärin diýip bilýärdim. Men dogrudanam muny göz öňünde tutupdym. Özümiň eden käbir işlerimden soň bu ony dogrudanam haýran galdyrdy. Haçanda men hususy uniwersitetlere geçenimde çynlakaý ýol heläkçiligine duçar bolup, keselhana düşdüm. Meni öýe goýberenlerinde entek doly sagylmandym. Şonda kakam meni görmäge geldi. Onuň şol gün serhoş däldigi gaty geňdi. Emma onuň özüne ýer tapyp bilmän, bir burçdan beýleki burça urlup ýöreýşi göze ilmän duranokdy. Onsoň ol saklanyp bilmän, Oglum, sen nädip men ýaly kakaňy söýüp bilýärsiň? Men şonda özümiň barlaglarym we Isa Mesih babatdaky çykaran netijelerim bilen paýlaşdym. Men oňa, Men Isa iman etdim, Hudaýyň bagyşlamasyny kabul etdim, Ony öz durmuşyma çagyrdym we Ol meni özgertdi. Men baryny düşündirip bilmeýärin, kaka, emma Hudaý meni ýigrençden azat edip, maňa söýmeklik ukybyny berdi. Men seni söýýärin we seni bolşuň ýaly kabul etýärin diýdim. Biz bir sagada golaý gürrüň etdik we soň men durmuşymdaky iň tolgundyryjy pursatlaryň birini başymdan geçirdim. Bu adam, ýagny meni gaty gowy bilýän we özümiň ony aldap bilmedik adamym bolan kakam maňa göni seretdi-de, Oglum, eger Hudaý meniň durmuşymda sende edenlerini edip bilýän bolsa, men oňa beýle mümkinçiligi bermek isleýärin. Men oňa öz Halasgärim we Rebbim höküminde ynanmak isleýärin diýdi. Men mundan uly täsinligi göz öňüne getirip bilmeýärdim. Adatça adam Isany kabul edende, onuň durmuşynda özgermeler birnäçe günüň, hepdäniň, aýyň, hatda ýylyň içinde bolup geçýär. Meniň öz durmuşymda munuň üçin alty aýdan 18 aýa çenli wagt gerek boldy. Emma kakamyň durmuşy göz öňümde özgerdi. Edil Hudaý nähilidir bir leňňeri aýlany ýaly boldy. Hiç haçan mundan öňem, soňam men beýle çalt özgermäni görmedim. Şol günden soň kakam diňe bir gezek spirtli içgä elini degirdi. Ol ony dodagyna çenli eltip, gapdala atyp goýberdi. Hemişelik men diňe bir netijä gelip bilýärin. Isa Mesih bilen gatnaşyklar durmuşy özgertýär. Öz durmuşymdan meniň bagyşlamaly bolan ýene bir adamym bardy. Oňa Ueýen diýýärdiler we men obada ulananymda Ueýen meniň ata-enemlerde işleýärdi. Haçanda ejem işi bolanynda ýa-da uzak wagtlap bir ýere gideninde Ueýen maňa seretmelidi. Ejem meni Ueýeniň ýanyna getirip, Ueýne gulak goý we ol näme diýse, şony hem et. Eger sen oňa gulak goýmasaň, dolanyp gelenimde temmiňi bererin diýýärdi. Maňa ynanaýyň, men ejemiň özüme temmi bermegini islemeýärdim. Emma, eger men özüme nämäniň garaşýandygyny bilsedim, ejemiň temmisini şatlyk bilen kabul ederdim. Alty ýaşymdan on üç ýaşyma çenli bu adam maňa göni manyda zorluk etdi. Men bu hakda ejeme aýdanymda, ol maňa ynanmady. 13 ýaşymda men Ueýeni gorkuzdym. Eger ýene bir gezek maňa eliňi degirseň, men seni öldürerin. Ueýen meniň çynlakaý aýdýandygyma düşündi we şondan soň maňa degmedi. Men Ueýeniň dowzahda ýanmagyny islärdim. we ony ol ýere öz elim bilen ibermäge taýyndym. Zorluk baradaky ýatlamalar meni gorkuzýardy. Emma haçan-da men Isa iman edenimden soň, edil öz kakamy bagyşlaýşym ýaly, Ueýni hem bagyşlamalydygyma düşündim. Men Ueýniň ýanyna baryp, oňa Ueýn, sen meniň bilen erbet hereket etdiň. Emma men Isa Mesihe öz Halasgärim we Rebbiň höküminde iman edip, mesihi boldum. Men saňa Isanyň özüm üçin bolşy ýaly, seniň üçin hem ölendigini aýtmak üçin geldim. Men seni bagyşlaýaryn diýdim. Bu meniň haçan-da bolsa, bir wagt edenlerimiň iň kynlarynyň biridi. Eger siz şuňa meňzeş zady başyňyzdan geçiren bolsaňyz, onda şundan soň jyn-arwahlaryň özüňizi yzarlamaklaryny bes etjekdigine ynamly bolup bilersiňiz. Siziň geçmişiňiz Hudaýyň kömegi bilen ýeňilip bilinýändir. Siz mesihiligiň üstünden gülüp, degşip bilersiňiz, emma ol täsir etýändir. Ol durmuşlary özgertýändir. Men Isa Mesihiň durmuşlary özgertýändigini aýtýaryn. Bu ne din, ne ulgam, ne ahlak, ahyýeti, ne-de psihologiki ýagdaýdyr. Eger siz Isa ynanýan bolsaňyz, öz gatnaşyklaryňyza we hereketleriňize üns beriň, çünki Isa Mesih siziň durmuşyňyzyň özgerdip, oňa täsir etýändir. Şonuň üçinem, görşüňiz ýaly, Isa Mesihe iman etmegimiň özüm üçin barlaglardan başlap, soňy bilen durmuşymyň özgermegine öwrülen ýagdaý boldy. Şu gün hem köp adamlar muny başlaryndan geçirmek isleýärler. Olar täze durmuşy küýseýärler, emma mesihiligi akyl bilen, subutnamalaryň esasynda goýmak islemeýärler. Belki-de, olar biziň sabyr etmeklik we plýuralizm asyrymyzda gürrüňsiz hakykatyň bardygyny boýun almak islemeýändikleri üçin mesihiligi kabul etmek islemeýändirler. Ýa-da munuň sebäbi özleriniň barlaglarynyň Isanyň diýýänleriniň hakykatdygyny tassyklamagyň deregine özlerinde şübhäni döreder diýip gorkýandyklaryndadyr. Ylmy barlaglar adamyň Isa ynanmagyna päsgel berýärmi? Ýok. Eger gadymy taryh boýunça dünýäniň öňde baryjy hünärmenleriniň biri bolan doktor Edwin Ýamauça ynansaň, onda bu soragyň jogaby ýok bolýandyr. Brandeýs uniwersitetiniň birnäçe ylmy derejesine eýe bolan Ýamauçi çözgütlilik bilen taryhy şaýatlaryň onuň Isa Mesihiň Hudaýyň Ogly hökmünde Onuň bizi söýüp, biziň üçin ölüp, ölümden direlendigine bolan ynamyny berkidendigini tassyklaýar. Bu örän ýönekeý. Haçanda men gadymy golýazmalar boýunça hünärmen bolan Brýus Metzgerden, Täze Ähtiň taryhy öwrenmeklik siziň ynamyňyzy gowşatmadymy? diýip soranymda, ol, Tersine bu meniň ynamymy berkitdi diýip jogap berdi. Men bütin ömür bu soraglary berýärdim. Men teksti barladym, ony ünsli öwrendim we indi hem bolsa meni Isa bolan ynamymyň gaty gowy esaslanandygyny doly bilýärin diýdi. Şu iki hormatly alymlaryň sözleri ýaly sözler meniň bu uly bolmadyk kitaby ýazanymda gollanan pikirimi berkitýärler. Men size Isanyň diýen ähli sözleriniň tassyklanan taryhy faktlardygyny görkezmek isledim. Olaryň peýdasyna taryh, pygamberlikler we akyl çykyş etýändir. Faktlara düşünmeklik size Isanyň Özi hakda aýdanlaryna we özüm bilen birlikden millionlarça mesihileriň durmuşlaryny özgermegi üçin berk we umytly esas berýändir. Emma faktlaryň jedelsiz we tejribäniň hakykylygyna seretmezden, mesihilik kimdir birine islegine garşy bagly edilip bilinýän däldir. Siz kimdir birini Isany kabul etmäge mejbur edip bilýän dälsiňiz. Siz öz durmuşyňyz bilen, menem öz durmuşym bilen ýaşaýandyryn. Biziň hemmämiz öz saýlawymyzda azatdyrys. Men diňe özümiň öwrenenlerim hakda size gürrüň berip bilýändirin. Karar kabul etmek bolsa sizdendir. Belki-de, size meniň dilegim kömek eder, Reb Isa, Sen maňa gerek. Özüm üçin haçda öleniňe men minnetdar. Meni bagyşla we arassala. Hut şu wagt men Saňa öz Halasgärim we Rebbiň hökmünde ynanýaryn. Meni öz ýaradan adamyň ýaly et. Isanyň ady bilen dileg etýärin. Omyn.